Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Düýn hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buigi kabul etdi. Şeýle hem duşuşyga Buig kompaniýasynyň baş direktorynyň orunbasary Edward Buig, Dolandyryjylar geňeşiniň agzasy Wilýam Buig, şeýle hem Buig Batiman International kompaniýasynyň ýolbaşçysy Pýer-Erik Sen-Andre gatnaşdylar. Fransuz işewürleri wagt tapyp kabul edendigi üçin hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar we ähli türkmen halkyna bagtyýarlyk, parahatçylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. Hormatly Prezidentimiz gutlaglar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol döwürde kompaniýa halkara hil we durnukly ösüş ülňülerine laýyk gelýän taslamalary amala aşyrýan ygtybarly hyzmatdaş höküminde özüni tanatdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz işewürleriň şu gezekki saparynyň hem özara hyzmatdaşlygy ösdürmekde we Buig kompaniýasynyň Türkmenistandaky işiniň täze ugurlaryny kesgitlemekde möhüm ädim boljakdygyna ynam bildirdi. Bellenişi ýaly, her ýyl paýtagtymyzyň binagärlik keşbiniň medeni-durmuş we jemgyýetçilik maksatly täze desgalar bilen üsti ýetirilýär. Aşgabat sebit we halkara hyzmatdaşlygynyň merkezi, şeýle hem iri halkara çäreleriniň geçirilýän ýeri höküminde öz ornuny pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Buig kompaniýasy 30 ýyldan gowrak Türkmenistanda iş alyp barýar. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz kompaniýanyň jogapkärçiligiň ýokary derejesini görkezip, öz üstüne alan borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirýändigini belledi. Bilelikde amala aşyrylan taslamalar Türkmenistanyň ykdysady ösüşine, şol sanda ýurdumyzyň gurluşyk, inženerçilik we senagat kuwwatyny pugtalandyrmaga goşant goşdy. Kompaniýa öz işinde innowasiýalary milli özboluşlylyk bilen sazlaşykly utgaşdyrýan döwrebap binagärlik çemeleşmelerini işjeň ulanýar. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň ýokary tehnologiýalara eýe bolan kompaniýalar bilen özara bähbitli hyzmatdaşlyga hemişe açykdygyny aýdyp, Buig kompaniýasynyň täze tekliplerine ýurdumyzyň seretmäge taýýardygyny tassyklady. Işewüre bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, kompaniýanyň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine mundan beýläk-de goşant goşmaga ygrarlydygyny aýtdy. Duşuşygyň ahyrynda hormatly Prezidentimiz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz bilen bolan duşuşykdan soňra Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bu gün Türkmenistanyň hormatly Prezidenti bilen duşuşyk geçirmek üçin mümkinçilik döredildi. Duşuşygymyzda biz hormatly Prezident bilen özara hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we kompaniýamyzyň durmuşa geçirýän taslamalary barada pikir alyşdyk. Şeýle hem hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Hormatly Prezident Türkmenistany ykdysady taýdan mundan beýläk-de durnukly ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada belläp geçdi. Şunda şähergurluşyk maksatnamasyna-da möhüm ähmiýet berilýändigine üns çekildi. Ýurtda durmuşa geçirilýän gurluşyk taslamalaryna Buig kompaniýasynyň hem uly goşandynyň bardygyna diýseň buýsanýarys. Kompaniýamyz geljek uly türkmen bazarynda eýeleýän ornuny has-da pugtalandyrmaga gyzyklanma bildirýär. Duşuşygymyzda men Türkmenistanyň hormatly Prezidentini Buig kompaniýasynyň öz üstüne alan borçnamalaryny öz wagtynda hem-de jogapkärçilikli ýerine ýetirjekdigine we ýurduň ösüşlerine mundan beýläk-de goşant goşjakdygyna ynandyrdym. Pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidenti we Türkmenistanyň ähli halkyny tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Düýn, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen daşary ýurt kompaniýalarynyň birnäçesiniň ýolbaşçylary bilen duşuşdy. Häzirki wagtda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek we senagatlaşdyrmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Şunda daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyga uly orun degişlidir. Şunuň bilen bir hatarda, Türkmenistanda döredilýän amatly maýa goýum şertleri daşary ýurtly işewürleriň ýurdumyzda iş alyp barmaklaryna gyzyklanmalaryny artdyrýandygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz şanly sene mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Çalk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyryjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Işewür wagt tapyp kabul edendigi üçin Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ata Watany Türkmenistanda bolmagyň özi üçin uly mertebe we buýsançdygyny belledi hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem işewür Gahryman Arkadagymyzdan şanly waka mynasybetli gutlaglaryny hormatly Prezidentimize ýetirmegini haýyş etdi. Işewür Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda asyrlara barabar işleriň durmuşa geçirilendigini belläp, ähli ulgamlarda gazanylýan üstünliklere guwanýandygyny aýtdy. Bellenişi ýaly, bu işler türkmen halkynyň Milli Lideriniň başlangyçlarynyň hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda rowaçlyklara beslenýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şeýle hem işewür mümkinçilikden peýdalanyp, Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda karbamid öndürýän toplumyň gurluşygynyň ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna ynanylandygy üçin hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýola goýlan Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dost-doganlyk gatnaşyklarynyň birnäçe ugurlarda, şol sanda energetika, dokma senagaty, gurluşyk we beýleki pudaklarda üstünlikli ösdürilýändigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz ýokary derejede alnyp barylýan bu hyzmatdaşlygy has-da ösdürmekde Türkiýäniň Türkmenistanda işleýän kompaniýalarynyň, hususan-da, Çalk Holding kompaniýalar toparynyň goşandyny belledi. Häzirki wagtda bu kompaniýa senagat we durmuş maksatly birnäçe möhüm ähmiýetli desgalaryň gurluşygyna işjeň gatnaşýar. Şeýle hem kompaniýanyň Türkmenistanyň energetika pudagynda we saglygy goraýyş ulgamynda alyp barýan işleri bellenildi. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň bilelikde amala aşyrýan taslamalarda innowasion tehnologiýalaryň we ykdysady taýdan netijeli bolan çözgütleriň ornaşdyrylmagyny goldaýandygyny aýdyp, Çalk Holding kompaniýasynyň mundan beýläk-de täze tehnologiýalary we öňdebaryjy enjamlary ornaşdyrmak arkaly Türkmenistanda möhüm ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga gatnaşjakdygyna ynam bildirdi. Işewür bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli we ýokary hilli ýerine ýetirmäge mundan beýläk-de berk ygrarly boljakdygyna ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Çalk Holding kompaniýasynyň ýolbaşçysyna alyp barýan işinde üstünlikleri arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Hürmetli Kahraman Arkadagymyz Bu gün hormatly Gahryman Arkadagymyz bizi kabul etdi. Duşmaga wagt tapyp kabul edendigi üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Bu gün wajyp günleriň biri. Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk senesi toýlanýar. Şu mynasybetli men Gahryman Arkadagymyzy tüýs ýürekden gutladym. Şeýle-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzy we türkmen halkyny bu beýik baýramçylyk bilen gutlaýan. Berk jan saglyk, alyp barýan işlerinde üstünlikleri we rowaçlyklary arzuw edýän. 34 ýylda Türkmenistan depginli hereket edip, ýüz ýyllara barabar işleri amala aşyrdy. Bizem 34 ýylyň içinde ata Watanymyzda alyp baran işlerimiziň netijesinde özümizi bagtyýar duýýas. Hormatly Gahryman Arkadagymyz we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz her günde, her pursatda örän uly işleri alyp barýarlar. Şol işler ýurduň ykdysadyýetini ösdürýär we pugtalandyrýar. Munuň şeýledigini ýakynda Aşgabatda üstünlikli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisem aýdyň görkezdi. Men ýakynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň hem üstünlikli geçendigini bellemek isleýän. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasaty esasynda nebitgaz, himiýa önümleriniň gaýtadan işlenilmegini ösdürmek, elektrik energiýasyny öndürmek we beýleki pudaklaryň ösüşlerini üpjün etmek boýunça maýa goýumlary çekmek üçin giň gerimli işler ýerine ýetirilýär. Şol Halk Maslahatynyň mejlisinde biziň Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzyň has-da ösdürilmegine gönükdirilen uly ähmiýetli resminama gol çekildi. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň himiýa pudagynyň eksport mümkinçiliklerini has-da artdyrmak maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Şonuň esasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda ýylda bir million 155 müň tonna karbamid öndürýän toplumyň taslamasyny durmuşa geçirmek Ýaponiýanyň Mitsubishi we Türkiýe Respublikasynyň Gap Inşaat kompaniýalaryna ynanyldy. Men hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şeýle Karara gol çekendigi üçin tüýs ýürekden hoşallygymy bildirýän. Gyýanlyda gurulmagy meýilleşdirilýän karbamid öndürjek bu toplum dünýä derejeli uly taslamalaryň biridir. Onuň öndürjek önümlerine dünýä bazarynda uly isleg bildirilýär. Türkmenistan himiýa senagatynda, elektrik energetika ulgamlarynda has uly öňe gidişlikleri gazanýar. Bularyň ählisi türkmen halkynyň abadançylygy, türkmen ykdysadyýetiniň ösmegi üçin gönükdirilen uly işlerdir. Şoňa görä-de, Türkmenistanyň abraýy ýokary derejä eýedir. Sözümiň ahyrynda hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan uly döwlet işlerinde üstünlikler arzuw edýän. Türkmen halkyny Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin paýtagtymyza gelen Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Ylyjak bilen duşdy. Işewür duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallygyny beýan edip, ata Watany Türkmenistana gelmäge hemişe şatdygyny aýtdy hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy we hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem Erman Ylyjak Türkmenistanyň ähli ulgamlarda, şol sanda gurluşyk pudagynda gazanýan üstünliklerini belläp, ýurdumyzy ykdysady we senagat taýdan ösen döwlete öwürmekde Gahryman Arkadagymyzyň uly goşandyny aýratyn belledi. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Rönesans Holding kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol ýyllaryň dowamynda kompaniýa özüne ynanylan taslamalary halkara standartlaryna laýyk ýerine ýetirip, özüni ygtybarly hyzmatdaş hökmünde görkezdi. Işewür kompaniýanyň ýerine ýetirýän gurluşyk işlerinde Gahryman Arkadagymyzyň gymmatly maslahatlaryndan ugur alynýandygyny aýdyp, munuň üçin türkmen halkynyň Milli Liderine hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň yzygiderli ösdürilýän netijeli we özara bähbitli hyzmatdaşlygyň aýdyň nusgasy bolup durýandygyny belledi. Halklarymyzyň taryhy, medeni we dil umumylygy munuň şeýle bolmagyna ýardam berýär. Şunuň bilen baglylykda, hususy pudakdaky netijeli türkmen-türk hyzmatdaşlygynyň ähmiýeti bellenildi, bu ugurda hyzmatdaşlygyň baý tejribesi toplanyldy. Gahryman Arkadagymyz Rönesans Holding kompaniýasynyň Türkmenistanda möhüm taslamalary, hususan-da, şähergurluşyk, nebitgaz we himiýa senagaty pudaklarynda taslamalary amala aşyrmaga işjeň gatnaşýandygyny belläp, kompaniýanyň alyp barýan işine ýokary baha berdi. Işewür, bildirilýän şeýle ýokary ynam üçin tüýs ýürekden hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny mundan beýläk-de öz wagtynda we ýokary hilli ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalary etjekdigine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň oňyn tejribäni nazara almak bilen, özara bähbitli hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de ösdürmäge taýýardygyny tassyklap, Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň ýolbaşçysyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bugün Sayyn Arkadagymyzla Türkmen halkynyň Milli Bu gün Lideri, hormatly Gahryman Arkadagymyz, türki dünýäsinde uly abraýdan peýdalanýan türkmen halkynyň Milli Lideri bilen örän netijeli duşuşygymyz boldy. Duşmaga wagt tapyp kabul edeni üçin men Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Meni Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen doganlarymyzy, türkmen halkyny tüýs ýürekden gutladym. Duşuşykda biziň Kawasaki ýapon kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda Türkmenistanda amala aşyrmagy meýilleşdirýän işlerimiz boýunça pikir alyşdyk. Hususan-da, tebigy gazdan benzin öndürýän zawodyň ikinji tapgyrynyň taslamasyny durmuşa geçirmek bilen bagly öňde durýan wezipelere seretdik. Işleriň häzirki ýagdaýy barada habar berdik. Biziň işlerimiz bilen ýakyndan gyzyklanyp durýandygy üçin Gahryman Arkadagymyza sagbolsun aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Türkmenistanda uly işler amala aşyrylýar. Şeýle işleriň netijesi diňe bir türkmen halky däl, eýsem, sebitdäki ýurtlaryň halklary üçin bähbitlidir. Bu işler Türkmenistanyň milli ykdysadyýetiniň ösmeginde we Garaşsyzlygynyň pugtalandyrylmagynda uly ähmiýetlidir. Dünýäniň ähli künjeklerinde, şol sanda uzakdaky Ýaponiýada, Ýewropa ýurtlarynda-da Türkmenistanyň ykdysadyýetde gazanýan üstünliklerine ýokary baha berýärler. Şoňa görä-de, şol ýurtlaryň işewür kompaniýalary Türkmenistan bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny mälim edýärler. Biz bular barada hormatly Gahryman Arkadagymyza aýdanymyzda, Türkmenistanyňam şeýle işlere taýýardygyny beýan etdi. Men Türkmenistanda bize uly ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga döredilen mümkinçilikler üçin hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Işleri bildirilýän talaplara laýyklykda ýokary hil derejesinde ýerine ýetirjekdigimize ynandyrýan. Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig we kompaniýanyň başga-da birnäçe ýolbaşçylary bilen duşdy. Myhmanlar duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar. Kompaniýanyň ýolbaşçysy Martin Buik ykdysady ösüşiň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanda işlemegiň özleri üçin uly mertebedigini belläp, daşary ýurt kompaniýalaryna, şol sanda ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna türkmen bazarynda netijeli iş alyp barmaga döredilýän şertler üçin hoşallygyny beýan etdi. Işewür bu gün hormatly Prezidentimiz bilen geçirilen duşuşygyň örän netijeli bolandygyny, duşuşygyň barşynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we gelejekki täze ugurlar barada pikir alşandyklaryny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň onýyllyklaryň dowamynda ýurdumyzyň wagtyň synagyndan geçen ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýandygyny kanagatlanma bilen belledi. Bellenişi ýaly, Türkmenistan 30 ýyldan gowrak Buig kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edip gelýär we şo döwürde paýtagtymyz Aşgabadyň binagärlik keşbini has-da gözelleşdiren köp sanly taslamalar durmuşa geçirildi. Bu kompaniýa bilen özara hyzmatdaşlyk türkmen-fransuz gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga ýardam berip, netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň aýdyň mysaly bolup durýar. Bellenişi ýaly, Aşgabat halkara we sebit hyzmatdaşlygynyň merkezi höküminde eýeleýän ornuny barha pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Paýtagtymyzyň binagärlik infrastrukturasy her ýyl hil we gözellik babatda ýokary standartlara laýyk gelýän täze, döwrebap desgalar bilen üsti ýetirilýär. Türkmenistan abraýly kompaniýalar bilen uzakmöhletli we özara bähbitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Elbetde, şeýle hyzmatdaşlaryň hatarynda Buig kompaniýasy hem bar diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Işewür bildirilýän ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň geljekde-de öz şertnamalaýyn borçnamalaryny birkemsiz berjaý etjekdiklerine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Düýn paýtagtymyzyň Mejlisler merkezinde medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanan konserti geçirildi. Konserte hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Döwlet Baştutanymyzyň gatnaşmagynda geçen konsert maksatnamasyndaky çykyşlar ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň gazananlaryny dabaralandyrýan ajaýyp waspnama öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanylan baýramçylyk konsertine gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň Mejlisler merkezine geldi. Garaşsyzlyk güni halkymyzyň özbaşdak türkmen döwletiniň dörändigini alamatlandyrýan baş baýramydyr. Türkmenistan häzir parahatçylyk dörediji döwlet höküminde dünýäde giňden tanalýan, ählumumy durnukly ösüşiň bähbidine dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli gatnaşyklar alyp barýan özbaşdak ýurtdur. Medeniýet we sungat ussatlarynyň baýramçylyk konsertiniň maksatnamasynda, ilkinji nobatda, Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler hem-de munuň üçin agzybir watandaşlarymyzyň Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlary aýdym-sazly eserleriň üsti bilen beýan edildi. Dillerimiz saýrar joşa, Bagtymyz dünýä buşlar. Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Gahryman Serdarymyz uzak ýaşa! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Serdaram! Şöhrat size! Şöhrat size! Şöhrat size! Arkadagly Serdaram! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini jemläp, parahatçylygyň, rowaçlygyň we abadançylygyň belentliklerine barýan Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň hakyky gülläp ösýän döwrüne öwrüldi. Baýramçylyk görnüşinde bezelen sahnada bu gün dabaralanýan ýokary ruhubelentlik we şatlyk-şowhun. Ýurdumyzyň baş baýramyny täze zähmet üstünlikleri hem-de döredijilik çykyşlary bilen garşylaýan türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny beýan edýär. Eziz Diýarymyzda hemme baýramlar we dabaralar milli medeniýetimizi baýlaşdyrmak we täze zehinleri ýüze çykarmak üçin amatly şertler döredilen döwletimiziň durmuşyndaky ähmiýetli wakalara nurana öwüşginlerini çaýýar. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän bu konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň hem-de ilkinji gezek ýerine ýetirilýän çykyşlaryň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Çykyşlary bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun Garaşsyz Watana hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň ägirt uly özgertmelerini üstünlikli alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň töweregine jebislikde, mähriban topragymyzyň gözelliginde, adamzadyň baky gymmatlyklarynda jemlenýär. Joşgunly çykyşlarda Garaşsyz Watanymyz hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň beýik işleri, mähriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Belli sazandalaň, halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetiriji meşhur aýdymçylaryň çykyşlary Garaşsyz Watanymyzyň gazanýan üstünlikleriniň giň gerimini aýdyň beýan etdi. Ajaýyp şatlyk-şowhun beýik baýramy täze zähmet ýeňişleri bilen garşylaýan bagtyýar türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny aýdyňlygy bilen görkezdi. Konsertde ýerine ýetirilen çykyşlarda beýik ösüşleriň we rowaçlyklaryň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanyň tarypy sazlaşykly utgaşdy. Konsertde ýaňlanan ajaýyp aýdym-sazlar Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini, beýik döredijilik ruhuny şöhratlandyrdy. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny has-da bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän beýik konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Ýerine ýetirilen çykyşlarda Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler giňden beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlarda Garaşsyz ýurdumyzyň gazanýan ajaýyp ösüş-özgerişleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertde ýerine ýetirilen Gahryman Arkadagymyzyň sözlerine we Kerim Berdimuhamedowyň sazyna döredilen Aşgabat atly aýdym Aziýanyň merjeni hasaplanýan Garaşsyz, Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň paýtagtynyň täze taryhy döwürde gazananlarynyň senasy höküminde kabul edildi. Aziýaň dür merjeni, ak şäherim Aşgabat, Dost-doganlyk merkezi, ak şäherim Aşgabat. Köpetdagyň çeşmesi, Garagumuň keşdesi, Göýä köl dessesi, Ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, illeriň messan-messan Aşgabat, Ojagyň ýaşyl bossan Aşgabat, Watanym Türkmenistan, ak şäherim Aşgabat. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen çykyşlarda halkymyzyň bir supranyň daşynda toý toýlaýşy beýan edilip, agzybirligimiziň waspy ýetirildi. Aýdym-sazly şowhunly çykyşlar Garaşsyz türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara özboluşly baýramçylyk öwüşginini çaýdy. Halkymyzyň agzybirligi esasynda ägirt uly döredijilik güýji netijesinde Berkarar Watanymyz hemmetaraplaýyn ýokary depginde ösýän döwlete öwrüldi. Gysga döwürde gazanylan syýasy we ykdysady ösüşler, medeni, durmuş özgertmeleri raýatlarymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini düýpli ýokarlandyrdy. Gurýan we. özgerýän döwletimiziň güýç-kuwwatyny artdyryp, berkararlygyny pugtalandyrdy. Konserte gatnaşyjylaryň bilelikde ýerine ýetirmeginde ýaňlanan Garaşsyz Diýarly, Arkadagly Serdarly, baky bagtyýar türkmen atly ajaýyp aýdym baýramçyk konsertiniň jemlenmesine öwrüldi. Bu joşgunly aýdym Watanymyzyň deňsiz-taýsyz üstünliklerine bolan buýsanç baradaky mazmuna baý bolup, halkymyzyň Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda nurana geljege okgunly barýan kuwwatly Watanymyzyň häzirki bagtyýar döwrüne buýsanjynyň beýikdigini aýdyňlyk bilen görkezdi. Garaşsyzlyk aýdym bolup äleme dol, Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Baýramçylyk konserti tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz hemmeleri şanly sene bilen ýene-de bir ýola tüýs ýürekden gutlap, bu ýerden ugrady. Arkadagymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Ýaý ganatyň Garaşsyzlyk aýdym bolup äleme dol. Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistanyň halkyna iberen Gutlagy bilen tanyş edýäs. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Türkmenistanyň milli baýramy, Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu mukaddes baýramçylygyň toý-dabaralarynyň berkararlygyň hem-de bagtyýarlygyň, ösüşiň hem-de rowaçlygyň ýoly bilen ynamly öňe barýan eziz Watanymyza milli buýsanjymyzy hasam pugtalandyryp, täze üstünlikleri gazanmaga hem-de belent sepgitlere ýetmäge güýç-kuwwat berjekdigine berk ynanýan. Garaşsyzlyk biziň halkymyzyň beýik mertebesiniň hem-de milli buýsanjynyň Ýer ýüzüne dabaralanmagydyr. Üçünji müňýyllygyň öň ýanynda 34 ýyl mundan ozal Garaşsyzlygymyz bütin dünýä jar edilip, demokratik, hukuk hem-de dünýewi döwlet gurluşly nusgalyk ýol, Türkmenistanyň özygtyýarly özbaşdak hem-de erkin ösüş ugry saýlanyp alyndy. Bu şöhratly döwürde biziň ýurdumyz özbaşdak, garaşsyz, abadançylykly ösüş syýasaty durmuşa geçirmek, dünýäniň syýasy, ykdysady, medeni ösüşine mynasyp goşandyny goşmak bilen, ählumumy parahatçylygyň hem-de dostlugyň pugtalandyrylmagy üçin tagallalary birleşdirýän döwlete öwrüldi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe biz Garaşsyzlygymyzyň hem-de Bitaraplygymyzyň binýadyny hasam pugtalandyryp, ýurdumyzy beýik geljege tarap ynamly öňe alyp barýarys. Şoňa görä-de, ähli ösüşlerimiziň, üstünliklerimiziň hem-de abadanlaşdyrylyşymyzyň gözbaşy bolan Garaşsyzlyk gününe beýik baýram hökmünde aýratyn sarpa goýýarys. Özboluşly taryhy ähmiýetli bu baýramçylygymyzyň şanyna binagärlik keşbi barha gözelleşýän şäherdir obalarymyzda ýaşaýyş-durmuş, ykdysady hem-de medeni maksatly täze desgalary dabaraly açyp, Watanymyzyň berkararlygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny, şöhratyny hem-de mertebesini dünýä ýaýýarys. Berkarar Watanymyzyň her bir güni täze taryhy wakalara, toý-dabaralara beslenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň, bereketli güýz paslynyň ilkinji aýynyň dowamynda gadymyýetden gözbaş alýan milli döwletlilik ýörelgelerimizden ugur almak bilen, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň täze binalar toplumyny, çüýşe önümlerini öndürýän döwrebap önümhanany, durky täzelenen Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 15 ýyllygy seýilgähini, Ahal welaýatynda Döwletli mekan hem-de Bagtly zamana obalaryny, Daşoguz welaýatynda Bitaraplyk şäherçesini, Mary welaýatynda Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň täze goşmaça okuw binasyny, umumy ýaşaýyş jaýyny, sport desgasyny hem-de aýlawly ýoluň ugrundaky täze Kuwwat binasyny hem-de beýleki onlarça binalary toý sowgady hökmünde dabaraly açyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň hem-de döwrümiziň belentligini, agzybirligimiziň hem-de jebisligimiziň mizemezligini bütin dünýä äşgär etdik. Eziz watandaşlar, milli ykdysadyýetimizi döwrebaplaşdyrmagy, raýatlarymyzyň durmuşynyň derejesini hem-de hilini ýokarlandyrmagy, täze obalary, şäherdir etraplary gurmagy göz öňünde tutýan maksatnamalarymyzy üstünlikli durmuşa geçirýäris. Döwletimiziň dünýä bileleşigindäki ornuny berkitmek hem-de halkara abraýyny ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işleri amala aşyrýarys. Garaşsyzlyk gününiň öň ýanynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde halk häkimiýetiniň ýokary wekilçilikli edarasynyň nobatdaky taryhy mejlisi guramaçylykly geçirilip, döwletimiziň hem-de jemgyýetimiziň mundan beýlägem gülläp ösmegi bilen bagly möhüm çözgütleri kabul etdik. Biziň gazanýan guwandyryjy üstünliklerimiz, belent sepgitlerimiz, şanly ýeňişlerimiz beýik ösüşlerimiziň geljekki has uly rowaçlyklarynyň binýadydyr. Hormatly watandaşlar! Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň müňýyllyklardan gözbaş alýan parahatçylyk hem-de dostluk ýörelgelerine, ynsanperwerlige hem-de ynanyşmaga esaslanýan Bitaraplyk syýasaty dünýä bileleşigi tarapyndan hemmetaraplaýyn goldandy hem-de täze syýasy tejribe hökmünde ykrar edildi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň üçünji gezek ykrar edilmegi biziň parahatçylyk söýüjilik, ynsanperwerlik, hoşniýetlilik ýörelgelerimize dünýä bileleşigi tarapyndan berlen iň uly bahadyr hem-de ýokary ynamdyr. Bitaraplyk biziň depginli ösüşlerimiziň kepilidir. Merdana pederlerimiziň parahatçylyk we durnuklylyk, dostluk hem-de hoşniýetli goňşuçylyk baradaky asyrlar boýy eden arzuwlarynyň hasam üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin täze mümkinçiliklerdir. Garaşsyz ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplyk hukuk derejesi Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Bileleşigi, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygy, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Goşulyşmazlyk Hereketi, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy ýaly abraýly halkara guramalary Ýer ýüzüniň döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklary yzygiderli giňeltmegiň, aýratynam, parahatçylygyň hem-de ylalaşygyň, ählumumy ösüşiň hatyrasyna tagallalary birleşdirmegiň mäkäm halkara hukuk esasydyr. Awaza milli syýahatçylyk zolagynda ýokary derejede geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahaty Türkmenistanyň ýöredýän parahatçylyk, hoşniýetlilik hem-de bitaraplyk syýasatynyň ajaýyp miwesidir. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Garaşsyzlyk güni bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglygyny, uzak ömür, egsilmez bagt hem-de maşgala abadançylygyny, eziz Watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Häzir bolsa sizi türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa iberen Gutlagy bilen tanyş edýäris. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti, Sizi her ýylyň tylla güýzünde mähriban Watanymyzda uly dabaralara beslenip, zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan Tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolup, il-ýurt bähbitli dünýä ähmiýetli beýik işleriňiz elmydama rowaçlyklara beslensin! Hormatly Prezidentimiz, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe merdana halkymyz Siziň beýik işleriňizden ruhlanyp, yhlasly, döredijilikli, tutanýerli zähmet çekýär, abadan hem-de bagtyýar ösüşiň täze belentliklerine tarap okgunly öňe barýar. Ýurdumyzyň baş baýramynyň öňüsyrasynda welaýatlarymyzda täze döwrebap obalaryň, şäherçäniň hem-de awtomobil köprüleriniň, paýtagtymyzda döwrebaplaşdyrylan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň on bäş ýyllygy seýilgähiniň açylmagy, Arkadag şäherinde ýaşaýyş jaýlarynyň öýleriniň açarlarynyň gowşurylmagy, şeýle-de täze etraplaryň döredilmegi watandaşlarymyz üçin hakyky baýramçylyk sowgady boldy. Paýtagtymyzda ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň geçirilmegi bolsa ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde ýetilen sepgitleriň hem-de gazanylan üstünlikleriň geljegiň röwşen ýollaryny gurmagyň mizemez binýady bolup şöhratlandy. Sarpasy belent Prezidentimiz! Siz Garaşsyzlyk ýyllary içinde syýasy, ykdysady, medeni hem-de durmuş ugurlary boýunça ägirt uly ösüşler gazanylyp, Türkmenistan kuwwatly ykdysadyýeti, kämil durmuş ulgamy bolan çalt depginler bilen ösýän dünýä bileleşiginde uly abraýa eýe bolan döwlete öwrüldi diýip belleýärsiňiz. Özygtyýarly ösüş ýoluna geçilen 34 ýyllyk döwürde Garaşsyz Türkmenistan dünýäde belent abraýa eýe bolup, halkara giňişlikde parahatçylygyň, hyzmatdaşlygyň, dost-doganlygyň merkezine öwrüldi. Ýurdumyzda il-ýurt bähbitli durmuşa geçirilýän işleň netijesinde belent-belent sepgitlere ýetilýär. Paýtagtymyz Aşgabat şäherinde, şeýle hem Arkadag şäherinde, welaýat, etrap merkezlerinde, güneşli Diýarymyzyň her bir sapaly künjeginde halkyň medeni ýaşaýyş derejesi ýokarlanýar. Ilatyň durmuş üpjünçiligini hasam ýokarlandyrjak, häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň, çagalar baglarynyň, mekdepleň, saglyk hem-de medeniýet öýleriniň, sport merkezleriniň, dolandyryş hem-de edara jaýlarynyň, halk hojalyk we senagat ähmiýetli desgalaryň, ýollaryň sany artýar. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň durmuşa geçirýän beýik işleriňiziň netijesinde bu günki günde türkmen döwleti barha kämilleşip, baý taryhyna hem-de ajaýyp däp-dessurlaryna eýe bolan, parahatçylygy hem-de dost-doganlygy öňe sürýän Garaşsyz döwlet hökmünde tanalýar. Siz dünýä bileleşiginiň belent münberinden abadançylyk, hyzmatdaşlyk, ösüş baradaky beýik başlangyçlary öňe sürýärsiňiz. Ol başlangyçlar dünýä bileleşigi tarapyndan doly goldaw tapýar. Olar boýunça anyk işlere badalga berilýär. Siziň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň nobatdaky segseninji ýubileý sessiýasyna gatnaşyp, Türkmenistanyň ileri tutýan garaýyşlaryny beýan etmegiňiz munuň aýdyň subutnamasydyr. Täze taryhy döwrümizde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy hem-de beýleki abraýly halkara guramalar, şeýle-de dünýä ýurtlary bilen hasam berkidilýän dost-doganlyk gatnaşyklaryny mazmun taýdan baýlaşdyryp, netijeli hyzmatdaşlygy alyp barýar. Awgust aýynda Hazar deňziniň türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatynyň guramaçylykly geçirilmegi munuň aýdyň mysaly boldy. Halkara forumynyň jemleri boýunça 2024-nji, 2034-nji ýyllar aralygyny öz içine alýan on ýyllyk üçin Hereketleň Awaza maksatnamasynyň yglan edilmegi, Awaza syýasy jarnamasynyň kabul edilmegi, Garaşsyz Türkmenistanyň halkara giňişlikde hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilen tagallalarynyň netijeli häsiýetini şertlendirdi. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Sizi mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size halkymyzyň abadan hem-de bagtyýar durmuşda ýaşamagyna, dünýäde parahatçylyk, dostluk we hoşniýetlilik ýörelgeleriniň pugtalandyrylmagyna gönükdirilen beýik başlangyçlaryňyzyň mundan beýlägem rowaç bolmagyny arzuw edýäris. Goý, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly tutumly toýlara beslensin! Sizi hormatlamak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyryjy gutlagymyzda şeýle diýilýär. Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly jenap Prezident, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Size hem-de dostlukly türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň baştutanlygyňyzda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri strategiýasy üstünlikli amala aşyrylýar. Döwlet ösüşinde täze belent sepgitlere ýetilýär. Hemmetaraplaýyn strategik hyzmatdaş hökmünde Hytaý Türkmenistanyň ähli üstünliklerine tüýs ýürekden guwanýar. Şu ýylyň başyndan bäri biz iki gezek duşuşyk geçirdik. Olaryň dowamynda Hytaý bilen Türkmenistanyň arasynda köpugurly hyzmatdaşlyk boýunça möhüm ylalaşyklar gazanyldy hem-de hytaý-türkmen gatnaşyklaryny ösdürmegiň täze tapgyry kesgitlendi. Hytaý tarapy bilelikdäki tagallalar arkaly syýasy hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmaga, birek-biregi berk goldamaga, ösüş strategiýalaryny utgaşdyrmaga ýardam bermäge, Hytaýyň hem-de Türkmenistanyň bitewi ykbal bileleşigini gurmak maksady bilen Bir guşak, bir ýol başlangyjyny ilerletmäge taýýardyr. Türkmenistana ösüş hem-de rowaçlyk, halkyňyza bolsa bagtyýarlyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Si Szinpin, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Siziň baştutanyňyzda Türkmenistan ykdysady hem-de durmuş ulgamlarynda uly üstünlikleri gazanýar, dünýä giňişliginde öz ornuny berkidýär. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk ähli ugurlar boýunça okgunly ösdürilýär. Biz ikitaraplaýyn hem-de halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça netijeli bilelikdäki işi dowam ederis. Munuň özi Russiýanyň hem-de Türkmenistanyň dostlukly halklarynyň düýpli bähbitlerine laýyk gelýär. Merkezi Aziýada hem-de Hazar sebitinde durnuklylygyň hem-de howpsuzlygyň üpjün edilmegine ýardam berýär. Size tüýs ýürekden berk jan saglyk, türkmen halkyna bolsa abadançylyk we rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Wladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly jenap Prezident! Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkynyň adyndan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Size hem-de türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Amerikanyň Birleşen Ştatlary döwlet Garaşsyzlygyna eýe bolan döwründen bäri Türkmenistan bilen ýola goýlan gatnaşyklara ýokary baha berýär. Biz siziň ýurduňyzyň özygtyýarlygyny, çäk bitewüligini hem-de garaşsyzlygyny üýtgewsiz hem-de berk goldaýarys. Şeýle hem siziň alyp barýan oňyn Bitaraplyk syýasatyňyza hormat goýýandygymy beýan edýäris. Sebit wehimlerini çözmek, şeýle hem biziň döwletlerimiziň gülläp ösmeginiň bähbidine ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça siziň bilen mundan beýlägem bilelikde işlejekdigimize umyt edýän. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hasam pugtalandyryljakdygyna hem-de çuňlaşdyryljakdygyna tüýs ýürekden ynanýan. Size we Türkmenistanyň halkyna mundan beýläk-de üstünlikleri we gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Donald Tramp, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli mähirli gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy ibermäge şatdyryn. Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa rowaçlyk we abadançylyk arzuw edýän. Siziň doganyňyz iki mukaddesligiň hyzmatkäri Salman ben Abdulaziz Al Saud, Saud Arabystanyň Patyşasy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy ibermek meniň üçin uly mertebedir. Size berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna mundan beýlägem ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Siziň Alyhezretiňize belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Şeýh Muhammed bin Zaýed Al Nahaýýan, Birleşen Arap Emirlikleriniň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Siziň Alyhezretiňize şeýle hem türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy we arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Şu ýylyň aprel aýynda Ýaponiýa amala aşyran saparyňyzyň barşynda geçiren duşuşygymyzy ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Narihito, Ýaponiýanyň imperatory. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly jenap Prezident, Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli öz adymdan hem-de fransuz halkynyň adyndan Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we türkmen halkyna bolsa bagtyýarlyk we abadançylyk baradaky arzuwlarymy beýan etmek hormatyna eýedirin. Biziň ýurtlarymyzy Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasynyň esas goýujy ýörelgelerine ygrarlygy hem-de köptaraplaýyn çemeleşmelere esaslanýan ýakyn we berk gatnaşyklar baglanyşdyrýar. Bu çemeleşmeler, hususanam, Fransiýanyň awtordaşlygynda 2025-nji ýylda gaýtadan kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Türkmenistanyň şu ýyl 30 ýyllygy bellenilýän hemişelik Bitaraplygy hakynda Kararnamasynda öz beýanyny tapýar. Biziň hyzmatdaşlygymyzyň üstünlikli dowam etdiriljekdigine mende ýakymly ýatlamalary galdyran türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, Onuň Alyhezreti Gurbanguly Berdimuhamedowyň 2025-nji ýylyň bäşinji maýynda Fransiýa amala aşyran resmi saparynyň barşynda başy başlanan taslamalaryň durmuşa geçiriljekdigine ynanýan. Jenap Prezident, Size belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Emmanuel Makron, Fransiýa Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Size Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Italiýanyň halkynyň adyndan hem-de hut öz adymdan tüýs ýürekden gutlaglarymy ibermäge şatdyryn. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklar emele gelen dostluk ýörelgeleriniň esasyny düzýär. Häzirki döwrüň wehimleriniň öňünde biziň sebit derejesindäki hyzmatdaşlygymyzam barha uly ähmiýete eýe bolýar. Bu, esasanam, Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasynda berkidilen gymmatlyklara hem-de esasy ýörelgelere hormat goýmak ruhunda parahatçylygy hem-de durnukly ösüşi ilerletmek üçin amatly meýdança bolan Italiýa-Merkezi Aziýa formatynda aýratyn netijeli häsiýete eýedir. Bu gymmatlyklar şeýle hem Türkmenistan bilen Ýewropa Bileleşiginiň arasyndaky barha ösýän gatnaşyklaryň esasy bolup hyzmat edýär. Şunda Ýewropa Bileleşiginiň Merkezi Aziýa birinji sammitiniň jemlerini hasaba almak bilen, Italiýa bu gatnaşyklary berk goldaýar. Hormatly jenap Prezident, Size hem-de Türkmenistanyň dostlukly halkyna abadançylyk we ösüş baradaky arzuwlarymy beýan edýän. Serjio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň Prezidenti. Gutlaglar bilen tanyşdyrmagymyzy dowam edýäris. Bu gutlagda bolsa şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa dost we dogan ýurt Türkmenistanyň Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Umumy taryhy, dini hem-de medeni gymmatlyklar Eýran Yslam Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky özara bähbitli hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm binýat bolup durýar. Beýik Allatagaladan Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk we üstünlikleri, türkmen halkyna bolsa abadançylyk we rowaçlyk dileg edýän. Masud Pezeşkian, Eýran Yslam Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli Sizi tüýs ýürekden gutlamaga hem-de hoşniýetli arzuwlarymy beýan etmäge örän şatdyryn. Geçen ýyllaryň dowamynda Türkmenistan milli ösüşiň netijeli nusgasyny kemala getirmek bilen halkyň agzybirligini, taryhy-medeni mirasyny hem-de däp-dessurlaryny aýawly gorap saklaýar. Biziň umumy tagallalarymyz esasynda doganlyk ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk, özara hormat goýmak, goldaw bermek hem-de hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine daýanýan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geljekde-de yzygiderli ösdüriljekdigine ynanýan. Ýokary derejedäki öňde boljak oňyn gatnaşyklaryň ikitaraplaýyn hem-de köptaraplaýyn hyzmatdaşlygy düýpgöter täze derejä çykarjakdygyna, ony many-mazmun taýdan baýlaşdyrjakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny hem-de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikler, doganlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de ähli türkmen halkyny milli baýram Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Dostlukly Türkmenistanyň Garaşsyzlyk ýyllary içinde döwlet berkararlygynyň esaslaryny hem-de halkara giňişliginde abraýyny pugtalandyrmak, şeýle hem durmuş-ykdysady ösüşde uly üstünlikleri gazanmak bilen häzirki wagtda ynamly öňe barýandygyny bellemek ýakymlydyr. Pursatdan peýdalanyp, täjik tarapynyň biziň ýurtlarymyzyň arasynda çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk esasynda gatnaşyklary dürli ugurlarda ösdürmäge hem-de giňeltmäge üýtgewsiz gyzyklanma bildirýändigini nygtamak isleýän. Bilelikdäki tagallalar netijesinde bu ugurda täze belent sepgitlere ýetjekdigimize ynanýan. Şu dabaraly günde size berk jan saglyk hem-de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, durnukly ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjigistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de Türkmenistanyň ähli doganlyk halkyny Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu şanly sene halkyňyzyň erkinliginiň hem-de döredijilik ruhunyň aýdyň nyşany bolmak bilen, döwlet berkararlygyny hem-de uzak möhletleýin ösüşi üpjün etmek üçin üýtgewsiz uly ähmiýete eýedir. Garaşsyzlyk ýyllary içinde Türkmenistan Siziň baştutanlygyňyzda döwlet gurluşynda hem-de durmuş-ykdysady ösüşde belent sepgitlere ýetdi hem-de durnukly ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda hemişelik Bitaraplyk derejesini hem-de halkara giňişligindäki abraýyny pugtalandyrýar. Gazak-türkmen hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belleýän. Onuň bilelikdäki tagallalarymyz netijesinde täze many-mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna ynanýan. Munuň özi strategik hyzmatdaşlygyň ruhuna hem-de biziň halklarymyzyň erk-islegine doly derejede laýyk gelýär. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç, jogapkärli döwlet işiňizde doganlyk Türkmenistanyň abadançylygynyň hem-de gülläp ösüşiniň bähbidine mundan beýlägem uly üstünlikleri arzuw edýän. Hormatlamak bilen Kasym-Žomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Gyrgyzystanyň halkynyň adyndan hem-de hut öz adymdan Sizi hem-de türkmen halkyny Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni bilen gutlaýan. Bu şanly sene türkmen halkynyň okgunly ösüşiň ýolunda agzybirligini, jebisligini hem-de buýsanjyny alamatlandyrýar. Siziň parasatly baştutanlygyňyzda Türkmenistan özüniň örän baý medeni mirasyny aýawly gorap saklaýar, halkara abraýyny barha berkidýär hem-de ynamly öňe barýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hoşniýetli hem-de ynanyşykly gatnaşyklara ýokary baha berýän, syýasy, ykdysady we medeni ulgamlarda hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem çuňlaşdyrylmagynyň biziň halklarymyzyň abadançylygyna ýardam etjekdigine ynanýan. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Size berk jan saglyk, uzak ömür, jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Žaparow, Gyrgyz Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy, Garaşsyzlyk güni mynasybetli Sizi hem-de ähli türkmen halkyny öz adymdan şeýle hem azerbaýjan halkynyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýan. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky däp bolan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary dostluga, hoşniýetli goňşuçylyga esaslanýar. By gatnaşyklaryň umumy ruhy gymmatlyklary bolan iki ýurduň doganlyk halklarynyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, döwlet işiňizde üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de ähli türkmen halkyny milli baýram, Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýan. Belarus-türkmen gatnaşyklarynyň yzygiderli pugtalandyrylmagynyň döwletara hyzmatdaşlygynyň bar bolan uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge ýardam berjekdigine ynanýan. Bu şatlykly günde Size berk jan saglyk, ýurduňyzyň hem-de Türkmenistanyň dostlukly halkynyň bähbidine jogapkärli döwlet işiňizde täze belent sepgitlere ýetmek üçin tükeniksiz güýç-kuwwat, parahatçylyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Aleksandr Lukaşenko, Belarus Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Siziň Alyhezretiňiz, Sizi hem-de Türkmenistanyň halkyny milli baýram, Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Ermenistanda köpasyrlyk dostluk, özara ynanyşmak hem-de umumy gymmatlyklar binýadyna esaslanýan gatnaşyklaryň yzygiderli ösdürilmegine hem-de giňeldilmegine uly ähmiýet berilýär. Bilelikdäki tagallalar netijesinde ýurtlarymyzyň arasyndaky köpugurly hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň bähbidine pugtalandyryljakdygyna hem-de. çuňlaşdyryljakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp, Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatyny ýokary derejede geçirendigiňiz hem-de bildirilen myhmansöýerlik üçin hoşallygymy beýan edýän. Size berk jan saglyk hem-de uly üstünlikler, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk hem-de ösüş arzuw edýän. Tüýs ýürekden hormatlamak bilen Wagan Haçaturýan, Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti. Ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygynyň hormatyna geçirilen çäreleriň hatarynda paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenýän hem-de Arkadag şäherindäki Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Çagalar sagaldyş-dikeldiş merkeziniň çagalaryna türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan süýjülik nygmatlarynyň gowşurylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Beýik Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan dürli datly miwelerden, süýjülikli we beýleki naz-nygmatlardan ybarat bolan sowgatlar Arkadag şäherindäki Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky çagalar sagaldyş-dikeldiş merkezinde saglyklaryny dikeldip, bejergi alýan çagalara-da dabaraly gowşuryldy. Olar iberilen datly naz-nygmat sowgatlary tüýs ýürekden we uly şatlyk hem-de hoşallyk duýgulary bilen kabul etdiler. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilen pursadyndan bäri netijeli işleri alyp barýandygyny bellemek gerek. Oň ýanynda hereket edýän Ýaşulular geňeşi öňde goýlan wezipeleri we dürli meseleleri çözmekde gazna hemmetaraplaýyn goldaw berýär. Bulaň hemmesi çagalara özleri baradaky edilýän aladany duýmaga we jemgyýetde mynasyp orun eýelemäge mümkinçilik berýär. Ýaş raýatlaryň hukuk we durmuş taýdan goraglylygyny üpjün etmek türkmen halkyna gadymdan mahsus bolan ruhy-ahlak, medeni gymmatlyklary dünýä ýaýmak, sagdyn durmuş ýörelgelerini wagyz etmek, ýaşlarda watansöýüjiligi, ynsanperwerligi, raýat jogapkärçiligini terbiýelemek, olaň başlangyçlaryny goldamak we höweslendirmek milli strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridir. Şoňa görä-de, ýerine ýetirilýän işlerde şu ýörelgelerden ugur alynýar. Türkmen halkynyň Milli Lideriniň belleýşi ýaly, ösüp gelýän ýaş nesli goldamak we olaň gyzyklanmalaryny höweslendirmek halkymyzyň asyrlaň synagyndan geçen parasatly ýörelgeleriniň biridir. Çagalar baradaky hemmetaraplaýyn alada olary Watanymyza söýgi, oň taryhyna we medeniýetine hormat goýmak ruhunda terbiýelemek ýaş nesliň ukyp-başarnyklaryny ösdürmek üçin giň mümkinçilikleri açýar. Häzirki günde Türkmenistan hemmetaraplaýyn we sazlaşykly ösýän ýurt, bagtyýar çagalygyň mekany hökmünde tutuş dünýäde tanalýar. Muň özi Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we häzirki wagtda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän hem-de beden taýdan sagdyn, ruhy we ahlak taýdan kämil ýaş nesli kemala getirmäge gönükdirilen syýasatyň aýdyň netijesidir. Halkymyzyň çagalara iň gowy zady bermek, olary alada we söýgi bilen gurşamak ýaly milli häsiýetleri häzirki zaman türkmen jemgyýetinde aýdyň ýüze çykýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň goldaw bermegi hem-de tagallalary netijesinde gaznanyň müdiriýeti köp sanly haýyr-sahawat çäreleri amala aşyrdy. Gaznaň serişdeleriniň hasabyna ýurdumyzda näsag çagalara operasiýalar geçirildi. Bu olaň köpüsine saglygyny dikeltmäge ýardam etdi. Şeýle hem howandarlyga mätäç çagalara beýleki bejeriş-anyklaýyş we bejeriş-öňüni alyş çäreleri geçirildi we şeýle işleň alnyp barylmagy dowam etýär. Şeýlelikde, Garaşsyz, Bitarap Türkmenistany sözüň doly manysynda arzuwlaň hasyl bolýan hem-de bagtyýar çagalygyň ýurdy diýip ynamly atlandyrmak bolar. Muň şeýledigine ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzdan we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzdan süýjülik sowgatlaryny alan çagalaň tüýs ýürekden aýdýan hoşallyk we alkyş sözlerinde-de göz ýetirmek bolýar. Paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenýän we bilim alýan çagalar Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidentimiziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň iberen dürli datly miwelerden, süýjülikli we beýleki naz-nygmatlardan ybarat bolan sowgatlaryny tüýs ýürekden hoşallyk hem uly alkyşlar bilen kabul etdiler. Beýik baýramçylygyň hormatyna uly sahawatlylyk bilen sowgatlaryň paýlanylmagy asylly hem sogap işleň naýbaşydyr. Munuň özi asylly ýörelgelere öwrülip, jemgyýetçilik durmuşynda möhüm orun eýeleýär. Bu ýörelgeler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe halkymyzyň durmuşynda aýratyn belent many-mazmuna eýe boldy. Bu gün Garaşsyzlyk baýramynda Watanymyzyň parahatçylygynyň, rowaçlygynyň bähbidine päk arzuwlar beýan edilýär. Bu gün agzybir türkmen halky milletimiziň bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmegine, türkmen döwletiniň döredijiligiň we ösüşiň ýoly bilen üstünlikli gadam urmagyna gönükdirilen ähli uly möçberli özgertmeleň amala aşyrylmagyny öňe süren Gahryman Arkadagymyza hem-de giň gerimli başlangyçlary üstünlikli dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza aýratyn hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şeýle hoşallyk sözlerini bu gün Döwletliler köşgünde terbiýelenýän çagalar hem tüýs ýürekden beýan edýärler. Çünki olara beýik Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan süýjülik sowgatlary gowşuryldy. Ýeri gelende bellenilip geçilse, çagalar, olaryň sazlaşykly ösmegi hem-de durmuşynyň rowaçlygyny gazanmak baradaky hemmetaraplaýyn alada Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrudyr. Bu syýasatda halkymyzyň gadymdan gelýän ynsanperwerlik ýörelgeleri hem-de parasatly ruhy-ahlak gymmatlyklary öz beýanyny tapýar. Häzirki günde ýurdumyzda maşgalany goldamak, enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça toplumlaýyn çäreleriň ulgamy hereket edýär. Ösüp gelýän nesliň mynasyp terbiýelenmegi, bilim almagy, olaryň boş wagtlaryny gyzykly hem peýdaly geçirmekleri üçin ähli şertler döredildi, degişli hukuk binýady kemala geldi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda bu ugurda edilýän tagallalar Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan hem-de turuwbaşdan yzygiderli häsiýete eýe bolan köp ýyllyk giň gerimli işleriniň dowamydyr. Şunda abadan hem döredijilikli durmuşyň binýady hökmünde çagalaň saglygyna aýratyn üns berilýär. Sebäbi hut çagalyk ýyllarynda şahsyýetiň esasy häsiýetleri, onuň ahlak çelgileri, gymmatlyklary kemala gelýär. Gadymyýetden bäri türkmen halkynyň dünýägaraýşy, häsiýeti, ýagşy hem sogap işleri amal etmek, dürli sebäplere görä kynçylyklara sezewar bolanlara ýardam etmek ýaly asylly ýörelgelere ygrarlylygy bilen tapawutlanýar. Häzirki döwürde bu ýörelgeler ene-atasynyň howandarlygyndan mahrum bolan çagalaryň kanuny bähbitlerini goramak, üpjün etmek boýunça hukuk kepillikleriniň toplumynda, şeýle hem aýratyn durmuş goldawyna mätäç bolan ýaşajyk ildeşlerimizi jemgyýetde uýgunlaşdyrmaga, olary özbaşdak durmuşa taýýarlamaga gönükdirilen ykdysady çäreleriň ulgamynda öz beýanyny tapýar. Paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenip bilim alýan çagalar Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň iberen süýjülik sowgatlary üçin tüýs ýürekden hoşallyklaryny aýdymdyr tanslary, labyzly goşgular arkaly beýan etdiler. Olaryň joşgunly çykyşlary dabara gatnaşyjylar tarapyndan uly şatlyk bilen kabul edildi. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 27 sentýabrda şu gün gündiz boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25-30 gradus, kenarýaka etraplarynda 21-26 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 27, 32 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25, 30 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda on bir-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 30, 32 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň ýigrimisinde magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! gün Garaşsyzlyk toýun toýlaýa. Ulus iller gelýä, gelýä çar ýandan. Misli müňläp owaz, mukam ýaňlanyp, Simfoniýanyň sesi ýagýa asmandan. Görüň kimler gelýä, görüň kim gelýä, Gelýä müň ýyl asyrlardan eýýamdan Garaşsyz, Bitarap öz Watanyny, tüýs türkmeni jany bilen söýýänden. Nesiller men siziň Oguz ataňyz. Merdi-merdanadyr oguz zürýady. Geldi bu gün Garaşsyzlyk toýuna, Äleme dolmuşdyr türkmeniň ady. Bu gün türkmen adyn arşa göteren, Ýaşa beýik ogul, Lider Arkadag, Ýaşa Arkadagly Gahryman Serdar! Sizdedir toýlaryň, dabaraň bady, Has belende galsyn türkmeniň ady! Ykballar gülledýä, zyba zyýat zamana, Galkynyşly, ösüşleri täze bir eýýam bu gün, Bagyt mukamy ýaňlanyp, aýdym gelýä zybana, Köňül joşup waspynda, dillerim saýrar bu gün. Garaşsyzlyk arzuwlan Magtymguly Pyragy men. Arzuwlarym hasyl boldy, ýandy bagtyň çyragy, Wysal tapdy pederleriň belent maksat-myrady, Arkadagly Serdarymyzyň işleri rowan bu gün, Beýik türkmen ilinde döwletli döwran bu gün. Bir suprada jemläp türkmeniň başyn, Döwlet gurduň, binýady berk berkarar. Garaşsyzlyk toýun toýlaýar bu gün, Toýuň gutly bolsun, Gahryman Serdar! Menem bir perzendi ata Watanyň, Watan diýip nala çekip geçenim, Garaşsyzlyk alyp galkynan ilim, Toýuň gutly bolsun, ata Watanym! Gadymy Çandybilime Döwranlar dolanyn bu gün. Buýsanyp Watan ilime Galkynyp joşup dur göwün. Görogul beg halkym bilen Toý tutmana geldim bu gün. Watan. Gadymy türkmen kendibi. Her türkmeniň damarynda ganydyr, Gursagynda urýan eziz janydyr. Ýow güni ata çykan merdem ärleriň, Hanlaryň, begleriň, arslan şirleriň Dowamata dowam bolan ýoludyr. Asyrlar aşyp gezipdik. Watanymyza bolup zar. Bu gün Garaşsyz Watanym, buýsançly halkymyz bar. Garaşsyzlyk bagtyn beren, el ýetmejek tagtyn beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza bu gün söýgi-mähir bilen alkyşlar aýdyp buýsanýan. Öz ýaşan döwrümiň şa zenany men. Altynjan hatyn diýip girdim taryha. Garaşsyz Watanymy synlap durun men. Galkynyşly döwri sygmaz tarypa. Jennet keşbini görüp başymy egdim. Munda halkymyzyň Arkadagymyza, Gahryman Serdarymyza buýsanjyny gördüm. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz, toýlaryňyz toýa ulaşsyn, Şanyňyz has arşa galsyn. Döwletli işleriňizi döwür taryhyna ýazsyn. Garaşsyzlyk uçarlaryň ganaty, Asmanymda ak kepderi mysaly. Garaşsyzlyk arzuwlaryň ak ýoly. Aý-Günüň şöhlesi, şapagy ýaly. Garaşsyzlyk, arzuwlaryň ak ýoly. Aý-Günüň şöhlesi, şapagy ýaly. Garaşsyzlyk möwç alýan deňiziň, Garaşsyzlyk bagtyýarlyk gämisi, Garaşsyzlyk mertebesi halkymyň, Garaşsyzlyk deňiz merjen dänesi. Garaşsyzlyk mertebesi halkymyň, Garaşsyzlyk deňiz merjen dänesi. Garaşsyzlyk deňiz kenar keşdesi. Beslenip ajaýyp saza-owaza. Döwlet maslahatlar mesgeni bolup, Dünýä adyň doldy, şanyň awaza. Döwlet maslahatlar mesgeni bolup, Dünýä adyň doldy, şanyň awaza. Garaşsyzlyk! Türkmene Hakdan berlen bagtymyz, Garaşsyzlyk! Berk binýatly, köşk-eýwanly tagtymyz, Garaşsyzlyk! Şöhratymyz, dünýä dolan şanymyz, Garaşsyzlyk! Parahatlyk ýolumyz, Garaşsyzlyk! Azatlykdyr, erkinlikdir saýasy. Garaşsyzlyk! Ygrarlykdyr döwrüň hamyr maýasy. Garaşsyzlyk bagtyn beren ýaşa Arkadagymyz, Dowamatyn dowam kylan Gahryman Serdarymyz, Asmana sary uçýar ganatly göwün guşumyz, Rowaçlyga beslensin her bir tutan işiňiz, Ömrüňiz uzak bolsun, belent bolsun başyňyz, Arkadagly Serdarymyz, Gahryman Arkadagymyz! Baky Bitaraplyk dünýäňe ýalkym, Döwletli döwrana toý tutýar halkym. Galkyn Watan, galkyn ýene-de galkyn, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Galkyn Watan, galkyn ýene-de galkyn, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Gadymy ýurduma dolanan döwran, Älem içre ýaşyl tugumyz parlar. Magtymguly Pyragynyň arzuwlan, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Arkadagly Serdarymyz şan size, Arkadagdan dowamat dowam size. Gutly bolsun toýlar il-halkyň bile, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Dünýä dolan adymyz bilen ýaşa, Synmaz bedew badymyz bilen ýaşa. Waspyňyz edeýli biz joşa-joşa, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Waspyňyz edeýli biz joşa-joşa, Şöhrat saňa Watan Garaşsyzlygy. Baky Bitaraplyk dünýä ykraryň, Parahatlyk, dost-doganlyk ak. Arkadagly, Arkadagly Serdarly, Ýurdum Garaşsyzlyk toýuna barýar. Berkarar döwletli şöhratly şanly Ýurdum Garaşsyzlyk toýuna barýar. Salam eziz ildeşler mähriban watandaşlar. Sag gurgun oturanmysyňyz? Siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyza agzybirlik, bagtyýarlyk, rahatlyk, parahatlyk, çaga gülküsiniň belentden ýaňlanmagyny, toýlarymyzyň toýlara ulaşmagyny, ýurdumyzyň mundan buýana-da gülläp ösüşlere beslenmegini, ýurdumyzy gülledip ösdürýän, halkara derejesinde abraý-mertebämizi belentlere ýetirýän, ýurdumyzyň şan-şöhratyny dünýä doldurýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny mynasyp dowam edip, Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýip ýurdumyzy, Watanymyzy, watandaşlarymyzy öňe sary ak ýollardan alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň elmydama aman bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw etýäris. Ine, mähriban watandaşlar, eziz ildeşler! Şeýle ak arzuwlar, ýagşy niýetler bilen, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň Mary welaýat komitetiniň Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy bilen bilelikde taýýarlan şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna bagyşlanan aýdym-sazly baýramçylyk gepleşigimize başlaýarys. Eziz ildeşler, mähriban watandaşlar! Gepleşigimiziň başynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, peder ýoluny mynasyp dowam etýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýarys. Mähriban watandaşlar, biz bu günki baýramçylyk gepleşigimiziň dowamynda Welaýatymyzyň ussat medeniýet-sungat ussatlarynyň aýdym-sazly konsert çykyşlaryny, şeýle-de kalplar buýsançdan doly, Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, ata Watanymyza söýgüden, guwançdan, alkyşlardan doly watandaşlarymyzyň köňül arzuwlaryny, baýramçylyk gutlaglaryny size ýetireris. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler! Geliň, gepleşigimiziň başynda welaýatymyzyň birleşen dutarçylar toparynyň ýerine ýetirmeginde Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly atly ajaýyp bir aýdym diňläliň. Asly Oguz handan gaýdýan türkmen nesil daragty, Ençe döwleti gurup bolandyr täji tagty. Galkynyşly döwrümizde türkmen tapandyr bagty, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Türkmen halkyň Lideri Gahryman Arkadagy Peder ýolun dowam edýär Arkadagly Serdary. Bütin dünýä ýüze sylýar bu güneşli Diýary Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Asudalyk, agzybirlik äleme islegleri, Jebislige çagyrýandyr türkmen ulus illeri. Çar ýana uzap barýan dost-doganlyk ýollary, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Aý, Mary, Lebap, Daşoguz, Balkan birle Ahaly, Aşgabat, Awazaly hem Arkadag şäheri. Gurşap alýar Watanymyň her asuda säheri, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Bütin dünýä ýüze sylýar bu güneşli Diýary, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Bu ýurt atalaryň arzuwlan ýurdy. Döwri bagtyýardyr, ili bagta ýar. Şonuň üçin bu Garaşsyz Diýara Ata Watan Türkmenistan diýilýär. Ine, eziz ildeşler, mähriban watandaşlar, biz bu günki baýramçylyk gepleşigimizi ildeşlerimiziň ýürek buýsançlary, ak arzuwlary, baýramçylyk gutlaglary, alkyşnamalary bilen dowam etýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Wekilbazar etrabynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Begmuhammet Hojaberdiýew. Begmuhammet aga, görşümiz ýaly toýlamyz toýlara ulaşýar, halkymyz bagtyýar, bolelin, eşretli, parahat durmuşda ýaşaýar. Halkymyz bu gün Magtymguly atamyzyň arzuwlan ajap eýýamynda bir suprada jem bolup, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyny uludan toýlaýar. Raýatlarymyza şa serpaýlary ýapylýar, baýramçylyk gutlaglary ýaňlanýar, aýdymdyr sazlar joş urýar. Siziň hem elbetde şu bagtly, bagtyýar pursatda ildeşlerimize aýtjak ýürek buýsançlaryňyz bardyr, köňül arzuwlaryňyz bardyr. Şu bagtly, bagtyýar pursatda Sizi ýene bir gezek şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen, şeýle-de Şa serpaýyňyz bilen tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýas. Şa serpaýlaryňyz gutly bolsun, mübärek bolsun! Şu pursatda ildeşlerimize baýramçylyk gutlaglaryňyzy eşitdirsek. Sag boluň! Aýdyşyňyz ýaly, ýurdumyzyň ähli künjeklerinde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy dabaralar bilen garşylanýar. Mary welaýatymyzda Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuny toý-baýramlara besläp, ruhubelentlikde garşy alýarys. Däp bolşy ýaly, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň öň ýanynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi geçirilýär. Maňa-da Mary welaýatynyň wekilleri bilen döwletli maslahata gatnaşmak miýesser etdi. Döwletli maslahatda Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz halkymyzyň hal-ýagdaýyny has-da ýokarlandyrmagyna gönükdirilen birnäçe Kararlary, çözgütleri kabul edilip, halkymyzyň öňünde uly wezipeler goýuldy. Hormatly Prezidentimiz mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen ýurdumyzyň birnäçe raýatlaryna döwlet sylaglary bilen Şa serpaýlaryny ýapdy. Maňa-da hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Permany bilen Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy diýen hormatly at dakdy. Meň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Şa serpaýy üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza öz adymdan, agzybir maşgalamyň adyndan köp-köp sagbolsunlarymyzy aýtýaryn. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan döwletli işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň Begmuhammet aga. Siziň hem toýlaryňyz gutly bolsun, şa serpaýlaryňyz ýene bir gezek mübärek bolsun, janyňyz sag, maşgalaňyz elmydama abat bolsun. Sag boluň. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, biz bolsa gepleşigimizi welaýatymyzyň medeniýet-sungat ussatlarynyň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymlar bilen dowam etýäris. Mähirlidir ýüzleri, şirin şeker sözleri, Göze gaşy sürmeli, bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Öýke saňa ýaraşmaz, gül ýüzüňe gelişmez, Özge ýara çalyşmaz, bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Aý, ýar sen sada sen, Gözel sen gülzada sen. Beýik söýgä wada sen, Bäri gel gyz gel bäri. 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 Gözellikde ýok taýym, Ýüregimiň güneş aýy, Şol ýaryň hyrydary, Bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Keşde eder göreli, Gel bir Alla bereni, Gözel sähraň jereni, Bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Aý, zyýada sen sada sen, Gözel sen gülzada sen. Beýik söýgä wada sen, Bäri gel gyz gel bäri. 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 Beýik söýgä wada sen, Bäri gel gyz gel bäri. Beýik söýgä wada sen, Bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Bäri gel gyz gel bäri. Mähriban watandaşlar! Biz şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli taýýarlanan aýdym-sazly baýramçylyk gepleşigimizi Şa serpaýyna mynasyp bolan watandaşlarymyzyň ýürek buýsançlary, baýramçylyk gutlaglary bilen dowam etýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Murgap etrabynyň bilim bölüminiň hünärmeni, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Annamyrat Goçjyýew. Annamyrat mollum baýramlaňyz gutly bolsun, şa serpaýlaňyz mübärek bolsun. Bilşimiz ýaly Garaşsyzlyk türkmen halkymyza bagt berdi, parahatlyk, rahatlyk, abadan durmuş berdi. Garaşsyzlyk biziň öňe sary gitmegimiziň goşa ganatymyzyň biri bolup durýar, biri Garaşsyzlyk, biri hem hemişelik Bitaraplygymyz bolup durýar. Garaşsyzlyk ata-babalarymyzyň arzuwy. Bu gün ata-babalarymyzyň arzuwlan ajaýyp ýurdunda, jenneti mekanynda iň baýry baýramymyz bolan şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny uludan toýlaýarys. Elbetde, siziňem bu baýramçylyk mynasybetli ildeşlerimize, watandaşlarymyza alkyşly sözleriňiz, baýramçylyk gutlaglaryňyz bardyr. Şolary ildeşlerimize ýetiräýsek. Şanly baýramymyz, Garaşsyzlygyň 34 ýyllygynyň şanly toýam dowam edip dur. Aşgabat şäherimizde, Arkadag şäherimizde, welaýat merkezlerinde, oba ýerlerinde, ähli öýlerde dowam edip dur toýlar. Sebäbi bu türkmeniň buýsanjy, guwanjy. Goşa ganatynyň biri Garaşsyzlyk, biri Bitaraplyk. Şu Garaşsyzlygyň, Bitaraplygyň saýasynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen türkmen halky eşretli durmuşa ýetdi. Türkmenistan jenneti ýurda öwrüldi. Bizde halkara, dünýä derejesinde ýaryşlar geçirilýär, bäsleşikler geçirilýär, forumlar geçirilýär. Şonda gelýän daşary ýurtly myhmanlaň dilinden eşitmek üçin hasam ýakymly. Şonuň üçin hem biziň ýurdumyz indi ykdysady taýdanam, syýasy taýdanam, ähli taýdan ösen, öňdebaryjy ýurda öwrüldi. Halkara derejesindäki çäreleri geçirmäge hemme taýýarlyklarymyzam bar. Türkmeniň myhmansöýerligi, türkmeniň mydama gapysynyň açyklygam ine şu zatlara şaýatlyk edýär. Biz jenneti mekanda ýaşaýarys. Biz şu döwrüň, bagtyýar döwrüň hormatlanýan ýaşululary bolduk. Watanymyzyň daýanjy bolan, geljegi bolan ýaş nesil hakynda, eneler hakynda edilýän aladalary görüp, guwanjyň, buýsanjyň artýar. Watanymyzyň bedew atly ösüşine, ertirki has bagtyýar günlerine ynamyň, buýsanjyň artýar. Şu zatlar üçin hem Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyklarymyzyň, sagbolsunlarymyzyň çägi ýok. Kalbymyz joşa gelip dur. Gadamlaryň günbe-günden batlanýar, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Ösüşlere göwün-demde şatlanýar, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Çar tarapa ýaýrap dostluk ýollary, Birleşdirýär ýagşy niýet pälleri, Uzaýar ynsanlaň ömür sallary, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Belent ymaratlar meňzäp dur köşge, Bagtyýar döwrümiň höziri başga. Daýhan bol topragy çekip ýör keşde, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarymyz. Gapylarymyz giňden açyk myhmana, Desterhanlar naz-nygmatly toýhana, Alkyş ýagýar işçilere, daýhana, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Uly arzuwlary besläp küýünde, Şahyr bagşy joşýar Watan toýunda, Şatlyk-şowhun her bir türkmen öýünde, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Goldaw tapýar Serdar ogluň aýdany, Dilli sena parahatlyk aýdymy. Belentde parlaýar türkmen baýdagy, Hem Garaşsyz, hem Bitarap Diýarym. Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Toýlar toý ulaşsyn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli tutumly işleri hem rowaçlyklara beslensin. Köp sag boluň, Annamyrat mollum. Bizem siziň ak arzuwlaryňyza goşulýas. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, baýramlaryňyz gutly bolsun. Şa serpaýlaryňyzam ýene bir gezek mübärek bolsun. Biziň Watanymyzyň geljegi bolan ýaş nesillerimizi watançylyk ruhunda terbiýelemekde alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikler hemraňyz bolsun. Sag boluň. Indi mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, biz bolsa gepleşigimizi gözel aýdymlar bilen dowam etýäs. Gyýma galam gaşlaryň, On sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, Seň gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, On sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, Seň gözeliň ýary men. Gözel gara gözleriň, Aýa meňzär ýüzleriň. Jana derman sözleriň, Sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, On sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, Sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, On sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, Sen gözeliň ýary men. Hünärlije elleriň, näzik inçe billeriň, Baldan süýji dilleriň, sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň ýary men. Janyma berme azar, gel halyma sal nazar. Waspyňa aşyk ýazar, sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň bary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň ýary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň ýary men. Gyýma galam gaşlaryň, on sekizdir ýaşlaryň, Künjümidir dişleriň, sen gözeliň ýary men. Şol gözeliň ýary men. Mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, biz bu günki şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň Mary welaýat, şäher-etrap komitetleriniň Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy bilen bilelikde taýýarlan aýdym-sazly baýramçylyk gepleşigimizi ildeşlerimiziň baýramçylyk gutlaglary, ýürek arzuwlary bilen dowam etýär. Indi biziň häzirki söhbetdeşimiz Wekilbazar etrabynyň 35-nji orta mekdebiniň mugallymy Uzukjemal Hommadowa. Uzukjemal mugallym, toýlaryňyz, baýramlaryňyz gutly bolsun! Elbetde, bilşimiz ýaly, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bu ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylynda has hem üýtgeşik aýratyn şatlyga, şowhuna, dabara beslenip bellenýär. Çünki goşa baýram, goşa toý. Toýlamyz toýlara ulaşýar. Sizem şu bagtly, bagtyýar pursatda Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýas. Hemem siziňem ýürek buýsançlaryňyzy, ak arzuwlaryňyzy, baýramçylyk gutlaglaryňyzy ildeşlerimize ýetiräýsek. Hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň toýlanylýan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylymyzyň her bir güni şanly wakalara, toý-baýramlara beslenýär. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinde ata-babalarymyzyň arzuw edip ýeten mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy uly dabara bilen bellenip geçilýär. Aýdyň maksatlar bilen belent sepgitlere tarap ynamly öňe barýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiz beýik işler bilen galkynýar. Bu beýik işleriň sakasynda hem Gahryman Arkadagymyzyň parasady, köp ýyllar bäri bitirýän işleriniň üstünlikli netijeleri, şeýle hem Milli Liderimiziň döwletli işlerini mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bar. Garaşsyzlyk, ganatym, Bitaraplyk, bagtym diýip, bedew ady bilen ynamly öňe barýan mähriban halkymyz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalarynyň netijesinde asuda, abadan, bolelin durmuşda ýaşaýar. Ine, ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli ulgamlarynda, şol sanda bilim ulgamynda hem uly öňegidişlikler, özgerişler gazanylýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň altyn güýzünde täze okuw ýylynyň başlanmagy mynasybetli ýurdumyzyň dürli sebitlerinde häzirki zaman çagalar baglarynyň, orta mekdepleriň, ýokary okuw mekdepleriniň, şeýle hem ak mekdebiň gapysyndan ilkinji gezek gadam basýan körpelere kompýuter sowgatlarynyň gowşurylmagy mähriban halkymyzda buýsanç duýgularyny döredýär. Elbetde, bu döwrebap kompýuterler okuwçylara okamaga, bilim öwrenmäge, döwrebap şertlerden peýdalanmaga giň mümkinçilikleri açyp, her bir türkmenistanly çaganyň bilimler dünýäsindäki uzak ýolunda mukaddes badalga bolýar. Bize şeýle eşretli, bagtyýar zamanany peşgeş beren Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda biziň her birimiz üçin işlemäge, okamaga, döretmäge ähli mümkinçilikler döredilen. Biz hem özümiz üçin döredilýän şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp geljekde hem Watanymyza wepaly, sagdyn ruhly, kämil ýaş nesli kemala getirmekde ukyp-başarnygymyzy, bilimimizi, halal zähmetimizi gaýgyrman döredijilikli zähmet çekeris. Şu ajaýyp pursatda Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, bütin dünýä ähmiýetli alyp barýan beýik işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Toýlaryňyz gutly bolsun! Köp sag boluň Uzukjemal mollum ak arzuwlaryňyza bizem goşulýas. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Işiňizde mydama üstünlikler hemra bolsun, maşgalaňyz abat bolsun, toýlaryňyzam ýene bir gezek gutly mübärek bolsun. Sag boluň. Garaşsyz Bitarap Türkmenistanym. Äleme bellidir şöhratyň şanyň. Dünýä içre bu bagtyýar mekanym joşup Garaşsyzlyk toýun toýlaýar. Ine mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, biz bu günki şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli Mary welaýatymyzda uludan toýlanýan dabaramyzdan gepleşigimizi dowam etýäs. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Murgap etrap komitetiniň başlygy Gurbangül Mädenowa. Gurbangül kärdeş, baýramlaryňyz gutly bolsun! Işleriňizde elmydama üstünlik hemraňyz bolsun! Sizem ine bu ýyl şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli hormatly Prezidentimiziň Şa serpaýyna mynasyp bolduňyz. Elbetde, ýurdumyzda çekseň zähmet ýagar rehnet diýilýär. Halkymyz bagtyýar, parahat ýaşaýar. Siziňem Şa serpaýlaryňyz gutly bolsun! Toýlaryňyz mübärek bolsun! Şu bagtly bagtyýar pursatda ildeşlerimize, watandaşlarymyza baýramçylyk gutlaglaryňyzy, ak arzuwlaryňyzy eşitdirsek. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni. toýdur baýramlara, şanly senelere, taryhy wakalara beslenip gelýär. Bitaraplyk, Garaşsyzlyk, bagtyýarlyk, parahatçylyk, agzybirlik bi eýýäm bir döwletiň bitewiligini aňladýar. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygynyň öň ýanynda bir durmuşymda ykbal dörediji bir günleriň biri boldy. Hormatly Prezidentimiziň elinden, ýagny öz watandaşlarym bilen bile Şa serpaýyna eýe bolmak miýesser etdi. Hormatly Prezidentimizi maňa Watandaşlarymyza ýapan şu Şa serpaýy üçin köp-köp alkyşlarymy aýdýan. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde halkymyz abadan, halkymyz agzybir, bagtyýar, bolelin durmuşda ýaşaýar. Işlemäne iş, ýaşamana eşretli durmuş, agzybirlik bu bolsa ähli zadyň sakasynda durlan Gahryman Arkadagymyzyň Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Prezidentimiziň bimöçber aladalarynyň netijesinde gazanylýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman, beýik işleriniň rowana ýollarda rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýän. Köp sag boluň! Siziňem baýramlaryňyz gutly bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly syýasatyny wagyz-nesihat etmekde alyp barýan işleriňizde elmydama üstünlikler hemraňyz bolsun! Şa serpaýlaryňyzam ýene bir gezek mübärek bolsun! Sag boluň! Döwlet bu gün berkarar, il bagtyýar zaman. Binýady berkden bolan ymaratdyr Watanym. Halkym agzybir jebis, mähriban ilim aman. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Dostluk golun uzatmak ata-baba däbimiz. Ýurt başynda Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Dünýäniň çar künjünde parlaýyp dur Tugumyz. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda. Behişt bilen bäs edýän gül-gunçaly boýnuna, Agzybir il şadyýan baýram günde, toý günde. Alkyş aýdýar ilimiz Gahryman Serdaryma, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Dostluk golun uzatmak ata-baba däbimiz. Ýurt başynda Arkadagly Gahryman Serdarymyz Dünýäniň çar künjünde parlaýyp dur Tugumyz. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda. Dostluk golun uzatmak ata-baba däbimiz. Ýurt başynda Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Dünýäniň çar künjünde parlaýyp dur Tugumyz. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda. We ynanyşmak ýylynda. Arkadagly, Arkadagly Serdarly, Ýurdum Garaşsyzlyk toýun toýlaýar. Berkarar döwletli şöhratly şanly, Ýurdum Garaşsyzlyk toýun toýlaýar. Ine eziz ildeşler, mähriban watandaşlar! Bu günki Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň, Mary welaýat, şäher, etrap komitetleriniň bilelikde Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda taýýarlan şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna bagyşlanan aýdym-sazly gepleşigimizem ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda ýene bir ýola bütin türkmen halkymyzy, Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, peder ýoluny mynasyp dowam edip ýurdumyzy ösüşlere sary ak ýollardan ýagty geljege alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýas. Goý, ýurdumyzy parahatçylygyň, abadanlygyň, asudalygyň, rahatlygyň, bagtyýarlygyň mekanyna öwüren Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli beýik başlangyçlary elmydama rowaçlyklara beslenip, belent başlary aman bolsun! Hoş sag boluň, saglykly toýly günlerde didarlaşmak miýesser etsin! Toýlaryňyz toýlara ulaşsyn! Bu günki gepleşigi Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Wekilbazar etrap komitetiniň başlygy Tawus Gylyjow alyp bardy. Ýene bir gezek baýramlaryňyz gutly mübärek bolsun! Watana gullukda ykbal gülleýä, Watana gullukda gülleýä dünýä. Mert gerçekde gaýry pikir bolmaýa, Mertler öz ýurdunyň gurbany bolýa. Arkadagdan akýar pähim akaba, Belent serkerdebaşymyz nusgadyr, ýoldur. Beýiklerini sarpalaýar bu millet, Beýiklerini dünýä beren şu ildir. Watan Bitaraplygy bagtyýar edýär bizi. Ýaşa Bitarap Watan, Türkmenistanym meniň. Dünýä dost-doganlygy bir edýär ýürekleri. Ýaşa Bitarap Watan, Türkmenistanym meniň. Bitarap Watan Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Parla sen arşa galyp heý, Parahatlyk baýdagy. Ýaň sal sen owaz bolup, Parahatlyk aýdymy. Dost-doganlar bir bolup, Joşup-joşup aýdaly. Ýaşa Bitarap Watan! Türkmenistanym meniň! Alkyş size Arkadag, Uzak bolsun ömrüňiz! Alkyş size Gahryman, Arkadagly Serdarymyz! Dünýäň parahatlygyn isläp diýer göwnümiz. Ýaşa Garaşsyz Watan! Ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan! Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Garaşsyzlyk ganatydyr bu ýurduň, Bitaraplyk daşda polat galasy, Kasam gursagynda baky ygrary, Mukaddesdir saz goşulan senasy. Toýlarymyz gutly mübärek bolsun! Şöhrat bolsun belent serkerde başa! Arkadag hem Arkadagly Serdarymyz doganlyk ýol gurýar ýakyna daşa. Alkyş size Arkadag, uzak bolsun ömrüňiz! Alkyş size Gahryman, Arkadagly Serdarymyz! Dünýäň parahatlygyn isläp diýer göwnümiz. Ýaşa Garaşsyz Watan! Ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan! Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Ýaşa Garaşsyz Watan ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan ýaşa! Türkmenistanym jan Watan! Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Düýn hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buigi kabul etdi. Şeýle hem duşuşyga Buig kompaniýasynyň baş direktorynyň orunbasary Edward Buig, Dolandyryjylar geňeşiniň agzasy Wilýam Buig, şeýle hem Buig Batiman International kompaniýasynyň ýolbaşçysy Pýer-Erik Sen-Andre gatnaşdylar. Fransuz işewürleri wagt tapyp kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar we ähli türkmen halkyna bagtyýarlyk, parahatçylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. Hormatly Prezidentimize gutlaglar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol döwürde kompaniýa halkara hil we durnukly ösüş ülňülerine laýyk gelýän taslamalary amala aşyrýan ygtybarly hyzmatdaş höküminde özüni tanatdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz işewürleriň şu gezekki saparynyň hem özara hyzmatdaşlygy ösdürmekde we Buig kompaniýasynyň Türkmenistandaky işiniň täze ugurlaryny kesgitlemekde möhüm ädim boljakdygyna ynam bildirdi. Bellenişi ýaly, her ýyl paýtagtymyzyň binagärlik keşbiniň medeni-durmuş we jemgyýetçilik maksatly täze desgalar bilen üsti ýetirilýär. Aşgabat sebit we halkara hyzmatdaşlygynyň merkezi, şeýle hem iri halkara çäreleriniň geçirilýän ýeri höküminde öz ornuny pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Buig kompaniýasy 30 ýyldan gowrak Türkmenistanda iş alyp barýar. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz kompaniýanyň jogapkärçiligiň ýokary derejesini görkezip, öz üstüne alan borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirýändigini belledi. Bilelikde amala aşyrylan taslamalar Türkmenistanyň ykdysady ösüşine, şol sanda ýurdumyzyň gurluşyk, inženerçilik we senagat kuwwatyny pugtalandyrmaga goşant goşdy. Kompaniýa öz işinde innowasiýalary milli özboluşlylyk bilen sazlaşykly utgaşdyrýan döwrebap binagärlik çemeleşmelerini işjeň ulanýar. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň ýokary tehnologiýalara eýe bolan kompaniýalar bilen özara bähbitli hyzmatdaşlyga hemişe açykdygyny aýdyp, Buig kompaniýasynyň täze tekliplerine ýurdumyzyň seretmäge taýýardygyny tassyklady. Işewüre bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, kompaniýanyň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine mundan beýläk-de goşant goşmaga ygrarlydygyny aýtdy. Duşuşygyň ahyrynda hormatly Prezidentimiz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz bilen bolan duşuşykdan soňra Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bu gün Türkmenistanyň hormatly Prezidenti bilen duşuşyk geçirmek üçin mümkinçilik döredildi. Duşuşygymyzda biz hormatly Prezident bilen özara hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we kompaniýamyzyň durmuşa geçirýän taslamalary barada pikir alyşdyk. Şeýle hem hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Hormatly Prezident Türkmenistany ykdysady taýdan mundan beýläk-de durnukly ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada belläp geçdi. Şunda şähergurluşyk maksatnamasyna-da möhüm ähmiýet berilýändigine üns çekildi. Ýurtda durmuşa geçirilýän gurluşyk taslamalaryna Buig kompaniýasynyň hem uly goşandynyň bardygyna diýseň buýsanýas. Kompaniýamyz geljek uly türkmen bazarynda eýeleýän ornuny has-da pugtalandyrmaga gyzyklanma bildirýär. Duşuşygymyzda men Türkmenistanyň hormatly Prezidentini Buig kompaniýasynyň öz üstüne alan borçnamalaryny öz wagtynda hem-de jogapkärçilikli ýerine ýetirjekdigine we ýurduň ösüşlerine mundan beýläk-de goşant goşjakdygyna ynandyrdym. Pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidenti we Türkmenistanyň ähli halkyny tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Düýn, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen daşary ýurt kompaniýalarynyň birnäçesiniň ýolbaşçylary bilen duşuşdy. Häzirki wagtda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek we senagatlaşdyrmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Şunda daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyga uly orun degişlidir. Şunuň bilen bir hatarda, Türkmenistanda döredilýän amatly maýa goýum şertleri daşary ýurtly işewürleriň ýurdumyzda iş alyp barmaklaryna gyzyklanmalaryny artdyrýandygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz şanly sene mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyryjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Işewür wagt tapyp kabul edendigi üçin Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ata Watany Türkmenistanda bolmagyň özi üçin uly mertebe we buýsançdygyny belledi hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem işewür Gahryman Arkadagymyzdan şanly waka mynasybetli gutlaglaryny hormatly Prezidentimize ýetirmegini haýyş etdi. Işewür Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda asyrlara barabar işleriň durmuşa geçirilendigini belläp, ähli ulgamlarda gazanylýan üstünliklere guwanýandygyny aýtdy. Bellenişi ýaly, bu işler türkmen halkynyň Milli Lideriniň başlangyçlarynyň hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda rowaçlyklara beslenýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şeýle hem işewür mümkinçilikden peýdalanyp, Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda karbamid öndürýän toplumyň gurluşygynyň ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna ynanylandygy üçin hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýola goýlan Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dost-doganlyk gatnaşyklarynyň birnäçe ugurlarda, şol sanda energetika, dokma senagaty, gurluşyk we beýleki pudaklarda üstünlikli ösdürilýändigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz ýokary derejede alnyp barylýan bu hyzmatdaşlygy has-da ösdürmekde Türkiýäniň Türkmenistanda işleýän kompaniýalarynyň, hususan-da, Çalk Holding kompaniýalar toparynyň goşandyny belledi. Häzirki wagtda bu kompaniýa senagat we durmuş maksatly birnäçe möhüm ähmiýetli desgalaryň gurluşygyna işjeň gatnaşýar. Şeýle hem kompaniýanyň Türkmenistanyň energetika pudagynda we saglygy goraýyş ulgamynda alyp barýan işleri bellenildi. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň bilelikde amala aşyrýan taslamalarda innowasion tehnologiýalaryň we ykdysady taýdan netijeli bolan çözgütleriň ornaşdyrylmagyny goldaýandygyny aýdyp, Çalk Holding kompaniýasynyň mundan beýläk-de täze tehnologiýalary we öňdebaryjy enjamlary ornaşdyrmak arkaly Türkmenistanda möhüm ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga gatnaşjakdygyna ynam bildirdi. Işewür bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli we ýokary hilli ýerine ýetirmäge mundan beýläk-de berk ygrarly boljakdygyna ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Çalk Holding kompaniýasynyň ýolbaşçysyna alyp barýan işinde üstünlikleri arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Etdi Kahraman Arkadagymyz. Bu gün hormatly Gahryman Arkadagymyz bizi kabul etdi. Duşmaga wagt tapyp kabul edendigi üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Bu gün wajyp günleriň biri. Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk senesi toýlanýar. Şu mynasybetli men Gahryman Arkadagymyzy tüýs ýürekden gutladym. Şeýle-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzy we türkmen halkyny bu beýik baýramçylyk bilen gutlaýan. Berk jan saglyk, alyp barýan işlerinde üstünlikleri we rowaçlyklary arzuw edýän. 34 ýylda Türkmenistan depginli hereket edip, ýüz ýyllara barabar işleri amala aşyrdy. Bizem 34 ýylyň içinde ata Watanymyzda alyp baran işlerimiziň netijesinde özümizi bagtyýar duýýas. Hormatly Gahryman Arkadagymyz we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz her günde, her pursatda örän uly işleri alyp barýarlar. Şol işler ýurduň ykdysadyýetini ösdürýär we pugtalandyrýar. Munuň şeýledigini ýakynda Aşgabatda üstünlikli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisem aýdyň görkezdi. Men ýakynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň hem üstünlikli geçendigini bellemek isleýän. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasaty esasynda nebitgaz, himiýa önümleriniň gaýtadan işlenilmegini ösdürmek, elektrik energiýasyny öndürmek we beýleki pudaklaryň ösüşlerini üpjün etmek boýunça maýa goýumlary çekmek üçin giň gerimli işler ýerine ýetirilýär. Şol Halk Maslahatynyň mejlisinde biziň Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzyň has-da ösdürilmegine gönükdirilen uly ähmiýetli resminama gol çekildi. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň himiýa pudagynyň eksport mümkinçiliklerini has-da artdyrmak maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Şonuň esasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda ýylda bir million 155 müň tonna karbamid öndürýän toplumyň taslamasyny durmuşa geçirmek, Ýaponiýanyň Mitsubishi we Türkiýe Respublikasynyň Gap Inşaat kompaniýalaryna ynanyldy. Men hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şeýle Karara gol çekendigi üçin tüýs ýürekden hoşallygymy bildirýän. Gyýanlyda gurulmagy meýilleşdirilýän karbamid öndürjek bu toplum dünýä derejeli uly taslamalaryň biridir. Onuň öndürjek önümlerine dünýä bazarynda uly isleg bildirilýär. Türkmenistan himiýa senagatynda, elektrik energetika ulgamlarynda has uly öňe gidişlikleri gazanýar. Bularyň ählisi türkmen halkynyň abadançylygy, türkmen ykdysadyýetiniň ösmegi üçin gönükdirilen uly işlerdir. Şoňa görä-de, Türkmenistanyň abraýy ýokary derejä eýedir. Sözümiň ahyrynda hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan uly döwlet işlerinde üstünlikler arzuw edýän. Türkmen halkyny Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin paýtagtymyza gelen Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Ylyjak bilen duşdy. Işewür duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallygyny beýan edip, ata Watany Türkmenistana gelmäge hemişe şatdygyny aýtdy hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy we hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem Erman Ylyjak Türkmenistanyň ähli ulgamlarda, şol sanda gurluşyk pudagynda gazanýan üstünliklerini belläp, ýurdumyzy ykdysady we senagat taýdan ösen döwlete öwürmekde Gahryman Arkadagymyzyň uly goşandyny aýratyn belledi. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Rönesans Holding kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol ýyllaryň dowamynda kompaniýa özüne ynanylan taslamalary halkara standartlaryna laýyk ýerine ýetirip, özüni ygtybarly hyzmatdaş hökmünde görkezdi. Işewür kompaniýanyň ýerine ýetirýän gurluşyk işlerinde Gahryman Arkadagymyzyň gymmatly maslahatlaryndan ugur alynýandygyny aýdyp, munuň üçin türkmen halkynyň Milli Liderine hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň yzygiderli ösdürilýän netijeli we özara bähbitli hyzmatdaşlygyň aýdyň nusgasy bolup durýandygyny belledi. Halklarymyzyň taryhy, medeni we dil umumylygy munuň şeýle bolmagyna ýardam berýär. Şunuň bilen baglylykda, hususy pudakdaky netijeli türkmen-türk hyzmatdaşlygynyň ähmiýeti bellenildi, bu ugurda hyzmatdaşlygyň baý tejribesi toplanyldy. Gahryman Arkadagymyz Rönesans Holding kompaniýasynyň Türkmenistanda möhüm taslamalary, hususan-da, şähergurluşyk, nebitgaz we himiýa senagaty pudaklarynda taslamalary amala aşyrmaga işjeň gatnaşýandygyny belläp, kompaniýanyň alyp barýan işine ýokary baha berdi. Işewür bildirilýän şeýle ýokary ynam üçin tüýs ýürekden hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny mundan beýläk-de öz wagtynda we ýokary hilli ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalary etjekdigine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň oňyn tejribäni nazara almak bilen, özara bähbitli hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de ösdürmäge taýýardygyny tassyklap, Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň ýolbaşçysyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bugün Sayyn Arkadagymyzla Türkmen halkynyň Milli Bu gün Lideri. Hormatly Gahryman Arkadagymyz, türki dünýäsinde uly abraýdan peýdalanýan türkmen halkynyň Milli Lideri bilen örän netijeli duşuşygymyz boldy. Duşmaga wagt tapyp kabul edeni üçin men Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Meni Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen doganlarymyzy, türkmen halkyny tüýs ýürekden gutladym. Duşuşykda biziň Kawasaki ýapon kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda Türkmenistanda amala aşyrmagy meýilleşdirýän işlerimiz boýunça pikir alyşdyk. Hususan-da, tebigy gazdan benzin öndürýän zawodyň ikinji tapgyrynyň taslamasyny durmuşa geçirmek bilen bagly öňde durýan wezipelere seretdik. Işleriň häzirki ýagdaýy barada habar berdik. Biziň işlerimiz bilen ýakyndan gyzyklanyp durýandygy üçin Gahryman Arkadagymyza sagbolsun aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Türkmenistanda uly işler amala aşyrylýar. Şeýle işleriň netijesi diňe bir türkmen halky däl, eýsem, sebitdäki ýurtlaryň halklary üçin bähbitlidir. Bu işler Türkmenistanyň milli ykdysadyýetiniň ösmeginde we garaşsyzlygynyň pugtalandyrylmagynda uly ähmiýetlidir. Dünýäniň ähli künjeklerinde, şol sanda uzakdaky Ýaponiýada, Ýewropa ýurtlarynda-da Türkmenistanyň ykdysadyýetde gazanýan üstünliklerine ýokary baha berýärler. Şoňa görä-de, şol ýurtlaryň işewür kompaniýalary Türkmenistan bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny mälim edýärler. Biz bular barada Hormatly Gahryman Arkadagymyza aýdanymyzda, Türkmenistanyňam şeýle işlere taýýardygyny beýan etdi. Men Türkmenistanda bize uly ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga döredilen mümkinçilikler üçin hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Işleri bildirilýän talaplara laýyklykda ýokary hil derejesinde ýerine ýetirjekdigimize ynandyrýan. Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig we kompaniýanyň başga-da birnäçe ýolbaşçylary bilen duşdy. Myhmanlar duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar. Kompaniýanyň ýolbaşçysy Martin Buik ykdysady ösüşiň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanda işlemegiň özleri üçin uly mertebedigini belläp, daşary ýurt kompaniýalaryna, şol sanda ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna türkmen bazarynda netijeli iş alyp barmaga döredilýän şertler üçin hoşallygyny beýan etdi. Işewür bu gün hormatly Prezidentimiz bilen geçirilen duşuşygyň örän netijeli bolandygyny, duşuşygyň barşynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we gelejekki täze ugurlar barada pikir alşandyklaryny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň onýyllyklaryň dowamynda ýurdumyzyň wagtyň synagyndan geçen ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýandygyny kanagatlanma bilen belledi. Bellenişi ýaly, Türkmenistan 30 ýyldan gowrak Buig kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edip gelýär we şo döwürde paýtagtymyz Aşgabadyň binagärlik keşbini has-da gözelleşdiren köp sanly taslamalar durmuşa geçirildi. Bu kompaniýa bilen özara hyzmatdaşlyk türkmen-fransuz gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga ýardam berip, netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň aýdyň mysaly bolup durýar. Bellenişi ýaly, Aşgabat halkara we sebit hyzmatdaşlygynyň merkezi höküminde eýeleýän ornuny barha pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Paýtagtymyzyň binagärlik infrastrukturasy her ýyl hil we gözellik babatda ýokary standartlara laýyk gelýän täze, döwrebap desgalar bilen üsti ýetirilýär. Türkmenistan abraýly kompaniýalar bilen uzakmöhletli we özara bähbitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Elbetde, şeýle hyzmatdaşlaryň hatarynda Buig kompaniýasy hem bar diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Işewür bildirilýän ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň geljekde-de öz şertnamalaýyn borçnamalaryny birkemsiz berjaý etjekdiklerine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Şu gün paýtagtymyzyň Mejlisler merkezinde medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanan konserti geçirildi. Konserte hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Döwlet Baştutanymyzyň gatnaşmagynda geçen konsert maksatnamasyndaky çykyşlar ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň gazananlaryny dabaralandyrýan ajaýyp waspnama öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanylan baýramçylyk konsertine gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň Mejlisler merkezine geldi. Garaşsyzlyk güni halkymyzyň özbaşdak türkmen döwletiniň dörändigini alamatlandyrýan baş baýramydyr. Türkmenistan häzir parahatçylyk dörediji döwlet höküminde dünýäde giňden tanalýan, ählumumy durnukly ösüşiň bähbidine dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli gatnaşyklar alyp barýan özbaşdak ýurtdur. Medeniýet we sungat ussatlarynyň baýramçylyk konsertiniň maksatnamasynda, ilkinji nobatda, Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler hem-de munuň üçin agzybir watandaşlarymyzyň Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlary aýdym-sazly eserleriň üsti bilen beýan edildi. Dillerimiz saýrar joşa, Bagtymyz dünýä buşlar. Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Gahryman Serdarymyz uzak ýaşa! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Serdaram! Şöhrat size! Şöhrat size! Şöhrat size! Arkadagly Serdaram! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini jemläp, parahatçylygyň, rowaçlygyň we abadançylygyň belentliklerine barýan Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň hakyky gülläp ösýän döwrüne öwrüldi. Baýramçylyk görnüşinde bezelen sahnada bu gün dabaralanýan ýokary ruhubelentlik we şatlyk-şowhun ýurdumyzyň baş baýramyny täze zähmet üstünlikleri hem-de döredijilik çykyşlary bilen garşylaýan türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny beýan edýär. Eziz Diýarymyzda hemme baýramlar we dabaralar milli medeniýetimizi baýlaşdyrmak we täze zehinleri ýüze çykarmak üçin amatly şertler döredilen döwletimiziň durmuşyndaky ähmiýetli wakalara nurana öwüşginlerini çaýýar. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny bezedi. Şeýle çykyşlar. halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän bu konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň hem-de ilkinji gezek ýerine ýetirilýän çykyşlaryň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Çykyşlary bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun Garaşsyz Watana hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň ägirt uly özgertmelerini üstünlikli alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň töweregine jebislikde, mähriban topragymyzyň gözelliginde, adamzadyň baky gymmatlyklarynda jemlenýär. Joşgunly çykyşlarda Garaşsyz Watanymyz hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň beýik işleri, mähriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Belli sazandalaň, halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetiriji meşhur aýdymçylaryň çykyşlary Garaşsyz Watanymyzyň gazanýan üstünlikleriniň giň gerimini aýdyň beýan etdi. Ajaýyp şatlyk-şowhun beýik baýramy täze zähmet ýeňişleri bilen garşylaýan bagtyýar türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny aýdyňlygy bilen görkezdi. Konsertde ýerine ýetirilen çykyşlarda beýik ösüşleriň we rowaçlyklaryň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanyň tarypy sazlaşykly utgaşdy. Konsertde ýaňlanan ajaýyp aýdym-sazlar Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini, beýik döredijilik ruhuny şöhratlandyrdy. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny has-da bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän beýik konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Ýerine ýetirilen çykyşlarda Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler giňden beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlarda Garaşsyz ýurdumyzyň gazanýan ajaýyp ösüş-özgerişleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertde ýerine ýetirilen Gahryman Arkadagymyzyň sözlerine we Kerim Berdimuhamedowyň sazyna döredilen Aşgabat atly aýdym Aziýanyň merjeni hasaplanýan Garaşsyz, Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň paýtagtynyň täze taryhy döwürde gazananlarynyň senasy höküminde kabul edildi. Aziýaň dür merjeni, ak şäherim Aşgabat, Dost-doganlyk merkezi, ak şäherim Aşgabat. Köpetdagyň çeşmesi, Garagumuň keşdesi, Göýä ak gül dessesi, Ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, illeriň messan-messan Aşgabat, Ojagyň ýaşyl bossan Aşgabat, Watanym Türkmenistan, ak şäherim Aşgabat. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen çykyşlarda halkymyzyň bir supranyň daşynda toý toýlaýşy beýan edilip, agzybirligimiziň waspy ýetirildi. Aýdym-sazly şowhunly çykyşlar Garaşsyz türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara özboluşly baýramçylyk öwüşginini çaýdy. Halkymyzyň agzybirligi esasynda ägirt uly döredijilik güýji netijesinde Berkarar Watanymyz hemmetaraplaýyn ýokary depginde ösýän döwlete öwrüldi. Gysga döwürde gazanylan syýasy we ykdysady ösüşler, medeni, durmuş özgertmeleri raýatlarymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini düýpli ýokarlandyrdy, gurýan we özgerýän döwletimiziň güýç-kuwwatyny artdyryp, berkararlygyny pugtalandyrdy. Konserte gatnaşyjylaryň bilelikde ýerine ýetirmeginde ýaňlanan Garaşsyz Diýarly, Arkadagly Serdarly, baky bagtyýar türkmen atly ajaýyp aýdym baýramçyk konsertiniň jemlenmesine öwrüldi. Bu joşgunly aýdym Watanymyzyň deňsiz-taýsyz üstünliklerine bolan buýsanç baradaky mazmuna baý bolup, Halkymyzyň Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda nurana geljege okgunly barýan kuwwatly Watanymyzyň häzirki bagtyýar döwrüne buýsanjynyň beýikdigini aýdyňlyk bilen görkezdi. Aýdym bolup äleme dol, Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Baýramçylyk konserti tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz hemmeleri şanly sene bilen ýene-de bir ýola tüýs ýürekden gutlap, bu ýerden ugrady. Arkadagymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Ýaý ganatyň Garaşsyzlyk, aýdym bolup äleme dol. Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistanyň halkyna iberen Gutlagy bilen tanyş edýäs. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Türkmenistanyň milli baýramy, Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu mukaddes baýramçylygyň toý-dabaralarynyň berkararlygyň hem-de bagtyýarlygyň, ösüşiň hem-de rowaçlygyň ýoly bilen ynamly öňe barýan eziz Watanymyza milli buýsanjymyzy hasam pugtalandyryp, täze üstünlikleri gazanmaga hem-de belent sepgitlere ýetmäge güýç-kuwwat berjekdigine berk ynanýan. Garaşsyzlyk biziň halkymyzyň beýik mertebesiniň hem-de milli buýsanjynyň Ýer ýüzüne dabaralanmagydyr. Üçünji müňýyllygyň öň ýanynda 34 ýyl mundan ozal Garaşsyzlygymyz bütin dünýä jar edilip, demokratik, hukuk hem-de dünýewi döwlet gurluşly nusgalyk ýol, Türkmenistanyň özygtyýarly özbaşdak hem-de erkin ösüş ugry saýlanyp alyndy. Bu şöhratly döwürde biziň ýurdumyz özbaşdak, garaşsyz, abadançylykly ösüş syýasaty durmuşa geçirmek, dünýäniň syýasy, ykdysady, medeni ösüşine mynasyp goşandyny goşmak bilen, ählumumy parahatçylygyň hem-de dostlugyň pugtalandyrylmagy üçin tagallalary birleşdirýän döwlete öwrüldi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe biz Garaşsyzlygymyzyň hem-de Bitaraplygymyzyň binýadyny hasam pugtalandyryp, ýurdumyzy beýik geljege tarap ynamly öňe alyp barýarys. Şoňa görä-de, ähli ösüşlerimiziň, üstünliklerimiziň hem-de abadanlaşdyrylyşymyzyň gözbaşy bolan Garaşsyzlyk gününe beýik baýram hökmünde aýratyn sarpa goýýarys. Özboluşly taryhy ähmiýetli bu baýramçylygymyzyň şanyna binagärlik keşbi barha gözelleşýän şäherdir obalarymyzda ýaşaýyş-durmuş, ykdysady hem-de medeni maksatly täze desgalary dabaraly açyp, Watanymyzyň berkararlygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny, şöhratyny hem-de mertebesini dünýä ýaýýarys. Berkarar Watanymyzyň her bir güni täze taryhy wakalara, toý-dabaralara beslenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bereketli güýz paslynyň ilkinji aýynyň dowamynda gadymyýetden gözbaş alýan milli döwletlilik ýörelgelerimizden ugur almak bilen, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň täze binalar toplumyny, çüýşe önümlerini öndürýän döwrebap önümhanany, durky täzelenen Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 15 ýyllygy seýilgähini, Ahal welaýatynda Döwletli mekan hem-de Bagtly zamana obalaryny, Daşoguz welaýatynda Bitaraplyk şäherçesini, Mary welaýatynda Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň täze goşmaça okuw binasyny, umumy ýaşaýyş jaýyny, sport desgasyny hem-de aýlawly ýoluň ugrundaky täze Kuwwat binasyny hem-de beýleki onlarça binalary toý sowgady hökmünde dabaraly açyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň hem-de döwrümiziň belentligini, agzybirligimiziň hem-de jebisligimiziň mizemezligini bütin dünýä äşgär etdik. Eziz watandaşlar, milli ykdysadyýetimizi döwrebaplaşdyrmagy, raýatlarymyzyň durmuşynyň derejesini hem-de hilini ýokarlandyrmagy, täze obalary, şäherdir etraplary gurmagy göz öňünde tutýan maksatnamalarymyzy üstünlikli durmuşa geçirýäris. Döwletimiziň dünýä bileleşigindäki ornuny berkitmek hem-de halkara abraýyny ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işleri amala aşyrýarys. Garaşsyzlyk gününiň öň ýanynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde halk häkimiýetiniň ýokary wekilçilikli edarasynyň nobatdaky taryhy mejlisi guramaçylykly geçirilip, döwletimiziň hem-de jemgyýetimiziň mundan beýlägem gülläp ösmegi bilen bagly möhüm çözgütleri kabul etdik. Biziň gazanýan guwandyryjy üstünliklerimiz, belent sepgitlerimiz, şanly ýeňişlerimiz beýik ösüşlerimiziň geljekki has uly rowaçlyklarynyň binýadydyr. Hormatly watandaşlar! Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň müňýyllyklardan gözbaş alýan parahatçylyk hem-de dostluk ýörelgelerine, ynsanperwerlige hem-de ynanyşmaga esaslanýan Bitaraplyk syýasaty dünýä bileleşigi tarapyndan hemmetaraplaýyn goldandy hem-de täze syýasy tejribe hökmünde ykrar edildi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň üçünji gezek ykrar edilmegi biziň parahatçylyk söýüjilik, ynsanperwerlik, hoşniýetlilik ýörelgelerimize dünýä bileleşigi tarapyndan berlen iň uly bahadyr hem-de ýokary ynamdyr. Bitaraplyk biziň depginli ösüşlerimiziň kepilidir. Merdana pederlerimiziň parahatçylyk we durnuklylyk, dostluk hem-de hoşniýetli goňşuçylyk baradaky asyrlar boýy eden arzuwlarynyň hasam üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin täze mümkinçiliklerdir. Garaşsyz ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplyk hukuk derejesi Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Bileleşigi, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygy, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Goşulyşmazlyk Hereketi, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy ýaly abraýly halkara guramalary Ýer ýüzüniň döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklary yzygiderli giňeltmegiň, aýratynam, parahatçylygyň hem-de ylalaşygyň, ählumumy ösüşiň hatyrasyna tagallalary birleşdirmegiň mäkäm halkara hukuk esasydyr. Awaza milli syýahatçylyk zolagynda ýokary derejede geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahady Türkmenistanyň ýöredýän parahatçylyk, hoşniýetlilik hem-de bitaraplyk syýasatynyň ajaýyp miwesidir. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Garaşsyzlyk güni bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglygyny, uzak ömür, egsilmez bagt hem-de maşgala abadançylygyny, eziz Watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Häzir bolsa sizi türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa iberen gutlagy bilen tanyş edýäs. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti sizi her ýylyň tylla güýzünde mähriban Watanymyzda uly dabaralara beslenip, zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan Tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolup, il-ýurt bähbitli dünýä ähmiýetli beýik işleriňiz elmydama rowaçlyklara beslensin. Hormatly Prezidentimiz, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe merdana halkymyz Siziň beýik işleriňizden ruhlanyp, yhlasly, döredijilikli, tutanýerli zähmet çekýär. Abadan hem-de bagtyýar ösüşiň täze belentliklerine tarap okgunly öňe barýar. Ýurdumyzyň baş baýramynyň öňüsyrasynda welaýatlarymyzda täze döwrebap obalaryň, şäherçäniň hem-de awtomobil köprüleriniň, paýtagtymyzda döwrebaplaşdyrylan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň on bäş ýyllygy seýilgähiniň açylmagy, Arkadag şäherinde ýaşaýyş jaýlarynyň öýleriniň açarlarynyň gowşurylmagy, şeýle-de täze etraplaryň döredilmegi watandaşlarymyz üçin hakyky baýramçylyk sowgady boldy. Paýtagtymyzda ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň geçirilmegi bolsa, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde ýetilen sepgitleň hem-de gazanylan üstünlikleň geljegiň röwşen ýollaryny gurmagyň mizemez binýady bolup şöhratlandy. Sarpasy belent Prezidentimiz! Siz Garaşsyzlyk ýyllary içinde syýasy, ykdysady, medeni hem-de durmuş ugurlary boýunça ägirt uly ösüşler gazanylyp, Türkmenistan kuwwatly ykdysadyýeti, kämil durmuş ulgamy bolan çalt depginler bilen ösýän dünýä bileleşiginde uly abraýa eýe bolan döwlete öwrüldi diýip belleýärsiňiz. Özygtyýarly ösüş ýolunda geçilen 34 ýyllyk döwürde Garaşsyz Türkmenistan dünýäde belent abraýa eýe bolup, halkara giňişlikde parahatçylygyň, hyzmatdaşlygyň, dost-doganlygyň merkezine öwrüldi. Ýurdumyzda il-ýurt bähbitli durmuşa geçirilýän işleň netijesinde belent-belent sepgitlere ýetilýär. Paýtagtymyz Aşgabat şäherinde, şeýle hem Arkadag şäherinde, welaýat, etrap merkezlerinde, güneşli Diýarymyzyň her bir sapaly künjeginde halkyň medeni ýaşaýyş derejesi ýokarlanýar. Ilatyň durmuş üpjünçiligini hasam ýokarlandyrjak, häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň, çagalar baglarynyň, mekdepleň, saglyk hem-de medeniýet öýleriniň, sport merkezleriniň, dolandyryş hem-de edara jaýlarynyň, halk hojalyk we senagat ähmiýetli desgalaryň, ýollaryň sany artýar. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň durmuşa geçirýän beýik işleriňiziň netijesinde bu günki günde türkmen döwleti barha kämilleşip, baý taryhyna hem-de ajaýyp däp-dessurlaryna eýe bolan, parahatçylygy hem-de dost-doganlygy öňe sürýän Garaşsyz döwlet hökmünde tanalýar. Siz dünýä bileleşiginiň belent münberinden abadançylyk, hyzmatdaşlyk, ösüş baradaky beýik başlangyçlary öňe sürýärsiňiz. Ol başlangyçlar dünýä bileleşigi tarapyndan doly goldaw tapýar. Olar boýunça anyk işlere badalga berilýär. Siziň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň nobatdaky segseninji ýubileý sessiýasyna gatnaşyp, Türkmenistanyň ileri tutýan garaýyşlaryny beýan etmegiňiz munuň aýdyň subutnamasydyr. Täze taryhy döwrümizde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy hem-de beýleki abraýly halkara guramalar, şeýle-de dünýä ýurtlary bilen hasam berkidilýän dost-doganlyk gatnaşyklaryny mazmun taýdan baýlaşdyryp, netijeli hyzmatdaşlygy alyp barýar. Awgust aýynda Hazar deňziniň türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatynyň guramaçylykly geçirilmegi munuň aýdyň mysaly boldy. Halkara forumynyň jemleri boýunça 2024-nji, 2034-nji ýyllar aralygyny öz içine alýan on ýyllyk üçin Hereketleň Awaza maksatnamasynyň yglan edilmegi, Awaza syýasy jarnamasynyň kabul edilmegi, Garaşsyz Türkmenistanyň halkara giňişlikde hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilen tagallalarynyň netijeli häsiýetini şertlendirdi. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Sizi mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size halkymyzyň abadan hem-de bagtyýar durmuşda ýaşamagyna, dünýäde parahatçylyk, dostluk we hoşniýetlilik ýörelgeleriniň pugtalandyrylmagyna gönükdirilen beýik başlangyçlaryňyzyň mundan beýlägem rowaç bolmagyny arzuw edýäris. Goý, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly tutumly toýlara beslensin! Sizi hormatlamak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 27-nji sentýabrda şu gün gündiz boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25-30 gradus, kenarýaka etraplarynda 21-26 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 27, 32 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25, 30 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda on bir, on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 30, 32 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň ýigrimisinde magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Essalawmaleýkim bir supranyň başynda. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň daşynda. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramyny ullan toýlaýan mähriban ildeşlerimiz! Bu gün gözel Diýarymyzda, ähli künjeklerimizde uly toý, şanly waka, uly dabara. Çünki bu gün biziň Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy ullan baýram edilýär, ýurdumyzyň ähli ýerlerinde aýdymlar aýdylýar, sazlar çalynýar. Şu şatlykly pursatda ähli türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Tutuş türkmen halkyny Garaşsyzlyk baýramy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Goý, biziň Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzy batly gadamlar bilen öňe alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun, beýik işleri rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin! Hawa, Selbi, bu gün 27-nji sentýabr ýurdumyzda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy uly şatlyga, joşguna beslenýär. Biziň ählimiziň ýüreklerimizde bolsa türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýurdumyzy şeýle asudalyga, parahatçylyga, ösüşlere besleýänligi üçin alkyşly sözlerimiz gaýnap joşýar. Elbetde, Atageldi, bizem şul ajaýyp binamyzyň öňünde ýöne ýere däl, bu gün ir säher bilen ähli türkmen halkymyz jem bolup agzybirlikde, Ýurdumyzyň Baş baýramçylyk meýdançasynda döwlet münberiniň öňünde merdana Watan goragçylarymyz, şeýle-de agzybir ildeşlerimiz, watançylarymyz dabaraly ýörişe taýýarlyk görýärler. Atageldi, biz bolsa sanlyja minutlardan dabaraly ýörişimize başlamazdan öň, Hawa, mähriban kärdeşlerimize uly hormat bilen söz nobatyny geçirmek isleýäris. Olar merdana Watan goragçylarymyzyň, şeýle-de bu günki baýramçylyk dabaraly ýörişe gatnaşýan mähriban ildeşlerimiziň buýsançly gürrüňlerini türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza bolan hoşallyk sözlerini ýetirerler. Häzir, mähriban tomaşaçylar, göni ýaýlymda siziň bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Kärdeşlerimize söz nobatyny geçirýäs. Köp sag bol, kärdeş Atageldi. Elbetde, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly baýramçylygy ýokary ruhubelentlik ýagdaýynda alnyp barylýar. Elbetde, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli ýurdumyzyň ähli künjeklerinde guramaçylykly çäreler, baýramçylyk şowhuny uly ruhubelentlige beslenýär. Şol bir wagtyň özünde bolsa Türkmenistanyň Döwlet münberiniň öňündäki meýdançada biziň milli goşunymyzyň ähli harby gullukçylary buýsançly başlaryny belent tutup, dabaraly harby ýörişden geçmäge uly buýsançlyk bilen taýýarlyk görýärler. Bize göni ýaýlym arkaly tomaşa edýän mähriban ildeşlerimiz şeýle ýakymly pursatlary başyndan geçirýän harby uçarmanlarymyzyň häzirki wagtda uçuş pursatlaryny amala aşyrmazdan öňürti baýramçylyk gutlaglaryny bilelikde diňläliň. Mümkin bolsa, özüňiz bilen tanyşdyrsaňyz, şu pursatda özüňizde galdyrýan ýakymly täsirleri bize tomaşa edýän ildeşler bilen paýlaşsaňyz. Men Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň harby gullukçysy, kapitan Daýaş Nurgeldiýew. Watan goragçylary ata Watany goramak bilen birlikde, il-günüň şu günki abadan, bagtyýar durmuşyny, aýdyň ertirlerini goramak ýaly iňňän belent jogapkärçilikli wezipäni ýerine ýetirýärler. Şu nukdaýnazardan alanyňda, Watan goragçylaryna örän uly wezipe, halkyň ykbalynyň goragy ynanylýar. Ynha şu pikirleri seriňde aýlanyňda, Watan goragçysydygyňa, hünär hökmünde ýurt goragyny, harby uçarmanlyk kärini saýlap alanyňa ýene bir ýola buýsanýarsyň. Şu ýylyň 27 sentýabrynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýy ýurdumyzda uly ruhubelentlik bilen bellenip geçilýär. Bu şanly senede Watan goragçylary, biz uçarmanlar Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda 2021-nji ýylda Ýaragly Güýçlerimiziň binýadyna täze gelip gowşan AIM-9 Super Tucano kysymly söweşjeň uçaryna asman giňişligini bezäp geçýär. Harby-howa güýçlerimiziň düzümine täze, döwrebap uçarlaryň gelip gowuşmagy biz harby uçarmanlaryň mundan beýläk hem alýan bilimimizi çuňlaşdyrmaga, Watanymyzyň abraýyny has-da belende galdyrmakda. Yhlas başarnyklarymyzy gaýgyrman asman asudalygymyzyň goragynda sak durmaga itergi bolup hyzmat eder. Biz harby uçarmanlar geljekde hem Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hem hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň şahsy görellesine eýerip, asman giňişligimiziň goragynda sak durarys. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň jany sag, belent daşy aman, tutýan işleri rowaç bolsun! Köp sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Bizem size asman giňişliginde dürli çylşyrymly hereketleri ýerine ýetirip, dabaraly harby ýörişden üstünlikli geçmegiňizi arzuw edýäs. Baýramlaryňyz gutly bolsun! Sag boluň! Göni ýaýlym arkaly bize tomaşa edýän mähriban ildeşler, elbetde, biziň milli goşunymyzyň binýady döwrebap derejelere ýetirilýär. Täze döwrebap harby uçarlaryň täze tapgyry kemala gelýär. Kärdeş, söz nobaty sizden. Selbi, bu gün baýramçylyk güni, bu gün şeýle ýürek arzuwlar biziň ählimiziň ýüreklerimizde gaýnap joşýar. Ynha, bu gün hem ýurdumyzyň baş baýramçylyk meýdançasynda Türkmenistanyň Döwlet münberiniň toplumynyň öňünde biziň merdana Watan goragçylarymyz, ýurdumyzyň ähli pudaklarynda zähmet çekýän agzybir ildeşlerimiz baýramçylyk ýörişe taýýar bolup durlar. Dogry aýdýaň Atageldi. Bu gün sentýabr aýynyň 27-si. Garaşsyzlyk binasynyň öňünde bizem ir säher bilen döredijilik toparymyz bilen geldik. Göni ýaýlymda, baş meýdançada bolýan ajaýyp dabarany eziz ildeşler siz bilen paýlaşmak üçin. Häzir mähriban tomaşaçylarymyz biz kärdeşlerimize uly hormat bilen gezegi geçirýäris. Olar merdana Watan goragçylarymyzyň buýsançly gürrüňlerini türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza döredip berýän mümkinçilikler üçin hoşallyk sözlerini siziň bilen paýlaşarlar. Kärdeşler söz sizden. Köp sag boluň kärdeşler. Mähriban ildeşler, merdana Watan goragçylary, ynha bu synlaýan döwrebap harby tehnikalaryňyzyň arasynda awtoulaglar, motoulaglar, sowutlanan awtoulaglar bar. Bu synlaýan döwrebap harby tehnikalaryňyz dürli geografik şertlerden geçýän dost-doganlyk serhetlerimiziň ygtybarly goragyny üpjün etmekde netijeli peýdalanylýar. Merdana Watan goragçylary! Biz hem dabaraly harby ýörişe gatnaşýan Watan goragçylarymyz bilen söhbetdeşlik arkaly dowam etýäs. Biziň häzirki söhbetdeşimiz dabaraly harby ýörişe gatnaşyjy Türkmenistan Döwlet serhet gullugynyň harby gullukçysy maýor Hemra Myşşyýew. Ýoldaş maýor ynha şu pursatda döwrebap harby tehnikalaryň öňbaşçysy bolup ýaşyl tuguň astynda uly buýsanç bilen geçýärsiňiz. Ynha şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsançlaryňyzy ildeşlerimiz, Watan goragçylarymyz bilen paýlaşsaňyz. Ynha eziz Diýarymyz, mähriban halkymyz, merdana Watan goragçylarymyz bir başa jem bolup, özygtyýarly döwletimiziň baş baýramy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk şanly toýuny uly ruhubelentlik bilen baýram edýär. Elbetde, Garaşsyzlyk türkmen halkyna egsilmez bagt, çäksiz ruhy joşgun, tükenmez at-abraý berdi. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyz biz ýurt Garaşsyzlygymyzy alan ilkinji günlerimizden serhedimiziň ygtybarly goragyny üpjün etmäne aýratyn üns berdik. Bu mukaddes borjy bolsa halkymyz size, özüniň merdana ogullaryna ynandy diýip, Biz Watan goragçylarymyza uly ynam bildirdiler. Ynha biz hem Türkmenistanyň Döwlet serhet gullugynyň hatarynda türkmen halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň tagallasy bilen satyn alnyp ulanylmagyna berlen döwrebap harby tehnikalarda dabaraly harby ýörişden geçýändigimize diýseň buýsanýarys. Döwrebap harby tehnikalaryň düzüminde dürli geografik şertlerden geçýän serhedimizde hereket etmäne ukyply, islendik howa şertlerinde uýgun awtoulaglarymyz, motoulaglarymyz, sowatly awtoulaglarymyz, ýeňil awtoulaglarymyz bar. Goý, milli goşunymyzyň harby-tehniki binýady mukaddes Garaşsyzlygymyz bilen mundan-da beýläk berkesin, halkymyz bagtly, bagtyýar durmuşda ýaşasyn! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy gutly bolsun! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Döwlet Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy gutly bolsun! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şuglasy dünýä şugla saçsyn! Köp sag boluň ýoldaş maýor, biz hem size Watany goramak ýaly mukaddes harby käriňizde üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw etýäris. Baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Men Türkmenistanyň Döwlet serhet gullugynyň çagyryş boýunça harby gullukçysy Gadyr Jepbarow. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň ynsanperwer syýasaty netijesinde Hazar deňzi dostlugyň we ylalaşygyň deňzine öwrüldi. Asudalygyň mekany bolan Hazar merdana deňizçiler tarapyndan mäkäm goralýar. Döwrebap derejelerde gulluk alyp barmagymyz üçin dürli döwrebap serhet gorag gämileri bilen goşunyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň yzygiderli üsti ýetirilýär. Harby deňiz güýçleriniň harby kuwwatyny, ynha, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli guralýan dabaraly harby deňiz ýörişinde hem görmek bolýar. Döwlet tarapyndan edilýän şeýle uly aladalardan ruhlanýan biz deňiz serhetçiler bilen söweşjeň hem-de beden taýýarlyklarymyzy ýokarlandyrmak maksady bilen hünär kämilleşdiriş okuwlary, okuw-türgenleşikleri, bäsleşikler hem yzygiderli geçirilýär. Geçirilýän türgenleşikler deňizçi harby gullukçylarda berk bedenligi, çydamlygy, çalasynlygy berkitmek bilen, öz hünärimize bolan söýgimizi has-da artdyrýar. Biz hem ata-babalarymyzdan galan mirasy, deňizde ýüzmek sungatyny üstünlikli ösdürmekde, ýurdumyzyň deňiz çäkleriniň goragynda sak durmakda jan aýaman wepaly gulluk etjekdigimize tüýs ýürekden ynandyrýarys. Pursatdan peýdalanyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen hormatly Belent Serkerdebaşymyzy, merdana Watan goragçylarymyzy, külli türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe döwrebap derejelerde gulluk alyp barmagymyz üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän hormatly Belent Serkerdebaşymyza tüýs ýürekden sagbolsun aýdýarys. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň janlary sag, başlary dik bolsun! Alyp barýan il-ýurt bähbitli işleri mundan beýläk-de rowaç alsyn! Köp sag boluň ine bu günki günde ýene-de sanlyja wagtlardan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllygynyň hormatyna geçiriljek dabaraly harby ýörişine ine hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň gatnaşmagynda badalga berler. Hormatly adamlar, mähriban ildeşler, biz bolsa gepleşigimizi şu dabara meýdançamyza gelenimizde gelşikli harby lybasly harby talyplar, ýagny Türkmenistanyň Içeri işler ministriniň institutynyň talyplar batalýonynda Özüňiz bilen tanyş edäýseňiz, şeýle hem bu günki günde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýörişe gatnaşýarsyňyz. Özüňizde galdyran täsirler barada bize tomaşa edýän ildeşlerimize gürrüň beräýseňiz. Men Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň dördünji ýyl talyby Bäşim Rahat. Ýadymda, çaga wagtlarym ýurdumyzda geçirilýän dabaraly harby ýörişlere höwes bilen tomaşa ederdim. Aýratyn hem talyplar batalonyň ýörişlerine dykgat bilen syn edip, çaga hereketlerim bilen olaryň yzyndan gaýtalan bolardym. Öz ýanymdan, ulalanymda menem polisiýa talyby bolup, dabaraly ýörişe gatnaşaryn diýip arzuw ederdim. Ine-de men nyzam meýdançasynda, harby lybasda. Biziň Garaşsyz, baky Bitarap döwletimiz arzuwlaryň hasyl bolýan Watandyr. Ýüreklerimizde beslän arzuwlarymyza ýetip, mukaddes Watan goragy ýaly buýsançly borjumyzy birkemsiz ýerine ýetirmegimiz üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, hormatly Belent Serkerdebaşymyza sagbolsun aýdýaryn. Mähriban halkymyzy täze ösüşlere, üstünliklere batly gadamlar bilen öňe alyp barýan Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Baýramyňyz gutly bolsun! Arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Bizem size gelejekde ýurdumyzyň asudalygyny üpjün etmekde, şeýle hem okuwyňyzda uly üstünlikler arzuw edýäris. Sag boluň! Hormatly adamlar, mähriban ildeşler, biz bolsa gepleşigimizi kärdeşimize geçirýäris. Köp sag boluň kärdeşler! Atageldi indi sanlyja pursatlardan ýurdumyzyň baş meýdançasynda dabaraly ýörişimiz başlaýar. Hawa, mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, Göni ýaýlymda ýurdumyzyň Döwlet münberi dabaraly harby ýöriş. Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň şahsy düzüminiň gatnaşmagynda Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýörişiň başlanmagyna rugsat bermegiňizi Sizden haýyşt edýärin. Hasabat berýär Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary general-leýtenant Gündogdyýew. Dabaraly ýöriş! Güleliň! Ortadan garşylamak üçin gara uly! Ýoldaş Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň şahsy düzümi Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýörişe nyzama duruzyldy. Dabaraly harby ýörişiň serkerdesi polkownik Aýazow. Dabaraly harby ýörişi Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary general-leýtenant Gündogdyýew kabul edýär. Dabaraly harby ýörişe polkownik Aýazow serkerdelik edýär. Şu günki dabaraly harby ýörişe Ýaragly Güýçlerimiziň ygtyýaryndaky häzirki zaman harby uçarlar, dikuçarlar, döwrebap harby tehnikalar hem-de söweşjeň gämiler gatnaşýar. Türkmenistanyň Goranmak ministri hem-de dabaraly harby ýörişiň serkerdesi dabaraly ýörişe gatnaşýan şahsy düzümiň nyzamly hataryny gözden geçirmäge başlaýarlar. Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary harby ýörişiň hatarlarynyň öňünden geçýär. Ol harby ýörişe gatnaşýan harby gullukçylar bilen salamlaşýar hem-de Olary döwlet Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy bilen gutlaýar. Salam, hormatly Watan goragçylary! Sizi Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli gutlaýaryn! Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň şahsy düzümi şu mukaddes gün halkymyzyň öňünde Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzy soňky demimize çenli gözümiziň göreji ýaly gorajakdygymyza kasam edýäris. Eziz Türkmenistan ata Watanym! Gurban bolsun saňa bu janym tenim. Eger-de men saňa sähelçe şek ýetirsem. Goý meniň elim gurasyn. Eger-de men saňa dil ýetirsem. Goý meniň dilim gurasyn. Eger-de men Türkmenistan Watanyma. Türkmenistanyň hormatly Prezidentine dönüklik etsem. Goý meniň ömrüm kül bolsun. Erkin! Güleliň! Dabaraly ýörişe! Batalýonlaýyn. Bellenen aralykda. Baýdakçylar topar güni. Garynlar çe pe. E ni. Deňleşme saga. Ädimläp ýöre! Çuňňur hormatlanýan Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, eziz watandaşlar, Hormatly myhmanlar! Bu gün Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan özüniň baş baýramyny, ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň şöhratly 34 ýyllygyny uludan toýlaýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda giňden bellenýän döwlet berkararlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy Watan goragçylarynyň dabaraly harby ýörişi bilen başlaýar. Mähriban watandaşlar! Siz häzir Döwlet münberiniň meýdançasyndaky ekranda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ygtyýaryndaky uçarlaryň hem-de dikuçarlaryň baş baýramymyzyň hormatyna geçirilýän dabaraly harby ýörişe gatnaşmak üçin taýýarlanýan pursatlaryny synlaýaňyz. Ýurdumyzyň asman asudalygynyň goragçylary Döwlet münberiniň meýdançasynda geçirilýän baýramçylyk ýörişini dabaralandyrmak üçin howa giňişligine galýarlar. Siziň synlaýan häzirki zaman harby uçarlaryňyz hem-de dikuçarlaryňyz bu günki gün harby ýörişde dünýä jemgyýetçiligine milli goşunymyzyň ýeten belent derejesini görkezerler. Uçarlar bilen bir hatarda, Watan goragçylarymyz Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň we beýleki goşunlarynyň ygtyýaryndaky tehnikalara münüp, dabaraly harby ýörişden buýsanç bilen geçmek üçin taýýarlyk görýärler. Eziz watandaşlar! Dabaraly harby ýöriş Türkmenistanyň Döwlet baýdagy hem-de Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň goşun görnüşleriniň baýdaklary bilen açylýar. Türkmeniň watançy ogullary Döwlet tugumyzy hem-de goşun görnüşleriniň baýdaklaryny belentde parladyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramynyň hormatyna geçirilýän dabaraly harby ýörişde ynamly gadam urýarlar. Dabaraly harby ýöriş bilen Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň harby okuwçylary geçýärler. Ýaş watançylarymyz sanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen doly enjamlaşdyrylan bu mekdebiň täze binalar toplumynda dünýä ülňülerine laýyklykda bilim alýarlar. Harby okuwçylarymyza şöhrat! Nyzamly hatarlaryň yzy bilen dabaraly harby ýörişe aýratyn öwüşgin berip, zenan harby gullukçylar gelýär. Olar ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda eziz Watanymyza asylly gullugy gulluk edýärler. Watanymyzyň asudalygyny üpjün etmek işine saldamly goşant goşýarlar. Zenan harby gullukçylarymyza şöhrat! Döwlet münberiniň meýdançasyndan jebis hatarlar bilen serkerdeler batalýony barýar. Edermen gerçekleriň sazlaşykly hatarlarynda mukaddes topragymyzy gözüň göreji deýin goramaga kasam eden ogullaryň gaýraty şöhlelenýär. Milli goşunymyzyň serkerdelerine şöhrat! Eziz watandaşlar! Döwlet münberiniň öňünden ýurdumyzyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylary geçýär. Watanymyzyň belent maksatlara gönükdirilen howpsuz ykdysady syýasatyny durmuşa geçirmekde bu serkerdelere mynasyp orun degişli. Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylaryna şöhrat! Dabaraly harby ýörişi Döwlet migrasiýa gullugynyň harby gullukçylary dowam etdirýärler. Olar Türkmenistanyň migrasiýa babatdaky döwlet syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirýärler. Merdana pederlerimiziň watançylyk däplerini mynasyp dowam etdirýärler. Döwlet migrasiýa gullugynyň harby gullukçylaryna şöhrat! Dabaraly harby ýöriş bilen Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Harby institutynyň harby talyplary geçýär. Häzirki wagtda milli harby hünärmenleriň ýokary bilimli täze neslini kemala getirmek, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň durmuşa geçirýän harby özgertmeleriniň hem esasy ugurlarynyň biridir. Harby institutyň harby talyplaryna şöhrat! Mähriban watandaşlar! Hazaryň mawy giňişlikleriniň möwçli tolkunlary ýaly, uly joşgun bilen Harby deňiz institutynyň harby talyplary dabara meýdançasyndan geçýärler. Olar deňiz çäklerimiziň mizemez galkanydyr. Deňizçi talyplarymyza şöhrat! Dabaraly harby ýörişi Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň talyplary dowam etdirýär. Türkmenistanyň Içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikguly Berdimuhamedowyň merdanalyk mekdebi bu talyplar üçin watançylyk ýörelgesidir. Içeri işler ministrliginiň institutynyň talyplaryna şöhrat! Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk institutynyň harby talyplary ýöriş sazynyň owazy bilen ynamly gadam urýar. Olar. Watan goragçysynyň hormatly hünärini özlerine ykbal saýlap, döwrebap bilim alýarlar. Milli howpsuzlyk institutynyň harby talyplaryna şöhrat! Türkmenistanyň Serhet institutynyň harby talyplarynyň sazlaşykly gadam basyşynda olaryň döwlet berkararlygymyza belent buýsanjy duýulýar. Serhet institutynyň harby talyplaryna şöhrat! Eziz watandaşlar! Türkmen esgeriniň iň asylly ýörelgeleri guryýer goşunlarynyň şahsy düzümi tarapyndan mynasyp dowam etdirilýär. Ynha söweşjeň taýýarlykly motatyjy esgerler dabaraly ýörişiň hatarlary bilen öňe barýar. Türkmen esgerlerine şöhrat! Ýurdumyzyň Harby-howa güýçleriniň uçarmanlary dabaraly harby ýöriş dowam edýärler. Asuda asmanymyzyň goragçylary öz ussatlyklaryny görkezip, dabaraly harby ýörişe aýratyn öwüşgin çaýýar. Harby uçarmanlarymyza şöhrat! Mähriban watandaşlar! Hormatly myhmanlar! Döwlet münberiniň öňündäki meýdançada tankçylar batalýony gadam urýar. Ýokary söweşjeň ruhly tankçy harby gullukçylar döwrebap, kuwwatly tanklara ezber erk edýärler. Tankçylar batalýonynyň harby gullukçylaryna şöhrat! Baýramçylyk meýdançasynda artilleriýa diwizionynyň harby gullukçylary peýda bolýar. Söweşjeň ussatlyklary bilen tapawutlanýan, sagdyn bedenli bu merdana esgerler gaýratlylygyň nusgasyny görkezýärler. Watanymyzyň merdana ogullaryna şöhrat! Ýurdumyzyň howa giňişliginiň ýerdäki galkany bolan Asman atyjylar diwizionynyň harby gullukçylarynyň buýsançly gadamlarynda, bürgüt garaýyşlarynda Watanymyza belent söýgi dabaralanýar. Asuda asmanymyzyň goragçylaryna şöhrat! Dabaraly harby ýöriş bilen Deňiz pyýada batalýonynyň şahsy düzümi geçýär. Olar gury ýerde, deňiz çäklerinde ýurt asudalygyny goramaga hemişe taýýar edermen gerçeklerdir. Deňiz pyýada batalýonynyň harby gullukçylaryna şöhrat! Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, hormatly myhmanlar! Dabaraly harby ýöriş Türkmenistanyň Goranmak, Içeri işler, Milli howpsuzlyk ministrlikleriniň hem-de Türkmenistanyň Döwlet serhet gullugynyň Türkmen edermen ýörite maksatly batalýonlarynyň hatary bilen dowam edýär. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, Siziň Gaýratly ogullar Watana derkardyr diýen buýsançly sözleriňizden ruhlanýan türkmen edermenleriniň nyzamly hatary, ykjam eginbaşlary, ynamly ädimleri, ýokary söweşjeň ruhlary Watan goragynyň ynamly gollardadygyny aýdyň görkezýär. Bu gerçek merdana ýigitler beýik şahsyýetlerimiziň, milli gahrymanlarymyzyň mynasyp nesilleridir. Watan goragy ugrunda gara başyny orta goýan milli gahrymanlarymyzyň gaýduwsyzlyk, watançylyk mekdebi bu harby gullukçylaryň mizemez ýörelgesidir. Synmaz gaýratly türkmen edermenlerine, halkymyzyň merdana ogullaryna şöhrat! Eziz watandaşlar, hormatly myhmanlar! Şan-şöhrady, at-owazasy dünýä dolan behişdi bedewlerimiz halkymyzyň uçar ganaty, belent buýsanjydyr. Taryhy ýazgylarda asman atlary diýlip atlandyrylan ganatly bedewler türkmeniň merdana gerçekleriniň hem wepaly ýoldaşy hasaplanýar. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen behişdi bedewlerimiziň tohum arassalygyny saklamak, baş sanyny artdyrmak hem-de dünýäde şöhratlandyrmak babatda durmuşa geçirilýän şeýle işler türkmen gerçeklerini has-da buýsandyrýar. Dabaraly harby ýöriş ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň atçylyk toparynyň baýramçylyk ýörişi bilen dowam edýär. Oguzlaryň gadymy harby lybasyna beslenen Watan gerçekleri mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýuna sarç bedewlerini segredip geldiler. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň atçylyk toparyna Şöhrat! Türkmen bedewiniň şanyna şan goşýan Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, mähriban watandaşlar, hormatly myhmanlar! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygyna bagyşlanan dabaraly harby ýöriş deňizde dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň günbatar sebitinde geçirilýän harby-deňiz ýörişine siz Döwlet münberiniň meýdançasynda gurnalan ýörite ekran arkaly göni ýaýlymda tomaşa edýäňiz. Deňiz han atly korwet taslamaly söweşjeň gämi dabaraly harby-deňiz ýörişiniň öňüni çekýär. Iň kämil döwrebap ýaraglar bilen ýaraglandyrylan bu kuwwatly gämi deňziň üstündäki we astyndaky, howadaky hem-de gury ýerdäki nyşanalary ýok etmäge ukyplydyr. Häzir deňizçi serkerdeler we esgerler dabaraly harby-deňiz ýörişinden buýsançly başlaryny belent tutup geçýärler. Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Harby-deňiz güýçleriniň edermen we gaýratly raketa gämileri dabaraly ýüzüşini dowam edýär. Bu raketa gämileri ýurdumyzyň harby-deňiz güýçleriniň esasy urgy güýjüdir. Eziz watandaşlar, hormatly myhmanlar! Garaşsyz Türkmenistanyň harby kuwwatynyň gözden geçirilişi bolan dabaraly harby ýörişiň hatarlary bilen goşunlaryň dürli kysymlaryna degişli döwrebap harby tehnikalar geçip başlaýar. Dabaraly harby ýörişiň öňüni Inkas Titan DS kysymly sowutlanan harby awtoulagy çekýär. Dagor kysymly harby awtoulaglary Watan goragçylarynyň wepaly ýoldaşy bolan türkmen alabaýlarymyz bilen ýöriş hataryny dowam edýär. Ýörite maksatly toparlaryň şahsy düzümi bilen Land Rover kysymly, harby maksatly, şahsy düzüm üçin niýetlenen awtoulaglar geçýärler. Şeýle hem baýramçylyk meýdançasyndan Nimr we Al-Şibl iki kysymly, häzirki zaman, döwrebap sowutlanan awtoulaglar harby ýörişi dowam edýär. Harby ýörişiň awtoulaglar kerwenini Kia Keltebe 181 kysymly, sowutlanan, köp maksatly söweşjeň harby awtoulaglar dowam edýär. Şeýle hem türkmen edermen ýörite maksatly bölümleriň Inkas Titan DS. hem-de BMC Kirpi kysymly sowutlanan harby awtoulaglary dabara meýdançasyndan barýar. Eziz watandaşlar, ikinji kerweniň öňüni Taýfun kysymly, köp maksatly sowutlanan harby awtoulag çekýär. Şeýle hem ýokary söweşjeň mümkinçilikli harby tehnikalar bolan kuwwatly T 90 S kysymly söweşjeň tanklary ikinji kerweniň düzüminde ýörişi dowam edýärler. Döwlet münberiniň meýdançasyndan Guryýer goşunlarynyň BMP üç kysymly pyýada goşunyň sowutlanan tehnikalary geçýär. Hormatly myhmanlar! Ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän harby özgertmeleriň netijesinde raketa we artilleriýa goşunlarymyz kuwwatly tehnikalar bilen üpjün edildi. Münberiň öňünden artilleriýa goşunlarynyň iki S bir Gwozdika kysymly özi hereket edýän söweş tehnikalary, şeýle hem Smerç kysymly reaktiw ulgamy Döwlet münberiniň meýdançasynda peýda bolýar. Harby ýörişiň üçünji awtoulaglar kerweniniň öňüni Al-Şibl iki kysymly ýeňil sowutlanan harby awtoulagy çekýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllygy mynasybetli dabaraly harby ýörişe gatnaşýan Mercedes-Benz Ateca kysymly awtoulagynda Baýraktar TB iki kysymly söweşjeň uçarmansyz uçýan enjamy, şeýle hem man TGM kysymly awtoulagynda Falko kysymly uçarmansyz uçýan enjamy döwlet münberiniň öňünden geçýär. Olaryň yzy bilen Sky Striker kysymly söweşjeň uçarmansyz uçýan enjamy, Arbitr 2B hem-de SW 15 D kysymly uçarmansyz uçýan enjamlar geçýärler. Man kysymly awtoulagyň binýadynda ýörite dolandyryş ulgamy ornaşdyrylan Türkmenistanyň Döwlet migrasiýa gullugyna degişli awtoulag geçýär. Ol meýdan şertlerinde migrasiýa işini ýerine ýetirmek üçin niýetlenen. KS bir A, FD 2000, FM 90 kysymly iň kämil asmana atyjy raketa toplumlarynyň kerweni harby ýörişi dowam edýär. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, mähriban watandaşlar! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýörişiň hatarlary bilen Türkmenistanyň Serhet goşunlarynyň harby awtoulaglary geçip başlaýar. Dördünji kerweniň öňüni Serhet goşunlarynyň Kia KLTV 141 kysymly sowutlanan söweşjeň awtoulagy çekýär. Kerweni motowezdahod kysymly häzirki zaman kwadrosikller dowam edýär. Şeýle hem Toyota Hilux kysymly awtoulaglary merdana serhetçiler we olaryň wepaly ýoldaşy bolan türkmen alabaýlarymyz bilen geçýärler. Kia KLTV 141, Kia KLTV, Cobra kysymly köp maksatly sowutlanan söweşjeň awtoulaglary harby ýörişi dowam edýärler. Şeýle hem serhet goşunlarynyň BMC Kirpi kysymly sowutlanan harby awtoulaglary hem-de Mantra kysymly awtoulagynda 120 millimetr kalibrli minomýotlar geçýär. Iveco kysymly awtoulaglar ýurdumyzyň serhet araçäklerini goraýan serhetçi harby gullukçylar bilen geçýärler. Olaryň binýadynda Zu 23 kysymly asmana atyjy raketa toplumlary, Simbat raketa uçurma ulgamy hem-de Arbitr 2B kysymly uçarmansyz uçýan enjamlar ýerleşdirilen. Mähriban watandaşlar, häzir dabara meýdançasyndan edermen serhetçiler tarapyndan dolandyrylýan Honda kysymly motoulaglary mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly toýunyň hormatyna 34 ýazgyny emele getirip geçýärler. Dabaraly harby ýörişiň bäşinji kerweniniň öňüni Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň düzümindäki Iveco M 65 kysymly söweşjeň awtoulagy çekýär. Kerweni Storm Rider hem-de Lazar üç kysymly häzirki zamanyň sowutlanan söweşjeň awtoulaglary dowam edýär. Häzir bolsa döwlet münberiniň öňünden Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň ýöriteleşdirilen tehnikalary geçip başlaýar. Dabaraly ýörişiň altynjy kerweniniň öňüni Inkas Titan DS kysymly sowutlanan söweşjeň awtoulagy çekýär. Onuň yzy bilen dört sany Ford Hennessy kysymly awtoulaglary dowam edýär. Baýramçylyk meýdançasyndan Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Ford Atlas 150, Toyota Tundra, GMC Sierra, BMW Survivor, Inkas Titan DS kysymly sowutlanan söweşjeň awtoulaglary geçýärler. Hormatly myhmanlar! Bu döwrebap awtoulaglar halkymyzyň asudalygynyň hem-de rahatlygynyň, hukuk we jemgyýetçilik tertibiniň üpjün edilmeginde aýratyn ähmiýete eýedir. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, eziz watandaşlar, hormatly myhmanlar! Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň şanly 34 ýyllygy mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýöriş howa giňişliginde dowam etdirilýär. Howadaky dabaraly ýörişi Mi 17 W bäş kysymly dikuçarlary açýar. Bu dikuçarlar guryýer goşunlarynyň söweş hereketlerini howadan gollamak, goşunlary we harby tehnikalary daşamak üçin niýetlenen. Harby howa güýçleriniň harby uçarmanlaryna şöhrat! Eziz watandaşlar! Gözel paýtagtymyzyň arassa asmanynda Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Ýewrokopter 145 hem-de Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň Ýewrokopter 365 kysymly dikuçarlary harby ýörişi dowam edýärler. Bu dikuçarlaryň her biri ýokary söweşjeň häsiýetnamalara eýedir. Olar ýurdumyzyň harby doktrinasyna laýyklykda, Türkmenistanyň goranyş kuwwatynyň berk binýadynyň döredilendiginiň aýdyň nyşanydyr. Türkmenistanyň Serhet goşunlarynyň Awgusta 109 hem-de Awgusta 139 kysymly dikuçarlary giňden bellenýän Garaşsyzlyk baýramymyza aýratyn bezeg berýärler. Bu dikuçarlar ýurdumyzyň dürli geografik şertlerden geçýän döwlet serhedimiziň goragynda hem-de barmasy kyn bolan daglyk ýerlerde serhet asudalygyna gözegçilik edýärler. Milli harby uçarmanlarymyza şöhrat! Howa giňişliginde dowam edýän dabaraly harby ýörişe Milli Ýaragly Güýçlerimiziň Harby-howa güýçleriniň A 29 Super Tucano kysymly söweşjeň uçarlaram gatnaşýar. Mähriban watandaşlar! Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dabaraly harby ýöriş goşunlaryň ähli kysymlarynyň soňky ýyllarda artan kuwwatynyň we taýýarlygynyň görkezijisine öwrülýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň Şanly senesi mynasybetli geçirilýän dabaraly harby ýöriş bilen. Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Harby-howa güýçleriniň iki sany Su 25 hem-de iki sany MiG 29 kysymly söweşjeň uçarlary geçýär. Mähriban watandaşlar! Häzirki zamanyň iň kämil M 346 kysymly uçary tehniki taýdan ýokary görkezijilere eýedir. Bu kysymdaky uçarda ilkinji synag uçuşy türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz tarapyndan amala aşyryldy hem-de bu uçuş harby uçarmanlar üçin merdanalygyň, watansöýüjiligiň nusgalyk mekdebine öwrüldi. Häzir bu söweşjeň uçarlar mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllygy mynasybetli asuda asmanymyzda dabaraly uçuşyny dowam edýärler. Mähriban watandaşlar! Häzir Döwlet münberiniň howa giňişliginden C 27 G Spartan kysymly häzirki zamanyň harby ulag uçary hem-de iki sany Su 25 kysymly söweşjeň uçarlary howa giňişligindäki harby ýörişi jemleýär. Milli goşunymyzyň harby uçarmanlaryna şöhrat! Çuňňur hormatlanýan Belent Serkerdebaşymyza şöhrat! Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, eziz myhmanlar, Döwlet münberiniň öňündäki meýdançada Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Aýratyn hormat garawuly batalýonynyň harby gullukçylary düzülýär. Her ýylda geçirilýän dabaraly harby ýörişde bu batalýonyň şahsy düzüminiň takyklygy, ykjamlygy, hatarlarynyň sazlaşygy, ýokary nyzam emelleri, bularyň ählisi jemlenip, ýatdan çykmajak keşplere öwrülýär. Olar bu ýylgyn Türkmenistanyň Garaşsyzlyk gününe baýramçylyk sowgady bilen geldiler. Uçup göýä akgyşly, Dünýä indi alkyşly, Halkyň göwni galkyşly, Joşdy şatlyk keramat, Garry juwan joşuryp, Ulus ili üýşürip, At goýdular gowşuryp, Dünýä, dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä, Dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä dursun, Dünýä dursun, dünýä dursun parahat. Dünýä, dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä, Dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä dursun, Dünýä dursun, dünýä dursun parahat. Çagajyklar güllerine ene söýýär läleläp, Diýýär olar şähdi-şäh, Dünýä dursun parahat. Parahatlyk nyşany, salamatlyk nyşany, Bagyş şatlyk nyşany. Dünýä, dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä, Dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä dursun, Dünýä dursun, dünýä dursun parahat. Eneň ataň arzuwy, Ýagty ertäň arzuwy, Ýer ýüzüniň arzuwy. Dünýä, dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä, Dünýä, dünýä dursun, Dursun, dursun dünýä dursun, Dünýä dursun, dünýä dursun parahat. Dünýä dursun, dünýä dursun, Dünýä dursun parahat. Goý parlasyn Garaşsyzlyk baýdagy, Goý aýdylsyn Bitaraplyk aýdymy, Goý parlasyn, Goý aýdylsyn Garaşsyzlyk aýdymy. Goý parlasyn Garaşsyzlyk baýdagy, Goý aýdylsyn Bitaraplyk aýdymy, Goý parlasyn, goý aýdylsyn Garaşsyzlyk aýdymy. Bitarap Garaşsyz eziz ilimde, Türkmen halkym bagtyýar, ilim berkarar. Agzybirlik getir iliň sarpasy, Baky şöhrat sapada ilim berkarar. Goý parlasyn. Hormatly myhmanlar, mähriban watandaşlar! Dabaraly harby ýörişiň şu ajaýyp pursadynda aýratyn hormat garawul batalýonynyň harby gullukçylary meýdançada joşgunly şygar bilen atlandyrylan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň nyşanynyň şekilini emele getirýärler. Häzir bolsa aýratyn hormat garawul batalýonynyň harby gullukçylary milli buýsanjymyza öwrülen Garaşsyzlyk binasynyň şekilini emele getirýärler. Aýratyn hormat garawuly batalýonynyň harby gullukçylaryna şöhrat! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Aýdym göwünleriň ganaty, toýlarymyzyň zynaty, türkmeniň arşdan halaty. Dabaraly harby ýörişiň häzirki ajaýyp pursadynda meýdançamyzda şu günki ýöriş sazlaryny ýokary derejede ýerine ýetiren harby we hukuk goraýjy edaralarynyň Birleşen harby orkestri peýda bolýar. Olaryň ýerine ýetirýän sazlarydyr mukamlary milli goşunymyzyň watançylyk ruhuny belende göterýär. Bu gün toý toýlaýar agzybir halkym, Joşa gelýär dutar, gyjak, nagara. Beýik bagtyň jarçysyna öwrülip, Äleme ýaň salýar ajap dabara. toý bolsun, günlerimiz dolsun hoşluga. Aýdym-sazdan bolsun iliň toý paýy. Beslensin ýürekler hyjuw-joşguna. Bagtly günler bolsun halkyň serpaýy. Belentden ýaňlanýar köňül owazy, Heň berip ýürekleň goşa taryna. Ajap döwrüň her pursady, her güni Toýlar bilen gelsin gül Diýaryma. Mähriban watandaşlar, hormatly myhmanlar! Häzir bolsa harby we hukuk goraýjy edaralaryň Birleşen harby orkestriniň ýerine ýetirmeginde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany atly çuňňur manyly goşgusynyň sözlerine döredilen buýsançly aýdym ýaňlanýar. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň Birleşen harby orkestriniň harby gullukçylaryna şöhrat! Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Biz Watan goragçylary, Watan öňündäki mukaddes borjumyzy hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň belent ynamyny ödemek üçin. şirin janymyzy gaýgyrmajakdygymyza, hormatly Belent Serkerdebaşymyza, eziz Watanymyza, mähriban halkymyza ak ýürek bilen wepaly gulluk etjekdigimize şu dabaraly baýramçylyk gününde kasam edýäs. Essalawmaleýkim, belent mertebeli Prezidentimiz! Essalawmaleýkim, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz! Salam, gadyrly dabara gatnaşyjylar! Bu gün bagtyýar halkymyz mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny il agzybirliginde, ýurt abadançylygynda giňden belleýär. Belent mertebeli Prezidentimiz şu dabaraly pursatda Sizi, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy hem-de ähli halkymyzy Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýas. Size hem-de Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, döwletli işleriňizde hemişe uly rowaçlyklary arzuw edýäs. Ýyldyrym deý ganat baglap howada, Toýlarymyza bezeg berýänsiň bedew. Öwrülip aýdyma şirin mukama, Toýnaklaňda sazy çalýansyň bedew. Seniň sarpaň bu zeminiň ýalkymy, Ulus-ilim serpaý ýapdy bagtyňy. Äleme tanadyp türkmen halkyny, Geçmişe geljege zamansyň bedew. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy mynasybetli 2022-nji ýylda doglan ak ýal mele reňkli Zaman atly bu ajaýyp ahalteke bedewini türkmen halkynyň milli baýramçylygynyň aýdyň nyşany höküminde öz egindeşleriňiziň adyndan kabul etmegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkadagly Gahryman Serdarymyz Zaman atly bu naýbaşy bedew Gurt gatar we Yşkyn diýen bedewleriň neslinden bolup, ata we ene tarapy atçylyk pudagynda uly meşhurlygy gazanan ahalteke bedewleriniň janköýerleriniň kalbynda öçmejek orun alan, häzirki wagtda hem uzak ülkelerde giňden tanalýan iň gadymy ugurlaryň biri bolan meşhur gelşikliniň ugruna degişlidir. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan Watanymyzda ullan tutulýan toýlarymyzyň, buýsanja beslenen baýramçylyklarymyzyň bezegi boljak bu ajaýyp bedewiňiziň bady ýelden ýüwrük bolsun! Aljak baýraklarynyň höwri köp bolsun! At arkasy gutly bolsun! Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Türkmenistan! Toý-baýramlaň Watany. Öňe barýar bu gün bedew badynda. Parahatlyk, ynanyşmak ýollary şu topragyň dünýä dolan şanynda. Arkadagyň yhlasyndan nur alan bu mukaddes toprak bagy-eremdir. Ahalteke bedewleriniň mekany ulus-ile kuwwat beren keremdir. Arkadag şäheri, bagtyň şäheri, Aba Annaň ýoly şöhrat-şanlydyr. Atçylyk akademiýa bilim ojagy behişdi bedewler gül mekandadyr. Gollary baýdakly talyp ýaşlaryň kalbynda buýsanç bar, köňlünde şatlyk. Arkadagly Gahryman Serdarly Watan saňa ýaran bolsun, baky rowaçlyk! Bu ýurt gadymy mekanydyr atlaryň, Bu ýurt mekanydyr parahatlygyň, Garaşsyzlyk toýun tutýar Watanym. Şöhrat size, eziz Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Ýaş nesiller gül Watanyň daýanjy, Bilimdir zamanaň hazyna genji, Türkmen iliň dünýä dolan guwanjy. Alkyş size, eziz Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Arkadagyň dana paýhas pähminden Şan-şöhrady dünýä dolan bedewler, Arkadagly Gahryman Serdarly ilde Dowamata dowam beren bedewler. Behişdi bedewler dünýäň ykrary, Ulus iliň arşa galan ykbaly, Ak ýollarda Arkadagyň yhlasy, Göwünlere ganat beren bedewler. Toýlar görke geler, atlar çapanda, Şöhratlanar bedew batly Watanda, Owazasy ýaýrap älem-jahanda, Ýer ýüzüne kuwwat beren bedewler. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen döredilen Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topary Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ilkinji günlerinde Monako Knýazlygynyň Monte-Karlo şäherinde geçirilen halkara festiwala gatnaşyp, baş baýragy, Altyn kubogy, ýörite baýraklary gazanyp, dünýäniň altynjy gezek çempiony diýen beýik ada mynasyp boldy. At üstünde milli oýunlar bilen Galkynyş topary buýsanjy halkyň, eziz Arkadagyň yhlasy bilen bu topar jahana salýandyr ýalkym. Dünýäde parladyp ýaşyl tuguny, Türkmen jigitleriniň belentdir bady. Ýeňişlerimiz dowam bolar siz bilen, Beýik halkyň Arkadagly Serdary! Goý mydama tutumlaryňyz oň bolup, Rowaçlansyn belent maksatlaryňyz! Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramy! Alkyş size, şöhrat size, eziz Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Hormatly watandaşlar, gadyrly myhmanlar! Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda giňden bellenilýän Garaşsyzlyk baýramymyzy Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň, Türkmenistanyň Mejlisiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri özleriniň asylly işleri bilen şöhratlandyrýarlar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň başlyklyk etmeginde geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde mähriban halkymyzyň bagtyýar durmuşyny üpjün etmäge, ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan mundan beýlägem ösdürilmegine gönükdirilen möhüm meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Hormatly Prezidentimiziň ýakynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň nobatdaky segsenji ýubileý sessiýasyndaky taryhy çykyşy döwletimiziň parahatçylyk söýüjilik taglymatyny dünýä ýaýmakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli şu ýylyň on ikinji dekabrynda geçiriljek Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň wekilçilikli forumy Türkmenistanyň halkara başlangyçlarynyň giňden ykrar edilýändiginiň aýdyň subutnamasyna öwrüler. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde eden taryhy çykyşynda dünýäde şeýle bir mukaddes gymmatlyk bar, oňa Watan diýilýär diýen parasatly sözleri bagtyýar halkymyzyň watançylyk duýgusyny has-da artdyrdy. Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistana şöhrat! Agzybir türkmen halkyna şöhrat! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Arkadag şäheriniň agzybir işgärleri Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyny zähmet üstünliklerine besleýärler. Arkadag şäherinde şu ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli Parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, çagalaryň hatyrasyna halkara işiniň ösüşi atly halkara maslahat geçirildi. Arkadag futbol topary maý aýynda Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň Çagyryş ligasynyň çempiony boldy. Arkadag şäherine şöhrat! Gadyrly dabara gatnaşyjylar! Hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen Aşgabat şäheri şöhratly ösüşlere beslenýär. Aşgabat şäheri özüniň bedew atly ösüşleri bilen aýdyň geljegi nazarlaýar. Şu ýylda Aşgabat şäherinde Mälikguly Berdimuhamedow adyndaky ýaşaýyş jaý toplumynyň binalarynyň nobatdaky tapgyry, Şapak seýilgähi, döwrebap ýaşaýyş jaýlary, çagalar bakja-baglarynyň hem-de orta mekdepleriniň binalary döwrebaplaşdyrylan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň on bäş ýyllygy seýilgähi ulanylmaga berildi. Ak şäherimiz Aşgabada şöhrat! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüne şöhrat! Ýurdumyzyň Ahal welaýatynda giň möçberli özgertmeler üstünlikli durmuşa ornaşdyrylýar. Hormatly Prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini gowulandyrmak baradaky taýsyz tagallalary netijesinde Ahal welaýatynyň Altyn asyr etrabynyň döredilmegi, Döwletli mekan, Bagtly zaman obalarynyň açylyp ulanylmaga berilmegi welaýatyň ilaty üçin zerur bolan durmuş-ykdysady şertleri üpjün etmekde möhüm ähmiýetli waka boldy. Balkan welaýatynda ähli pudaklarda uly ösüşler gazanylýar. Şu ýylda Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahaty, Türkmenistan, Azerbaýjan, Özbegistan formatyndaky üçtaraplaýyn duşuşyk ýokary derejede geçirildi. Daşoguz welaýatynyň zähmetsöýer halky mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyny uly zähmet üstünlikleri bilen şöhratlandyrýarlar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Bagtly bolmak üçin Watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysy hem Watany söýmekdir. Çünki Watany söýmek, bu Watanyň asudalygy, gülläp ösüşi üçin zähmet çekmekdir, yhlas etmekdir diýip parasatlylyk bilen belleýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyny. Lebap welaýatynyň bagtyýar ýaşaýjylary hem belent zähmet üstünliklerine besleýärler. Hormatly Prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini ýokarlandyrmak babatda durmuşa geçirýän beýik işleriniň netijesinde Lebap welaýatynyň Farap, Döwletli, Garabekewül etraplarynyň döredilmegi halkymyzy buýsandyrýan şatlykly waka boldy. Ýurdumyzyň Mary welaýaty taryhy özgerişlere beslenýär. Hormatly Prezidentimiziň alyp barýan öňdengörüjilikli syýasaty hem-de taýsyz tagallalary netijesinde Mary welaýatynyň Oguzhan etrabynyň döredilmegi, welaýatda gözel binalardyr desgalaryň gurlup ulanylmaga berilmegi, şeýle-de welaýatyň çäginde birnäçe medeni-durmuş maksatly binalaryň, desgalaryň gurluşygynyň dowam etmegi halkymyzyň toý şatlygyny hasam artdyrýar. Welaýatlarymyzyň zähmetkeşlerine şöhrat! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen türkmen sportuny dünýä derejesinde ösdürmek ugrunda netijeli işler alnyp barylýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyz sagdyn bedenli nesilleri ýetişdirmäge, ýaşlaryň ahlak we durmuş taýdan ösüşiniň üpjün edilmegine uly ähmiýet berilýär. Geljekde hem türgenlerimiziň halkara derejeler ýaryşlarda Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň halkara sport abraýyny belende galdyryp, watansöýüjiligiň, ussatlygyň ajaýyp nusgasyny görkezjekdiklerine berk ynanýaryn diýip, buýsanç bilen belleýär. Türkmen türgenlerine, tälimçilere şöhrat! Mukaddes Garaşsyzlygymyza şöhrat! Gadyrly watandaşlar! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň agzybir işgärlerem asylly zähmet sowgatlary bilen şöhratlandyrýarlar. Bu gün dabaraly baýramçylyk ýörişine ýurdumyzyň bagtyýar nesilleriniň gatnaşmagy hem Garaşsyzlyk baýramynyň şatlyk-şowhunyny has-da artdyrýar. Hormatly Prezidentimiziň çuňňur paýhas bilen belleýşi ýaly, häzirki döwürde Garaşsyz ýurdumyzyň milli bilim ulgamyny yzygiderli kämilleşdirmek, ruhy taýdan kämil, giň dünýägaraýyşly ýaş nesilleri terbiýelemek boýunça netijeli işler alnyp barylýar. 2025-nji ýylda mekdep okuwçylary we talyplar halkara ders we internet bäsleşiklerinde ýüzlerçe medallara, diplomlara mynasyp boldular. Şu ýylda täze çagalar baglarynyň, orta mekdepleriniň döwrebap binalary ulanylmaga berilmegi bolsa, ýurdumyzyň bagtyýar neslimiz hakynda edilýän aladanyň aýdyň nyşanydyr. Türkmenistanyň bilim işgärlerine şöhrat! Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Hormatly dabara gatnaşyjylar! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň parasatlylyk bilen belleýşi ýaly, sagdyn jemgyýet gülläp ösýän döwletiň daýanjy bolup durýar. Hormatly Prezidentimiziň bimöçber goldaw-hemaýatlary netijesinde saglyk ulgamynda düýpli özgertmeler amala aşyrylýar. Häzirki wagtda paýtagtymyzda Halkara pediatriýa, Halkara onkologiýa ylmy-kliniki merkezleriniň, Stomatologiýa merkeziniň, şeýle-de Arçman şypahanasynda goşmaça 400 orunlyk binalar toplumynyň gurluşygy alnyp barylýar. Bularyň ählisi halkymyzyň jan saglygy, bagtyýar, abadan durmuşy barada edilýän aladalaryň anyk mysallarydyr. Saglygy goraýyş we derman senagaty işgärlerine şöhrat! Mukaddes Garaşsyzlygymyza şöhrat! Gadyrly dabara gatnaşyjylar! Ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygyny Türkmenistanyň Gurluşyk we binagärlik ministrliginiň, Awtomobil ýollarynyň gurluşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň agzybir işgärlerem özleriniň uly zähmet sowgatlaryny garşyladylar. Häzirki wagtda. Garabogazköl aýlagynyň üstünden geçýän awtomobil köprüsiniň gurluşygy ýokary depginde alnyp barylýar. Türkmenistanyň gurluşyk we senagat toplumy tarapyndan ýurdumyzda ýol gurluşyk pudagyny döwrebaplaşdyrmak, gurluşyk serişdeleriniň täze önümçiliklerini döretmek, daşary ýurtlardan getirilýän harytlarynyň ornuny tutýan önümleriň öndürilýän mukdarlaryny artdyrmak, önümçilige innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça giň möçberli işler alnyp barylýar. Gurluşyk we binagärlik, awtomobil ýollary pudaklarynyň agzybir işgärlerine şöhrat! Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat! Hormatly Prezidentimiziň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde Garaşsyz ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döretmek boýunça gurluşyk we senagat toplumynda uly işler amala aşyrylýar diýip buýsanç bilen bellemegi Türkmenistanyň Senagat we gurluşyk önümçiligi ministrliginiň hem-de Türkmenhimiýa döwlet konserniniň agzybir işgärlerini täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrdy. Ýakynda hormatly Prezidentimiziň ak pata bermeginde Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynda Bäherden keramika önümler kärhanasy, Gökdepe etrabynda çüýşe önümleri öndürýän önümhana dabaraly ýagdaýda açylyp, ulanylmaga berildi. Senagat we gurluşyk önümçiligi, himiýa pudaklarynyň agzybir işgärlerine şöhrat! Mähriban Watanymyza şöhrat! Hormatly ildeşler! Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň agzybir işgärlerem Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramçylygyna mynasyp zähmet sowgatlary bilen geldiler. Şu ýylda ýurdumyzda 220 kilowat güýjenmeli Tejen 220, Etrek 220 we Kaka 220 atly üç sany elektrik bekedi gurlup ulanylmaga berildi. Bu elektrik desgalaryň işe girizilmegi ýurdumyzyň sarp edijilerini mundan beýlägem bökdençsiz, ygtybarly elektrik energiýasy bilen üpjün etmäge mümkinçilik berip, häzirki wagtda Türkmenistanda hereket edýän halkalaýyn energiýa ulgamynyň eksport mümkinçiligini artdyrdy. Ýurdumyzyň energetika işgärlerine şöhrat! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny Türkmenistanyň Dokma senagaty ministrliginiň Türkmen haly döwlet birleşiginiň dokmaçylarydyr halyçylary hem mynasyp zähmet sowgatlary şöhratlandyrýarlar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe dokma senagaty we halyçylyk pudagy milli ykdysadyýetimiziň kämil derejede ösýän pudaklarynyň biridir. Ýakynda Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň ak pata bermeginde Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň döwrebap binalar toplumy dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Şu ýylda Türkmen halyşynaslarynyň bütindünýä jemgyýetiniň 25-nji mejlisi ýurdumyzyň dokma senagatynyň ösüşlerine we halkara hyzmatdaşlygyna bagyşlanan Türkmen Tekstil Ekspo 2025 atly halkara sergi-ýarmarkasy ýokary derejede geçirildi. Ýurdumyzyň dokma senagaty işgärlerine we halyçylara şöhrat! Garaşsyzlyk baýramyna ýurdumyzyň söwda toplumynyň agzybir işgärleri-de mynasyp zähmet sowgatlary bilen geldiler. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ykdysadyýetimiziň öňdebaryjy pudaklarynyň biri hem söwda toplumydyr diýip belleýşi ýaly, häzirki wagtda söwda ulgamy ýurdumyzyň ýokary depginler bilen ösýän toplumlarynyň birine öwrüldi. Bazar gatnaşyklaryny emele getirmekde, kämilleşdirmekde durmuşa geçirilen düýpli özgertmeler, hususy eýeçiligi ösdürmek babatda maksatnamalaryň amala aşyrylmagy, döwlet we kooperatiw söwda ulgamlarynyň utgaşykly ösdürilmegi boýunça geçirilen çäreler pudagyň batly depginler bilen durnukly ösmegine itergi berýär. Ýurdumyzyň söwda toplumynyň agzybir işgärlerine şöhrat! Bagtyýar halkymyza Şöhrat! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna ýurdumyzyň awtomobil, demir ýol, deňiz we derýa ulaglary pudaklarynyň agzybir işgärlerem asylly zähmet sowgatlary bilen geldiler. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallalary bilen häzirki döwürde bu pudaklary maksatnamalaýyn esasda ösdürmek, halk hojalyk ýükleriniň daşalmagyny kämilleşdirmek, ýolagçylary gatnatmak boýunça giň gerimli işler alnyp barylýar. Munuň özi bolsa ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny hasam ösdürmäge uly ýardam berýär. Watanymyzyň Garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda paýtagtymyza kämil enjamlar bilen üpjün edilen täze ýolagçy awtobuslaryň 700-si gelip gowuşdy. Täze, döwrebap awtobuslar halkyň hyzmatynda bolup, paýtagtymyzyň ýol-ulag düzüminiň döwrebaplaşmagynda möhüm ähmiýetlidir. Awtomobil, demir ýol, deňiz we derýa ulaglary pudaklarynyň agzybir işgärlerine şöhrat! Türkmenhowaýollary döwlet gullugynyň agzybir işgärlerem Garaşsyzlyk baýramçylygymyzy täze zähmet üstünliklerine besleýärler. Şu ýylda hormatly Prezidentimiziň ak pata bermeginde Balkanabat şäheriniň Jebel şäherçesinde täze Halkara howa menziliniň ulanylmaga berilmegi ýurdumyzda taryhy waka boldy. Howa ulaglary pudagy güýçli depginler bilen ösüp, ýolagçylary gatnatmak we ýükleri daşamak boýunça öz üstüne ýüklenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirýär. Türkmenhowaýollary döwlet gullugynyň agzybir işgärlerine şöhrat! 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 Gadyrly watandaşlar! Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrliginiň agzybir işgärlerem Garaşsyzlyk baýramçylygymyza uly sowgatlar bilen geldiler. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň parasatlyk bilen belleýşi ýaly, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan gülläp ösýän, adamzada ýagşylyk nuruny çaýýan beýik döwletdir. Ýurdumyzyň aragatnaşyk pudagyna öňdebaryjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, sanly hyzmatlaryň görnüşini artdyrmak, aragatnaşyk düzümlerini döwrebaplaşdyrmak we bu ugurda özara bähbitli halkara hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça giň gerimli işler alnyp barylýar. Ýurdumyzyň aragatnaşyk işgärlerine şöhrat! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyny ýurdumyzyň nebit-gaz toplumynyň agzybir işgärlerem özleriniň zähmet üstünlikleri bilen şöhratlandyrýarlar. Hormatly Prezidentimiz Biz nebit-gaz pudagyny giň gerim bilen ösdürmäge we onuň halkara energetika ulgamyna işjeň goşulmagyna gönükdirilen syýasaty üstünlikli durmuşa geçirýäris diýip belleýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ak pata bermeginde şu ýylda Türkmennebit döwlet konserniniň Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toplaýjy-ýükleýji nebit kärhanasynyň nebit we nebit önümlerini guýulýan üçünji gämi duralgasy dabaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň esasy tapgyry bolan Arkadagyň ak ýoly bilen Serhetabat, Hyrat gaz geçirijisiniň gurluşygy, Galkynyş gaz känini tapgyrlaýyn esasda özleşdirmek işleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Nebitgaz toplumynyň agzybir işgärlerine şöhrat! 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 Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny ýurdumyzyň maliýe-ykdysadyýet we bank ulgamynyň işgärleri-de asylly zähmet sowgatlary şöhratlandyrýarlar. Şu ýylda Berkarar döwletimiziň Baş maliýe meýilnamasyna laýyklykda bilimi, saglygy goraýşy, medeniýeti ösdürmäge, önümçilik we durmuş-medeni maksatly desgalaryň gurluşygyna köp möçberde serişdeler goýberildi. Ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryny gurşap alýan maksatnamalar hem-de özgertmeler üstünlikli amala aşyrylýar. Önümçilik maksatly desgalaryň gurluşygyna maýa goýumlar gönükdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda jemi içerki önümiň ösüş depgininiň durnukly ýagdaýda saklanyp galmagy milli ykdysadyýetimizi ösdürmekde möhüm ähmiýete eýedir. Türkmenistanyň ykdysadyýetçilerine, bank we maliýe ulgamynyň işgärlerine şöhrat! Berkarar döwletimize şöhrat! Gadyrly watandaşlar! Garaşsyzlyk baýramçylygymyza. ýurdumyzyň oba hojalyk toplumynyň agzybir işgärlerem uly sowgatlar bilen geldiler. Diýarymyzyň oba hojalygynda uly ösüşler gazanylýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, merdana daýhanlarymyz ýylyň-ýylyna oba hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirip, ýurdumyzda azyk önümçiliginiň bolçulygyny döretmäge öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar diýip, parasatlylyk bilen belläp geçýär. Şu ýylda ýurdumyzyň oba hojalyk işgärleri Watan harmanyna bir million 400 müň tonnadan gowrak bugdaý hasylyny tabşyrdylar, 2100 tonnadan gowrak pile öndürdiler. Ýurdumyzyň welaýatlarynda tohumlyk we azyklyk bugdaýy ýokary hilli saklamak maksady bilen döwrebap ammarlar guruldy. Şu ýylda pagtaçy daýhanlarymyzyň yhlasly we tutanýerli zähmeti bilen Watan harmanyna bir million 250 müň tonna pagtanyň tabşyrylmagy göz öňünde tutulýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň daşky gurşawy goramak, suw hojalyk, maldarçylyk we guşçulyk senagaty, atçylyk pudaklary has-da ösdürilýär. Türkmenistanyň oba hojalyk toplumynyň işgärlerine şöhrat! Berkarar döwletimize şöhrat! Hormatly Prezidentimiziň Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde Medeniýet we sungat halkyň ruhy baýlygydyr. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny, medeni mirasymyzy aýawly saklamakda, dünýä ýaýmakda medeniýet ulgamyna uly orun degişlidir diýip bellemegi, medeniýet we sungat işgärlerini täze döredijilik üstünliklerine ruhlandyrýar. Bu gün Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyna medeniýet ulgamynyň agzybir işgärleri-de özleriniň döredijilik sowgatlary bilen geldiler. Hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda medeniýet, sungat we döredijilik işgärlerine hormatly atlar dakylyp, olar döwlet sylaglary bilen yzygiderli sylaglanýarlar. Her ýylda Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry atly baýragyny almak ugrunda bäsleşik geçirilýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Parahatçylyk sazy atly halkara festiwaly, Parahatçylyk sazy, dostluk, doganlyk sazy atly aýdym-saz festiwaly, Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Awaza dostluk mekany atly halkara tans we folklor festiwaly, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň milli günleri uly dabara bilen geçirildi. Aýdym-sazda ajap döwrüň tarypy, Dessanlarda halkyň şanly taryhy, Galkynyp Watanyň bagşy-şahyry Bu gün güller açýan sungatymyz bar. Türkmenistanyň medeniýet toplumynyň agzybir işgärlerine şöhrat! Ak kepderi, parahatlyk nyşany. Türkmenistan, dost-doganlyk mekany. joşdumyz. Toý toýlaýas bagtly iller siz bilen. Toý toýlaýas bagtly iller siz bilen. Toý toýlaýas bagtly iller siz bilen. Garaşsyzlyk toýumyz gutly bolsun Arkadag! Gutly bolsun Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Garaşsyzlyk ganatyma arşa galýar şanymyz. Garaşsyzlyk ganatym arşa galýar şanymyz. Toýlarymyz gutly bolsun eziz Arkadagymyza Gahryman Serdarymyz. Garaşsyzlyk baýramy ýa göwünlerimiz gül ýaşar. Garaşsyzlyk baýramy ýa köňüllerimiz bol ýaşar. Arkadagly Gahrymana Serdarymyza şöhrat. Arkadagly Gahrymana Serdarymyza şöhrat. Alkyş size, gaýrat size, eziz Arkadagymyz. Şöhrat size, şan size, Gahryman Serdarymyz! Mukaddes Tugun parladyp, Ýaşar Garaşsyz Watanym, Dostlugyny edýär dünýäni Watanym. Bu gün Gahryman Serdarly, Hak howandar Arkadagly, Garaşsyzlyk baýramyda Watanym. Şöhrat eziz Watana, şöhrat Garaşsyzlyga, şöhrat Gahryman Arkadagymyza! Şöhrat beýik döwlete, şöhrat beýik millete, şöhrat Arkadagly Serdarymyza! Garaşsyzlyk, döwletlilik ýolunda. Alkyş aýdýar bu gün eziz halkymyz. Gahryman Arkadag uzak ýaşasyn! Uzak ýaşa, Arkadagly Serdarymyz! Parahatlyk, ynanyşma, gülläp gül açýan döwrümiz, Galkyn ýene, gülle ýene, Watanym! Gutlaýarys bu gün tutýan Garaşsyzlyk toýuň bilen Mähriban Watany Türkmenistany. Şöhrat eziz Watana, şöhrat Garaşsyzlyga, şöhrat Gahryman Arkadagymyza. Şöhrat beýik döwlete, şöhrat beýik millete, şöhrat Arkadagly Serdarymyza. Şöhrat eziz Watana, şöhrat Garaşsyzlyga, şöhrat Gahryman Arkadagymyza. Şöhrat beýik döwlete, şöhrat beýik millete, şöhrat Arkadagly Serdarymyza. Şöhrat Gahryman Arkadagymyza. Garaşsyzlyk şöhratymyz şanymyz gutly bolsun Arkadagly Gahryman Serdarymyz Garaşsyzlyk şöhratymyz şanymyz gutly bolsun Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz. Çuňňur hormatlanylýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz. Eziz watandaşlar, hormatly myhmanlar! Bu gün Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramynyň dabaraly bellenýän gününde Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlar aýdýarys. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli işleriňiz hemişe rowaç! Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy gutly bolsun! Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Hoş sag boluň! Ýakyn-alys döwletlere gurup dostluk ýoluny. Belent Serkerdebaşymyz galkyndyrýar ilini. Egne alyp 5000 ýyllyk halkynyň ykbalyny. Älem içre bagt nurly ykrarymyz ýaşasyn, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Migrasiýa gullugynda belent maksat geljege, Buýsanç bardyr gursaklarda Arkadaga, gerçege. Watanyňa gulluk etmek hem parz, hem mertebe. Älem içre bagt nurly ykrarymyz ýaşasyn, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Garaşsyzlyk, Bitaraplyk pederleriň mirasy, Ata-baba ýörelgämiz dost-doganlyk yhlasy, Magtymgulyň ynsanperwer pendi türkmen binasy, Älem içre bagt nurly ykrarymyz ýaşasyn, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Garaşsyzlyk kalba ganat, ömürlere zynatdyr. Bu ösüşleň aňlatmasy ak ganatly gyratdyr. Arkadag şäheri misli Zemindäki gudratdyr. Älem içre bagt nurly ykrarymyz ýaşasyn. Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Myhman gelse gujak açýan, Gül diýaryň ýazy bar. Toýlarynda joşgun berýän, Aýdymy bar, sazy bar. Ýüreklerde Pyragynyň Nakyl bolan sözi bar. Älem içre bagt nurly, Ykrarymyz ýaşasyn. Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Milli Lider Arkadagyň taglymaty dowamdyr, Pederleriň paýhasyndan tutan ýoly rowandyr. Ýaşlar Watanyň daýanjy, ak geljegimiz juwandyr. Älem içre bagt nurly ykrarymyz ýaşasyn, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn, Milli Lider Gahryman Arkadagymyz ýaşasyn! Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşasyn! Milli Lider Gahryman Arkadagymyz ýaşasyn! Watan goragçylaň buýsançly başy, Uzak ýaşa belent serkerde başy, Mukaddes kasamyz ýürekleň joşy, Arkadagly Gahryman Serdar bilen. Arkadagly Gahryman Serdar bilen. Ýaşasyn, ýaşasyn halklaň dostlugy. Ýaşasyn dünýäniň parahatlygy. Ýaşasyn, ýaşasyn halklaň dostlugy. Ýaşasyn dünýäniň parahatlygy. Ýaşasyn Arkadagym. Garaşsyzlyk ata-babalarymyzyň asyrlar aşan arzuwlarynyň baýramydyr. Garaşsyzlyk döwlet özygtyýarlygymyzyň we erkinligiň baýramydyr. Garaşsyzlyk döwletimiziň güýç-kuwwaty, mizemez sütünidir. Garaşsyzlyk, parahatlyk, asuda asmanymyz. Garaşsyzlyk, abadanlyk, eşretli ahwalymyz. Garaşsyzlyk, badalgamyz, nurana ak ýolumyz. Garaşsyzlyk, erkinligimiz, göterilen ykbalymyz. Biz Watanyň goragçysy, biz Watanyň galkany. Biz ýurduň polat galasy, jandan söýýän halkyny. Biz Diýara ömür baglap, tapan beýik bagtyny, Belent Serkerdebaşynyň maksatlary dowam bol, Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, asuda il, aman bol! Garaşsyzlyk döwrümiziň ýüzüniň tuwagy, döwletimiziň kuwwatly bilegi. Ýurdumyzyň ýagty geljegi bolan ylymly-bilimli ýaşlaryň baş buýsanjydyr. Garaşsyzlyk, Arkadagyň ak ýolunyň rowany. Garaşsyzlyk, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bagt zamany. Garaşsyzlyk, Bu türkmeniň dünýä dolan zybany, Garaşsyzlyk, halkyň baky dowamaty dowamy. Alkyş bolsun belent serkerdebaşa, Saz bilen toý buşlar ýakyna daşa, Eziz Arkadagymyz müdimi ýaşaň, Bagtyýarlyk, sowulmaýan zaman bol, Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, asuda il aman bol! Garaşsyzlyk ata ýurduň dünýä dolan senasy. Garaşsyzlyk ata ýurduň köşgi-eýwan binasy. Garaşsyzlyk bu türkmeniň polat gala penasy. Garaşsyzlyk bu türkmeniň ak geljegi sabasy. Harby tehnikalaryňda erkim bilen buýsanjym bar. Ýurt goranmak kuwwatyňa tüýs ýürekden guwanjym bar. Goraglydyr serhetleriň, esgerleriň daýanjyň bar. Arkadagdan ylham alyp, dünýä bilen dost-dogan bol. Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, asuda il aman bol! Garaşsyzlyk müňläp-müňläp asyrlaryň aýdymy. Garaşsyzlyk eždatlaryň, pederleriň aýdymy. Garaşsyzlyk dogum-dogum nesilleriň aýdymy. Garaşsyzlyk arşa galan bakylygyň baýdagy. Ýaşasyn Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan! Watana gullukda ykbal gülleýär. Watana gullukda gülleýä dünýä. Mert gerçekde gaýry pikir bolmaýa. Mertler öz ýurdunyň gurbany bolýa. Arkadagdan akýar pähim akaba, Belent serkerdebaşymyz nusgadyr, ýoldur. Beýiklerini sarpalaýar bu millet, Beýiklerini dünýä beren şu ildir. Watan Bitaraplygy bagtyýar edýär bizi. Ýaşa Bitarap Watan, Türkmenistanym meniň. Dünýä dost-doganlygy bir edýär ýürekleri. Ýaşa Bitarap Watan, Türkmenistanym meniň. Alkyş size Arkadag, uzak bolsun ömrüňiz. Alkyş size Gahryman, Arkadagly Serdarymyz. Dünýäň parahatlygyn isleýär göwnümiz. Ýaşa Garaşsyz Watan! Ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan! Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Parla sen arşa galyp, eý, parahatlyk baýdagy. Ýaňsal sen owaz bolup, parahatlyk aýdymy. Dost-doganlar bir bolup, joşup-joşup aýdaly. Ýaşa Bitarap Watan, Türkmenistanym meniň! Alkyş size Arkadag, uzak bolsun ömrüňiz. Alkyş size Gahryman, Arkadagly Serdarymyz. Dünýäň parahatlygyn isleýär göwnümiz. Ýaşa Garaşsyz Watan! Ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan! Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Garaşsyzlyk ganatydyr bu ýurduň, Bitaraplyk daşda polat galasy, Kasam gursagynda baky ygrary, Mukaddesdir saz goşulan senasy. Toýlarymyz gutly mübärek bolsun! Şöhrat bolsun belent serkerde başa! Arkadag hem Arkadagly Serdarymyz doganlyk ýol gurýar ýakyna daşa. Alkyş size Arkadag, uzak bolsun ömrüňiz. Alkyş size Gahryman, Arkadagly Serdarymyz. Dünýäň parahatlygyn isleýär göwnümiz. Ýaşa Garaşsyz Watan! Ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan! Ýaşa! Türkmenistanym meniň! Ýaşa Garaşsyz Watan ýaşa! Ýaşa Bitarap Watan ýaşa! Türkmenistanym jan Watan! Essalawmaleýkum hormatly adamlar! Garaşsyz hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Düýn hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buigi kabul etdi. Şeýle hem duşuşyga Buig kompaniýasynyň baş direktorynyň orunbasary Edward Buig, Dolandyryjylar geňeşiniň agzasy Wilýam Buig, şeýle hem Buig Batiman International kompaniýasynyň ýolbaşçysy Pýer-Erik Sen-Andre gatnaşdylar. Fransuz işewürleri wagt tapyp kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar we ähli türkmen halkyna bagtyýarlyk, parahatçylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. Hormatly Prezidentimiz gutlaglar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol döwürde kompaniýa halkara hil we durnukly ösüş ülňülerine laýyk gelýän taslamalary amala aşyrýan ygtybarly hyzmatdaş höküminde özüni tanatdy. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz işewürleriň şu gezekki saparynyň hem özara hyzmatdaşlygy ösdürmekde we Buig kompaniýasynyň Türkmenistandaky işiniň täze ugurlaryny kesgitlemekde möhüm ädim boljakdygyna ynam bildirdi. Bellenişi ýaly, her ýyl paýtagtymyzyň binagärlik keşbiniň medeni-durmuş we jemgyýetçilik maksatly täze desgalar bilen üsti ýetirilýär. Aşgabat sebit we halkara hyzmatdaşlygynyň merkezi, şeýle hem iri halkara çäreleriniň geçirilýän ýeri höküminde öz ornuny pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Buig kompaniýasy 30 ýyldan gowrak Türkmenistanda iş alyp barýar. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz kompaniýanyň jogapkärçiligiň ýokary derejesini görkezip, öz üstüne alan borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirýändigini belledi. Bilelikde amala aşyrylan taslamalar Türkmenistanyň ykdysady ösüşine, şol sanda ýurdumyzyň gurluşyk, inženerçilik we senagat kuwwatyny pugtalandyrmaga goşant goşdy. Kompaniýa öz işinde innowasiýalary milli özboluşlylyk bilen sazlaşykly utgaşdyrýan döwrebap binagärlik çemeleşmelerini işjeň ulanýar. Hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň ýokary tehnologiýalara eýe bolan kompaniýalar bilen özara bähbitli hyzmatdaşlyga hemişe açykdygyny aýdyp, Buig kompaniýasynyň täze tekliplerine ýurdumyzyň seretmäge taýýardygyny tassyklady. Işewüre bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, kompaniýanyň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine mundan beýläk-de goşant goşmaga ygrarlydygyny aýtdy. Duşuşygyň ahyrynda hormatly Prezidentimiz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz bilen bolan duşuşykdan soňra Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bu gün Türkmenistanyň hormatly Prezidenti bilen duşuşyk geçirmek üçin mümkinçilik döredildi. Duşuşygymyzda biz hormatly Prezident bilen özara hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we kompaniýamyzyň durmuşa geçirýän taslamalary barada pikir alyşdyk. Şeýle hem hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Hormatly Prezident Türkmenistany ykdysady taýdan mundan beýläk-de durnukly ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada belläp geçdi. Şunda şähergurluşyk maksatnamasyna-da möhüm ähmiýet berilýändigine üns çekildi. Ýurtda durmuşa geçirilýän gurluşyk taslamalaryna Buig kompaniýasynyň hem uly goşandynyň bardygyna diýseň buýsanýarys. Kompaniýamyz geljek uly türkmen bazarynda eýeleýän ornuny has-da pugtalandyrmaga gyzyklanma bildirýär. Duşuşygymyzda men Türkmenistanyň hormatly Prezidentini Buig kompaniýasynyň öz üstüne alan borçnamalaryny öz wagtynda hem-de jogapkärçilikli ýerine ýetirjekdigine we ýurduň ösüşlerine mundan beýläk-de goşant goşjakdygyna ynandyrdym. Pursatdan peýdalanyp, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidenti we Türkmenistanyň ähli halkyny tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Düýn, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen daşary ýurt kompaniýalarynyň birnäçesiniň ýolbaşçylary bilen duşuşdy. Häzirki wagtda ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek we senagatlaşdyrmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Şunda daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyga uly orun degişlidir. Şunuň bilen bir hatarda, Türkmenistanda döredilýän amatly maýa goýum şertleri daşary ýurtly işewürleriň ýurdumyzda iş alyp barmaklaryna gyzyklanmalaryny artdyrýandygyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz şanly sene mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Çalk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyryjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Işewür wagt tapyp kabul edendigi üçin Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ata Watany Türkmenistanda bolmagyň özi üçin uly mertebe we buýsançdygyny belledi hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem işewür Gahryman Arkadagymyzdan şanly waka mynasybetli gutlaglaryny hormatly Prezidentimize ýetirmegini haýyş etdi. Işewür Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda asyrlara barabar işleriň durmuşa geçirilendigini belläp, ähli ulgamlarda gazanylýan üstünliklere guwanýandygyny aýtdy. Bellenişi ýaly, bu işler türkmen halkynyň Milli Lideriniň başlangyçlarynyň hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda rowaçlyklara beslenýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şeýle hem işewür mümkinçilikden peýdalanyp, Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda karbamid öndürýän toplumyň gurluşygynyň ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna ynanylandygy üçin hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýola goýlan Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dost-doganlyk gatnaşyklarynyň birnäçe ugurlarda, şol sanda energetika, dokma senagaty, gurluşyk we beýleki pudaklarda üstünlikli ösdürilýändigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz ýokary derejede alnyp barylýan bu hyzmatdaşlygy has-da ösdürmekde Türkiýäniň Türkmenistanda işleýän kompaniýalarynyň, hususan-da, Çalk Holding kompaniýalar toparynyň goşandyny belledi. Häzirki wagtda bu kompaniýa senagat we durmuş maksatly birnäçe möhüm ähmiýetli desgalaryň gurluşygyna işjeň gatnaşýar. Şeýle hem kompaniýanyň Türkmenistanyň energetika pudagynda we saglygy goraýyş ulgamynda alyp barýan işleri bellenildi. Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň bilelikde amala aşyrýan taslamalarda innowasion tehnologiýalaryň we ykdysady taýdan netijeli bolan çözgütleriň ornaşdyrylmagyny goldaýandygyny aýdyp, Çalk Holding kompaniýasynyň mundan beýläk-de täze tehnologiýalary we öňdebaryjy enjamlary ornaşdyrmak arkaly Türkmenistanda möhüm ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga gatnaşjakdygyna ynam bildirdi. Işewür bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli we ýokary hilli ýerine ýetirmäge mundan beýläk-de berk ygrarly boljakdygyna ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Çalk Holding kompaniýasynyň ýolbaşçysyna alyp barýan işinde üstünlikleri arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Hürmetli Kahraman Arkadagymyz Bu gün hormatly Gahryman Arkadagymyz bizi kabul etdi. Duşmaga wagt tapyp kabul edendigi üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Bu gün wajyp günleriň biri. Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk senesi toýlanýar. Şu mynasybetli men Gahryman Arkadagymyzy tüýs ýürekden gutladym. Şeýle-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzy we türkmen halkyny bu beýik baýramçylyk bilen gutlaýan. Berk jan saglyk, alyp barýan işlerinde üstünlikleri we rowaçlyklary arzuw edýän. 34 ýylda Türkmenistan depginli hereket edip, ýüz ýyllara barabar işleri amala aşyrdy. Bizem 34 ýylyň içinde ata Watanymyzda alyp baran işlerimiziň netijesinde özümizi bagtyýar duýýas. Hormatly Gahryman Arkadagymyz we hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz her günde, her pursatda örän uly işleri alyp barýarlar. Şol işler ýurduň ykdysadyýetini ösdürýär we pugtalandyrýar. Munuň şeýledigini ýakynda Aşgabatda üstünlikli geçirilen Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisem aýdyň görkezdi. Men ýakynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň hem üstünlikli geçendigini bellemek isleýän. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasaty esasynda nebitgaz, himiýa önümleriniň gaýtadan işlenilmegini ösdürmek, elektrik energiýasyny öndürmek we beýleki pudaklaryň ösüşlerini üpjün etmek boýunça maýa goýumlary çekmek üçin giň gerimli işler ýerine ýetirilýär. Şol Halk Maslahatynyň mejlisinde biziň Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzyň has-da ösdürilmegine gönükdirilen uly ähmiýetli resminama gol çekildi. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň himiýa pudagynyň eksport mümkinçiliklerini has-da artdyrmak maksady bilen, Türkmenistanyň Prezidenti Karara gol çekdi. Şonuň esasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda ýylda bir million 155 müň tonna karbamid öndürýän toplumyň taslamasyny durmuşa geçirmek Ýaponiýanyň Mitsubishi we Türkiýe Respublikasynyň Gap Inşaat kompaniýalaryna ynanyldy. Men hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şeýle Karara gol çekenligi üçin tüýs ýürekden hoşallygymy bildirýän. Gyýanlyda gurulmagy meýilleşdirilýän karbamid öndürjek bu toplum dünýä derejeli uly taslamalaryň biridir. Onuň öndürjek önümlerine dünýä bazarynda uly isleg bildirilýär. Türkmenistan himiýa senagatynda, elektrik energetika ulgamlarynda has uly öňe gidişlikleri gazanýar. Bularyň ählisi türkmen halkynyň abadançylygy, türkmen ykdysadyýetiniň ösmegi üçin gönükdirilen uly işlerdir. Şoňa görä-de, Türkmenistanyň abraýy ýokary derejä eýedir. Sözümiň ahyrynda hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan uly döwlet işlerinde üstünlikler arzuw edýän. Türkmen halkyny Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin paýtagtymyza gelen Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Ylyjak bilen duşdy. Işewür duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallygyny beýan edip, ata Watany Türkmenistana gelmäge hemişe şatdygyny aýtdy hem-de pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy we hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň Garaşsyzlyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem Erman Ylyjak Türkmenistanyň ähli ulgamlarda, şol sanda gurluşyk pudagynda gazanýan üstünliklerini belläp, ýurdumyzy ykdysady we senagat taýdan ösen döwlete öwürmekde Gahryman Arkadagymyzyň uly goşandyny aýratyn belledi. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Rönesans Holding kompaniýasynyň köp ýyllaryň dowamynda türkmen bazarynda üstünlikli işläp gelýändigini belledi. Şol ýyllaryň dowamynda kompaniýa özüne ynanylan taslamalary halkara standartlaryna laýyk ýerine ýetirip, özüni ygtybarly hyzmatdaş hökmünde görkezdi. Işewür kompaniýanyň ýerine ýetirýän gurluşyk işlerinde Gahryman Arkadagymyzyň gymmatly maslahatlaryndan ugur alynýandygyny aýdyp, munuň üçin türkmen halkynyň Milli Liderine hoşallyk bildirdi. Gahryman Arkadagymyz Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň yzygiderli ösdürilýän netijeli we özara bähbitli hyzmatdaşlygyň aýdyň nusgasy bolup durýandygyny belledi. Halklarymyzyň taryhy, medeni we dil umumylygy munuň şeýle bolmagyna ýardam berýär. Şunuň bilen baglylykda, hususy pudakdaky netijeli türkmen-türk hyzmatdaşlygynyň ähmiýeti bellenildi, bu ugurda hyzmatdaşlygyň baý tejribesi toplanyldy. Gahryman Arkadagymyz Rönesans Holding kompaniýasynyň Türkmenistanda möhüm taslamalary, hususan-da, şähergurluşyk, nebitgaz we himiýa senagaty pudaklarynda taslamalary amala aşyrmaga işjeň gatnaşýandygyny belläp, kompaniýanyň alyp barýan işine ýokary baha berdi. Işewür bildirilýän şeýle ýokary ynam üçin tüýs ýürekden hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaýyn borçnamalaryny mundan beýläk-de öz wagtynda we ýokary hilli ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalary etjekdigine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň oňyn tejribäni nazara almak bilen, özara bähbitli hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de ösdürmäge taýýardygyny tassyklap, Rönesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň ýolbaşçysyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Gahryman Arkadagymyz bilen bolan duşuşykdan soňra işewür habarçylarymyza şeýle gürrüň berdi. Bugün Sayın Arkadagymyzla Türkmen halkynyň Milli Bu gün Lideri. hormatly Gahryman Arkadagymyz, türki dünýäsinde uly abraýdan peýdalanýan türkmen halkynyň Milli Lideri bilen örän netijeli duşuşygymyz boldy. Duşmaga wagt tapyp kabul edeni üçin men Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Meni Türkmenistan ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen doganlarymyzy, türkmen halkyny tüýs ýürekden gutladym. Duşuşykda biziň Kawasaki ýapon kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda Türkmenistanda amala aşyrmagy meýilleşdirýän işlerimiz boýunça pikir alyşdyk. Hususan-da, tebigy gazdan benzin öndürýän zawodyň ikinji tapgyrynyň taslamasyny durmuşa geçirmek bilen bagly öňde durýan wezipelere seretdik. Işleriň häzirki ýagdaýy barada habar berdik. Biziň işlerimiz bilen ýakyndan gyzyklanyp durýandygy üçin Gahryman Arkadagymyza sagbolsun aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Türkmenistanda uly işler amala aşyrylýar. Şeýle işleriň netijesi diňe bir türkmen halky däl, eýsem, sebitdäki ýurtlaryň halklary üçin bähbitlidir. Bu işler Türkmenistanyň milli ykdysadyýetiniň ösmeginde we Garaşsyzlygynyň pugtalandyrylmagynda uly ähmiýetlidir. Dünýäniň ähli künjeklerinde, şol sanda uzakdaky Ýaponiýada, Ýewropa ýurtlarynda-da Türkmenistanyň ykdysadyýetde gazanýan üstünliklerine ýokary baha berýärler. Şoňa görä-de, şol ýurtlaryň işewür kompaniýalary Türkmenistan bilen dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny mälim edýärler. Biz bular barada Hormatly Gahryman Arkadagymyza aýdanymyzda, Türkmenistanyňam şeýle işlere taýýardygyny beýan etdi. Men Türkmenistanda bize uly ähmiýetli taslamalary amala aşyrmaga döredilen mümkinçilikler üçin hormatly Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirýän. Işleri bildirilýän talaplara laýyklykda ýokary hil derejesinde ýerine ýetirjekdigimize ynandyrýan. Garaşsyzlyk baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli dabaralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Buig kompaniýasynyň ýolbaşçysy Martin Buig we kompaniýanyň başga-da birnäçe ýolbaşçylary bilen duşdy. Myhmanlar duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, Gahryman Arkadagymyzy Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutladylar. Kompaniýanyň ýolbaşçysy Martin Buik ykdysady ösüşiň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanda işlemegiň özleri üçin uly mertebedigini belläp, daşary ýurt kompaniýalaryna, şol sanda ýolbaşçylyk edýän kompaniýasyna türkmen bazarynda netijeli iş alyp barmaga döredilýän şertler üçin hoşallygyny beýan etdi. Işewür bu gün hormatly Prezidentimiz bilen geçirilen duşuşygyň örän netijeli bolandygyny, duşuşygyň barşynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we gelejekki täze ugurlar barada pikir alşandyklaryny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz gutlaglar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Buig kompaniýasynyň onýyllyklaryň dowamynda ýurdumyzyň wagtyň synagyndan geçen ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýandygyny kanagatlanma bilen belledi. Bellenişi ýaly, Türkmenistan 30 ýyldan gowrak Buig kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edip gelýär we şo döwürde paýtagtymyz Aşgabadyň binagärlik keşbini has-da gözelleşdiren köp sanly taslamalar durmuşa geçirildi. Bu kompaniýa bilen özara hyzmatdaşlyk türkmen-fransuz gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga ýardam berip, netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň aýdyň mysaly bolup durýar. Bellenişi ýaly, Aşgabat halkara we sebit hyzmatdaşlygynyň merkezi höküminde eýeleýän ornuny barha pugtalandyryp, okgunly ösmegini dowam edýär. Paýtagtymyzyň binagärlik infrastrukturasy her ýyl hil we gözellik babatda ýokary standartlara laýyk gelýän täze, döwrebap desgalar bilen üsti ýetirilýär. Türkmenistan abraýly kompaniýalar bilen uzakmöhletli we özara bähbitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Elbetde, şeýle hyzmatdaşlaryň hatarynda Buig kompaniýasy hem bar diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Işewür bildirilýän ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň geljekde-de öz şertnamalaýyn borçnamalaryny birkemsiz berjaý etjekdiklerine ynandyrdy. Duşuşygyň ahyrynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Buig kompaniýasynyň ýolbaşçylaryna işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Düýn paýtagtymyzyň Mejlisler merkezinde medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanan konserti geçirildi. Konserte hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gatnaşdy. Döwlet Baştutanymyzyň gatnaşmagynda geçen konsert maksatnamasyndaky çykyşlar ata Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň gazananlaryny dabaralandyrýan ajaýyp waspnama öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň medeniýet we sungat ussatlarynyň Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanylan baýramçylyk konsertine gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň Mejlisler merkezine geldi. Garaşsyzlyk güni halkymyzyň özbaşdak türkmen döwletiniň dörändigini alamatlandyrýan baş baýramydyr. Türkmenistan häzir parahatçylyk dörediji döwlet höküminde dünýäde giňden tanalýan, ählumumy durnukly ösüşiň bähbidine dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli gatnaşyklar alyp barýan özbaşdak ýurtdur. Medeniýet we sungat ussatlarynyň baýramçylyk konsertiniň maksatnamasynda, ilkinji nobatda, Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler hem-de munuň üçin agzybir watandaşlarymyzyň Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlary aýdym-sazly eserleriň üsti bilen beýan edildi. Dillerimiz saýrar joşa, Bagtymyz dünýä buşlar. Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Gahryman Serdarymyz uzak ýaşa! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadag uzak ýaşa, şöhrat size Arkadag! Arkadagly Serdaram! Şöhrat size! Şöhrat size! Şöhrat size! Arkadagly Serdaram! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini jemläp, parahatçylygyň, rowaçlygyň we abadançylygyň belentliklerine barýan Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň hakyky gülläp ösýän döwrüne öwrüldi. Baýramçylyk görnüşinde bezelen sahnada bu gün dabaralanýan ýokary ruhubelentlik we şatlyk-şowhun. ýurdumyzyň baş baýramyny täze zähmet üstünlikleri hem-de döredijilik çykyşlary bilen garşylaýan türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny beýan edýär. Eziz Diýarymyzda hemme baýramlar we dabaralar milli medeniýetimizi baýlaşdyrmak we täze zehinleri ýüze çykarmak üçin amatly şertler döredilen döwletimiziň durmuşyndaky ähmiýetli wakalara nurana öwüşginlerini çaýýar. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän bu konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň hem-de ilkinji gezek ýerine ýetirilýän çykyşlaryň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Çykyşlary bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun Garaşsyz Watana hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň ägirt uly özgertmelerini üstünlikli alyp barýan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň töweregine jebislikde, mähriban topragymyzyň gözelliginde, adamzadyň baky gymmatlyklarynda jemlenýär. Joşgunly çykyşlarda Garaşsyz Watanymyz hem-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň beýik işleri, mähriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Belli sazandalaň, halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetiriji meşhur aýdymçylaryň çykyşlary Garaşsyz Watanymyzyň gazanýan üstünlikleriniň giň gerimini aýdyň beýan etdi. Ajaýyp şatlyk-şowhun beýik baýramy täze zähmet ýeňişleri bilen garşylaýan bagtyýar türkmenistanlylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtyýarlyk duýgularyny aýdyňlygy bilen görkezdi. Konsertde ýerine ýetirilen çykyşlarda beýik ösüşleriň we rowaçlyklaryň ýoly bilen ynamly öňe barýan Türkmenistanyň tarypy sazlaşykly utgaşdy. Konsertde ýaňlanan ajaýyp aýdym-sazlar Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan üstünliklerini, beýik döredijilik ruhuny şöhratlandyrdy. Baýramçylyk çykyşlarynda Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň gazanan ösüşleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar baýramçylyk dabarasyny has-da bezedi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň abadançylygynyň nyşanyna öwrüldi. Esasy mazmuny 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýen şygaryny-da özünde jemleýän beýik konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän döredijilik görnüşleriniň köpdürlüligi bilen tapawutlandy. Ýerine ýetirilen çykyşlarda Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň gazanan ösüşlerini, halkymyzyň abadançylygyny we bagtyýarlygyny üpjün etmek ugrunda döwlet derejesinde alnyp barylýan işler giňden beýan edildi. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlarda Garaşsyz ýurdumyzyň gazanýan ajaýyp ösüş-özgerişleri çeper döredijilik arkaly aýdyň beýan edildi. Konsertde ýerine ýetirilen Gahryman Arkadagymyzyň sözlerine we Kerim Berdimuhamedowyň sazyna döredilen Aşgabat atly aýdym Aziýanyň merjeni hasaplanýan Garaşsyz, Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň paýtagtynyň täze taryhy döwürde gazananlarynyň senasy höküminde kabul edildi. Aziýaň dür merjeni, ak şäherim Aşgabat, Dost-doganlyk merkezi, ak şäherim Aşgabat. Köpetdagyň çeşmesi, Garagumuň keşdesi, Göýä köl dessesi, ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, illeriň messan-messan Aşgabat, Gujagyň ýaşyl bossan Aşgabat, Watanym Türkmenistan, ak şäherim Aşgabat. Konsertiň dowamynda ýerine ýetirilen çykyşlarda halkymyzyň bir supranyň daşynda toý toýlaýşy beýan edilip, agzybirligimiziň waspy ýetirildi. Aýdym-sazly şowhunly çykyşlar Garaşsyz türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara özboluşly baýramçylyk öwüşginini çaýdy. Halkymyzyň agzybirligi esasynda ägirt uly döredijilik güýji netijesinde Berkarar Watanymyz hemmetaraplaýyn ýokary depginde ösýän döwlete öwrüldi. Gysga döwürde gazanylan syýasy we ykdysady ösüşler, medeni, durmuş özgertmeleri raýatlarymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini düýpli ýokarlandyrdy. Gurýan we. özgerýän döwletimiziň güýç-kuwwatyny artdyryp, berkararlygyny pugtalandyrdy. Konserte gatnaşyjylaryň bilelikde ýerine ýetirmeginde ýaňlanan Garaşsyz Diýarly, Arkadagly Serdarly, baky bagtyýar türkmen atly ajaýyp aýdym baýramçyk konsertiniň jemlenmesine öwrüldi. Bu joşgunly aýdym Watanymyzyň deňsiz-taýsyz üstünliklerine bolan buýsanç baradaky mazmuna baý bolup, halkymyzyň Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda nurana geljege okgunly barýan kuwwatly Watanymyzyň häzirki bagtyýar döwrüne buýsanjynyň beýikdigini aýdyňlyk bilen görkezdi. Garaşsyzlyk aýdym bolup äleme dol, Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Baýramçylyk konserti tamamlanandan soňra, hormatly Prezidentimiz hemmeleri şanly sene bilen ýene-de bir ýola tüýs ýürekden gutlap, bu ýerden ugrady. Arkadagymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Ýaý ganatyn Garaşsyzlyk aýdym bolup äleme dol. Gahryman Serdarymyz bilen diňe öňe, öňe ak ýol. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistanyň halkyna iberen Gutlagy bilen tanyş edýäs. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Türkmenistanyň milli baýramy, Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu mukaddes baýramçylygyň toý dabaralarynyň berkararlygyň hem-de bagtyýarlygyň, ösüşiň hem-de rowaçlygyň ýoly bilen ynamly öňe barýan eziz Watanymyza milli buýsanjymyzy hasam pugtalandyryp, täze üstünlikleri gazanmaga hem-de belent sepgitlere ýetmäge güýç-kuwwat berjekdigine berk ynanýan. Garaşsyzlyk biziň halkymyzyň beýik mertebesiniň hem-de milli buýsanjynyň Ýer ýüzüne dabaralanmagydyr. Üçünji müňýyllygyň öň ýanynda 34 ýyl mundan ozal Garaşsyzlygymyz bütin dünýä jar edilip, demokratik, hukuk hem-de dünýewi döwlet gurluşly nusgalyk ýol, Türkmenistanyň özygtyýarly özbaşdak hem-de erkin ösüş ugry saýlanyp alyndy. Bu şöhratly döwürde biziň ýurdumyz özbaşdak, garaşsyz, abadançylykly ösüş syýasaty durmuşa geçirmek, dünýäniň syýasy, ykdysady, medeni ösüşine mynasyp goşandyny goşmak bilen, ählumumy parahatçylygyň hem-de dostlugyň pugtalandyrylmagy üçin tagallalary birleşdirýän döwlete öwrüldi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe biz Garaşsyzlygymyzyň hem-de Bitaraplygymyzyň binýadyny hasam pugtalandyryp, ýurdumyzy beýik geljege tarap ynamly öňe alyp barýarys. Şoňa görä-de, ähli ösüşlerimiziň, üstünliklerimiziň hem-de abadanlaşdyrylyşymyzyň gözbaşy bolan Garaşsyzlyk gününe beýik baýram hökmünde aýratyn sarpa goýýarys. Özboluşly taryhy ähmiýetli bu baýramçylygymyzyň şanyna binagärlik keşbi barha gözelleşýän şäherdir obalarymyzda ýaşaýyş-durmuş, ykdysady hem-de medeni maksatly täze desgalary dabaraly açyp, Watanymyzyň berkararlygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny, şöhratyny hem-de mertebesini dünýä ýaýýarys. Berkarar Watanymyzyň her bir güni täze taryhy wakalara, toý-dabaralara beslenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň, bereketli güýz paslynyň ilkinji aýynyň dowamynda gadymyýetden gözbaş alýan milli döwletlilik ýörelgelerimizden ugur almak bilen, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň täze binalar toplumyny, çüýşe önümlerini öndürýän döwrebap önümhanany, durky täzelenen Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 15 ýyllygy seýilgähini, Ahal welaýatynda Döwletli mekan hem-de Bagtly zamana obalaryny, Daşoguz welaýatynda Bitaraplyk şäherçesini, Mary welaýatynda Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynyň täze goşmaça okuw binasyny, umumy ýaşaýyş jaýyny, sport desgasyny hem-de aýlawly ýoluň ugrundaky täze Kuwwat binasyny hem-de beýleki onlarça binalary toý sowgady hökmünde dabaraly açyp, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň hem-de döwrümiziň belentligini, agzybirligimiziň hem-de jebisligimiziň mizemezligini bütin dünýä äşgär etdik. Eziz watandaşlar, milli ykdysadyýetimizi döwrebaplaşdyrmagy, raýatlarymyzyň durmuşynyň derejesini hem-de hilini ýokarlandyrmagy, täze obalary, şäherdir etraplary gurmagy göz öňünde tutýan maksatnamalarymyzy üstünlikli durmuşa geçirýäris. Döwletimiziň dünýä bileleşigindäki ornuny berkitmek hem-de halkara abraýyny ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işleri amala aşyrýarys. Garaşsyzlyk gününiň öň ýanynda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde Halk häkimiýetiniň ýokary wekilçilikli edarasynyň nobatdaky taryhy mejlisi guramaçylykly geçirilip, döwletimiziň hem-de jemgyýetimiziň mundan beýlägem gülläp ösmegi bilen bagly möhüm çözgütleri kabul etdik. Biziň gazanýan guwandyryjy üstünliklerimiz, belent sepgitlerimiz, şanly ýeňişlerimiz beýik ösüşlerimiziň geljekki has uly rowaçlyklarynyň binýadydyr. Hormatly watandaşlar! Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň müňýyllyklardan gözbaş alýan parahatçylyk hem-de dostluk ýörelgelerine, ynsanperwerlige hem-de ynanyşmaga esaslanýan Bitaraplyk syýasaty dünýä bileleşigi tarapyndan hemmetaraplaýyn goldandy hem-de täze syýasy tejribe hökmünde ykrar edildi. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň üçünji gezek ykrar edilmegi biziň parahatçylyk söýüjilik, ynsanperwerlik, hoşniýetlilik ýörelgelerimize dünýä bileleşigi tarapyndan berlen iň uly bahadyr hem-de ýokary ynamdyr. Bitaraplyk biziň depginli ösüşlerimiziň kepilidir. Merdana pederlerimiziň parahatçylyk we durnuklylyk, dostluk hem-de hoşniýetli goňşuçylyk baradaky asyrlar boýy eden arzuwlarynyň hasam üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin täze mümkinçiliklerdir. Garaşsyz ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplyk hukuk derejesi Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Bileleşigi, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygy, Şanhaý Hyzmatdaşlyk Guramasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, Goşulyşmazlyk Hereketi, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasy ýaly abraýly halkara guramalary Ýer ýüzüniň döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklary yzygiderli giňeltmegiň, aýratynam, parahatçylygyň hem-de ylalaşygyň, ählumumy ösüşiň hatyrasyna tagallalary birleşdirmegiň mäkäm halkara hukuk esasydyr. Awaza milli syýahatçylyk zolagynda ýokary derejede geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahaty Türkmenistanyň ýöredýän parahatçylyk, hoşniýetlilik hem-de bitaraplyk syýasatynyň ajaýyp miwesidir. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Sizi Garaşsyzlyk güni bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglygyny, uzak ömür, egsilmez bagt hem-de maşgala abadançylygyny, eziz Watanymyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow. Häzir bolsa sizi türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň Prezidenti hormatly Serdar Berdimuhamedowa iberen Gutlagy bilen tanyş edýäris. Çuňňur hormatlanylýan Türkmenistanyň Prezidenti sizi her ýylyň tylla güýzünde mähriban Watanymyzda uly dabaralara beslenip, zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan Tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolup, il-ýurt bähbitli dünýä ähmiýetli beýik işleriňiz elmydama rowaçlyklara beslensin. Hormatly Prezidentimiz, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe merdana halkymyz Siziň beýik işleriňizden ruhlanyp, yhlasly, döredijilikli, tutanýerli zähmet çekýär. Abadan hem-de bagtyýar ösüşiň täze belentliklerine tarap okgunly öňe barýar. Ýurdumyzyň baş baýramynyň öňüsyrasynda welaýatlarymyzda täze döwrebap obalaryň, şäherçäniň hem-de awtomobil köprüleriniň, paýtagtymyzda döwrebaplaşdyrylan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň on bäş ýyllygy seýilgähiniň açylmagy, Arkadag şäherinde ýaşaýyş jaýlarynyň öýleriniň açarlarynyň gowşurylmagy, şeýle-de täze etraplaryň döredilmegi watandaşlarymyz üçin hakyky baýramçylyk sowgady boldy. Paýtagtymyzda ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň geçirilmegi bolsa ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde ýetilen sepgitleň hem-de gazanylan üstünlikleň geljegiň röwşen ýollaryny gurmagyň mizemez binýady bolup şöhratlandy. Sarpasy belent Prezidentimiz! Siz Garaşsyzlyk ýyllary içinde syýasy, ykdysady, medeni hem-de durmuş ugurlary boýunça ägirt uly ösüşler gazanylyp, Türkmenistan kuwwatly ykdysadyýeti, kämil durmuş ulgamy bolan çalt depginler bilen ösýän dünýä bileleşiginde uly abraýa eýe bolan döwlete öwrüldi diýip belleýärsiňiz. Özygtyýarly ösüş ýoluna geçilen 34 ýyllyk döwürde Garaşsyz Türkmenistan dünýäde belent abraýa eýe bolup, halkara giňişlikde parahatçylygyň, hyzmatdaşlygyň, dost-doganlygyň merkezine öwrüldi. Ýurdumyzda il-ýurt bähbitli durmuşa geçirilýän işleň netijesinde belent-belent sepgitlere ýetilýär. Paýtagtymyz Aşgabat şäherinde, şeýle hem Arkadag şäherinde, welaýat, etrap merkezlerinde, güneşli Diýarymyzyň her bir sapaly künjeginde halkyň medeni ýaşaýyş derejesi ýokarlanýar. Ilatyň durmuş üpjünçiligini hasam ýokarlandyrjak, häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň, çagalar baglarynyň, mekdepleň, saglyk hem-de medeniýet öýleriniň, sport merkezleriniň, dolandyryş hem-de edara jaýlarynyň, halk hojalyk we senagat ähmiýetli desgalaryň, ýollaryň sany artýar. Belent mertebeli Prezidentimiz, Siziň durmuşa geçirýän beýik işleriňiziň netijesinde bu günki günde türkmen döwleti barha kämilleşip, baý taryhyna hem-de ajaýyp däp-dessurlaryna eýe bolan, parahatçylygy hem-de dost-doganlygy öňe sürýän Garaşsyz döwlet hökmünde tanalýar. Siz dünýä bileleşiginiň belent münberinden abadançylyk, hyzmatdaşlyk, ösüş baradaky beýik başlangyçlary öňe sürýärsiňiz. Ol başlangyçlar dünýä bileleşigi tarapyndan doly goldaw tapýar. Olar boýunça anyk işlere badalga berilýär. Siziň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Nýu-Ýork şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň nobatdaky segseninji ýubileý sessiýasyna gatnaşyp, Türkmenistanyň ileri tutýan garaýyşlaryny beýan etmegiňiz munuň aýdyň subutnamasydyr. Täze taryhy döwrümizde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy hem-de beýleki abraýly halkara guramalar, şeýle-de dünýä ýurtlary bilen hasam berkidilýän dost-doganlyk gatnaşyklaryny mazmun taýdan baýlaşdyryp, netijeli hyzmatdaşlygy alyp barýar. Awgust aýynda Hazar deňziniň türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatynyň guramaçylykly geçirilmegi munuň aýdyň mysaly boldy. Halkara forumynyň jemleri boýunça 2024-nji, 2034-nji ýyllar aralygyny öz içine alýan on ýyllyk üçin Hereketleň Awaza maksatnamasynyň yglan edilmegi, Awaza syýasy jarnamasynyň kabul edilmegi Garaşsyz Türkmenistanyň halkara giňişlikde hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga gönükdirilen tagallalarynyň netijeli häsiýetini şertlendirdi. Hormatly Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Sizi mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size halkymyzyň abadan hem-de bagtyýar durmuşda ýaşamagyna, dünýäde parahatçylyk, dostluk we hoşniýetlilik ýörelgeleriniň pugtalandyrylmagyna gönükdirilen beýik başlangyçlaryňyzyň mundan beýlägem rowaç bolmagyny arzuw edýäris. Goý, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly tutumly toýlara beslensin! Sizi hormatlamak bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyryjy gutlagymyzda şeýle diýilýär. Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly jenap Prezident, Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Size hem-de dostlukly türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň baştutanlygyňyzda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri strategiýasy üstünlikli amala aşyrylýar. Döwlet ösüşinde täze belent sepgitlere ýetilýär. Hemmetaraplaýyn strategik hyzmatdaş hökmünde Hytaý Türkmenistanyň ähli üstünliklerine tüýs ýürekden guwanýar. Şu ýylyň başyndan bäri biz iki gezek duşuşyk geçirdik. Olaryň dowamynda Hytaý bilen Türkmenistanyň arasynda köpugurly hyzmatdaşlyk boýunça möhüm ylalaşyklar gazanyldy hem-de hytaý-türkmen gatnaşyklaryny ösdürmegiň täze tapgyry kesgitlendi. Hytaý tarapy bilelikdäki tagallalar arkaly syýasy hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmaga, birek-biregi berk goldamaga, ösüş strategiýalaryny utgaşdyrmaga ýardam bermäge, Hytaýyň hem-de Türkmenistanyň bitewi ykbal bileleşigini gurmak maksady bilen Bir guşak, bir ýol başlangyjyny ilerletmäge taýýardyr. Türkmenistana ösüş hem-de rowaçlyk, halkyňyza bolsa bagtyýarlyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Si Szinpin, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Siziň baştutanyňyzda Türkmenistan ykdysady hem-de durmuş ulgamlarynda uly üstünlikleri gazanýar, dünýä giňişliginde öz ornuny berkidýär. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk ähli ugurlar boýunça okgunly ösdürilýär. Biz ikitaraplaýyn hem-de halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça netijeli bilelikdäki işi dowam ederis. Munuň özi Russiýanyň hem-de Türkmenistanyň dostlukly halklarynyň düýpli bähbitlerine laýyk gelýär. Merkezi Aziýada hem-de Hazar sebitinde durnuklylygyň hem-de howpsuzlygyň üpjün edilmegine ýardam berýär. Size tüýs ýürekden berk jan saglyk, türkmen halkyna bolsa abadançylyk we rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Wladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly jenap Prezident! Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkynyň adyndan Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Size hem-de türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Amerikanyň Birleşen Ştatlary döwlet Garaşsyzlygyna eýe bolan döwründen bäri Türkmenistan bilen ýola goýlan gatnaşyklara ýokary baha berýär. Biz siziň ýurduňyzyň özygtyýarlygyny, çäk bitewüligini hem-de garaşsyzlygyny üýtgewsiz hem-de berk goldaýarys. Şeýle hem siziň alyp barýan oňyn Bitaraplyk syýasatyňyza hormat goýýandygymy beýan edýäris. Sebit wehimlerini çözmek, şeýle hem biziň döwletlerimiziň gülläp ösmeginiň bähbidine ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça siziň bilen mundan beýlägem bilelikde işlejekdigimize umyt edýän. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hasam pugtalandyryljakdygyna hem-de çuňlaşdyryljakdygyna tüýs ýürekden ynanýan. Size we Türkmenistanyň halkyna mundan beýläk-de üstünlikleri we gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Donald Tramp, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli mähirli gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy ibermäge şatdyryn. Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa rowaçlyk we abadançylyk arzuw edýän. Siziň doganyňyz iki mukaddesligiň hyzmatkäri Salman ben Abdulaziz Al Saud, Saud Arabystanyň Patyşasy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňize Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy hem-de iň gowy arzuwlarymy ibermek meniň üçin uly mertebedir. Size berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna mundan beýlägem ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Siziň Alyhezretiňize belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Şeýh Muhammed bin Zaýed Al Nahaýýan, Birleşen Arap Emirlikleriniň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Siziň Alyhezretiňize şeýle hem türkmen halkyna tüýs ýürekden gutlaglarymy we arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Şu ýylyň aprel aýynda Ýaponiýa amala aşyran saparyňyzyň barşynda geçiren duşuşygymyzy ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Narihito, Ýaponiýanyň imperatory. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly jenap Prezident, Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli öz adymdan hem-de fransuz halkynyň adyndan Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we türkmen halkyna bolsa bagtyýarlyk we abadançylyk baradaky arzuwlarymy beýan etmek hormatyna eýedirin. Biziň ýurtlarymyzy Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasynyň esas goýujy ýörelgelerine ygrarlygy hem-de köptaraplaýyn çemeleşmelere esaslanýan ýakyn we berk gatnaşyklar baglanyşdyrýar. Bu çemeleşmeler, hususanam, Fransiýanyň awtordaşlygynda 2025-nji ýylda gaýtadan kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Türkmenistanyň şu ýyl 30 ýyllygy bellenilýän hemişelik Bitaraplygy hakynda Kararnamasynda öz beýanyny tapýar. Biziň hyzmatdaşlygymyzyň üstünlikli dowam etdiriljekdigine mende ýakymly ýatlamalary galdyran türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, Onuň Alyhezreti Gurbanguly Berdimuhamedowyň 2025-nji ýylyň bäşinji maýynda Fransiýa amala aşyran resmi saparynyň barşynda başy başlanan taslamalaryň durmuşa geçiriljekdigine ynanýan. Jenap Prezident, Size belent hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul ediň. Emmanuel Makron, Fransiýa Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Size Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Italiýanyň halkynyň adyndan hem-de hut öz adymdan tüýs ýürekden gutlaglarymy ibermäge şatdyryn. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklar emele gelen dostluk ýörelgeleriniň esasyny düzýär. Häzirki döwrüň wehimleriniň öňünde biziň sebit derejesindäki hyzmatdaşlygymyzam barha uly ähmiýete eýe bolýar. Bu, esasanam, Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasynda berkidilen gymmatlyklara hem-de esasy ýörelgelere hormat goýmak ruhunda parahatçylygy hem-de durnukly ösüşi ilerletmek üçin amatly meýdança bolan Italiýa-Merkezi Aziýa formatynda aýratyn netijeli häsiýete eýedir. Bu gymmatlyklar şeýle hem Türkmenistan bilen Ýewropa Bileleşiginiň arasyndaky barha ösýän gatnaşyklaryň esasy bolup hyzmat edýär. Şunda Ýewropa Bileleşiginiň Merkezi Aziýa birinji sammitiniň jemlerini hasaba almak bilen, Italiýa bu gatnaşyklary berk goldaýar. Hormatly jenap Prezident, Size hem-de Türkmenistanyň dostlukly halkyna abadançylyk we ösüş baradaky arzuwlarymy beýan edýän. Serjio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň Prezidenti. Gutlaglar bilen tanyşdyrmagymyzy dowam edýäris. Bu gutlagda bolsa şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa dost we dogan ýurt Türkmenistanyň Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Umumy taryhy, dini hem-de medeni gymmatlyklar Eýran Yslam Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky özara bähbitli hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm binýat bolup durýar. Beýik Allatagaladan Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk we üstünlikleri, türkmen halkyna bolsa abadançylyk we rowaçlyk dileg edýän. Masud Pezeşkian, Eýran Yslam Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy Garaşsyzlyk güni mynasybetli Sizi tüýs ýürekden gutlamaga hem-de hoşniýetli arzuwlarymy beýan etmäge örän şatdyryn. Geçen ýyllaryň dowamynda Türkmenistan milli ösüşiň netijeli nusgasyny kemala getirmek bilen halkyň agzybirligini, taryhy-medeni mirasyny hem-de däp-dessurlaryny aýawly gorap saklaýar. Biziň umumy tagallalarymyz esasynda doganlyk ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk, özara hormat goýmak, goldaw bermek hem-de hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine daýanýan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geljekde-de yzygiderli ösdüriljekdigine ynanýan. Ýokary derejedäki öňde boljak oňyn gatnaşyklaryň ikitaraplaýyn hem-de köptaraplaýyn hyzmatdaşlygy düýpgöter täze derejä çykarjakdygyna, ony many-mazmun taýdan baýlaşdyrjakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny hem-de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikler, doganlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de ähli türkmen halkyny milli baýram Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Dostlukly Türkmenistanyň Garaşsyzlyk ýyllary içinde döwlet berkararlygynyň esaslaryny hem-de halkara giňişliginde abraýyny pugtalandyrmak, şeýle hem durmuş-ykdysady ösüşde uly üstünlikleri gazanmak bilen häzirki wagtda ynamly öňe barýandygyny bellemek ýakymlydyr. Pursatdan peýdalanyp, täjik tarapynyň biziň ýurtlarymyzyň arasynda çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk esasynda gatnaşyklary dürli ugurlarda ösdürmäge hem-de giňeltmäge üýtgewsiz gyzyklanma bildirýändigini nygtamak isleýän. Bilelikdäki tagallalar netijesinde bu ugurda täze belent sepgitlere ýetjekdigimize ynanýan. Şu dabaraly günde size berk jan saglyk hem-de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, durnukly ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjigistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de Türkmenistanyň ähli doganlyk halkyny Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Bu şanly sene halkyňyzyň erkinliginiň hem-de döredijilik ruhunyň aýdyň nyşany bolmak bilen, döwlet berkararlygyny hem-de uzak möhletleýin ösüşi üpjün etmek üçin üýtgewsiz uly ähmiýete eýedir. Garaşsyzlyk ýyllary içinde Türkmenistan Siziň baştutanlygyňyzda döwlet gurluşynda hem-de durmuş-ykdysady ösüşde belent sepgitlere ýetdi hem-de durnukly ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda hemişelik Bitaraplyk derejesini hem-de halkara giňişligindäki abraýyny pugtalandyrýar. Gazak-türkmen hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belleýän. Onuň bilelikdäki tagallalarymyz netijesinde täze many-mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna ynanýan. Munuň özi strategik hyzmatdaşlygyň ruhuna hem-de biziň halklarymyzyň erk-islegine doly derejede laýyk gelýär. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç, jogapkärli döwlet işiňizde doganlyk Türkmenistanyň abadançylygynyň hem-de gülläp ösüşiniň bähbidine mundan beýlägem uly üstünlikleri arzuw edýän. Hormatlamak bilen Kasym-Žomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Gyrgyzystanyň halkynyň adyndan hem-de hut öz adymdan Sizi hem-de türkmen halkyny Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni bilen gutlaýan. Bu şanly sene türkmen halkynyň okgunly ösüşiň ýolunda agzybirligini, jebisligini hem-de buýsanjyny alamatlandyrýar. Siziň parasatly baştutanlygyňyzda Türkmenistan özüniň örän baý medeni mirasyny aýawly gorap saklaýar, halkara abraýyny barha berkidýär hem-de ynamly öňe barýar. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hoşniýetli hem-de ynanyşykly gatnaşyklara ýokary baha berýän, syýasy, ykdysady we medeni ulgamlarda hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem çuňlaşdyrylmagynyň biziň halklarymyzyň abadançylygyna ýardam etjekdigine ynanýan. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Size berk jan saglyk, uzak ömür, jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Žaparow, Gyrgyz Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Türkmenistanyň milli baýramy, Garaşsyzlyk güni mynasybetli Sizi hem-de ähli türkmen halkyny öz adymdan şeýle hem azerbaýjan halkynyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýan. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky däp bolan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary dostluga, hoşniýetli goňşuçylyga esaslanýar. By gatnaşyklaryň umumy ruhy gymmatlyklary bolan iki ýurduň doganlyk halklarynyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, döwlet işiňizde üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle sözler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi hem-de ähli türkmen halkyny milli baýram, Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýan. Belarus-türkmen gatnaşyklarynyň yzygiderli pugtalandyrylmagynyň döwletara hyzmatdaşlygynyň bar bolan uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge ýardam berjekdigine ynanýan. Bu şatlykly günde Size berk jan saglyk, ýurduňyzyň hem-de Türkmenistanyň dostlukly halkynyň bähbidine jogapkärli döwlet işiňizde täze belent sepgitlere ýetmek üçin tükeniksiz güýç-kuwwat, parahatçylyk hem-de abadançylyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Aleksandr Lukaşenko, Belarus Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa. Siziň Alyhezretiňiz, Sizi hem-de Türkmenistanyň halkyny milli baýram, Garaşsyzlyk güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Ermenistanda köpasyrlyk dostluk, özara ynanyşmak hem-de umumy gymmatlyklar binýadyna esaslanýan gatnaşyklaryň yzygiderli ösdürilmegine hem-de giňeldilmegine uly ähmiýet berilýär. Bilelikdäki tagallalar netijesinde ýurtlarymyzyň arasyndaky köpugurly hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň bähbidine pugtalandyryljakdygyna hem-de. çuňlaşdyryljakdygyna ynanýan. Pursatdan peýdalanyp, Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatyny ýokary derejede geçirendigiňiz hem-de bildirilen myhmansöýerlik üçin hoşallygymy beýan edýän. Size berk jan saglyk hem-de uly üstünlikler, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk hem-de ösüş arzuw edýän. Tüýs ýürekden hormatlamak bilen Wagan Haçaturýan, Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti. Ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygynyň hormatyna geçirilen çäreleriň hatarynda paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenýän hem-de Arkadag şäherindäki Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Çagalar sagaldyş-dikeldiş merkeziniň çagalaryna türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan süýjülik nygmatlarynyň gowşurylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Beýik Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan dürli datly miwelerden, süýjülikli we beýleki naz-nygmatlardan ybarat bolan sowgatlar Arkadag şäherindäki Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky çagalar sagaldyş-dikeldiş merkezinde saglyklaryny dikeldip, bejergi alýan çagalara-da dabaraly gowşuryldy. Olar iberilen datly naz-nygmat sowgatlary tüýs ýürekden we uly şatlyk hem-de hoşallyk duýgulary bilen kabul etdiler. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilen pursadyndan bäri netijeli işleri alyp barýandygyny bellemek gerek. Oň ýanynda hereket edýän Ýaşulular geňeşi öňde goýlan wezipeleri we dürli meseleleri çözmekde gazna hemmetaraplaýyn goldaw berýär. Bulaň hemmesi çagalara özleri baradaky edilýän aladany duýmaga we jemgyýetde mynasyp orun eýelemäge mümkinçilik berýär. Ýaş raýatlaryň hukuk we durmuş taýdan goraglylygyny üpjün etmek türkmen halkyna gadymdan mahsus bolan ruhy-ahlak, medeni gymmatlyklary dünýä ýaýmak, sagdyn durmuş ýörelgelerini wagyz etmek, ýaşlarda watansöýüjiligi, ynsanperwerligi, raýat jogapkärçiligini terbiýelemek, olaň başlangyçlaryny goldamak we höweslendirmek milli strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridir. Şoňa görä-de, ýerine ýetirilýän işlerde şu ýörelgelerden ugur alynýar. Türkmen halkynyň Milli Lideriniň belleýşi ýaly, ösüp gelýän ýaş nesli goldamak we olaň gyzyklanmalaryny höweslendirmek halkymyzyň asyrlaň synagyndan geçen parasatly ýörelgeleriniň biridir. Çagalar baradaky hemmetaraplaýyn alada olary Watanymyza söýgi, oň taryhyna we medeniýetine hormat goýmak ruhunda terbiýelemek ýaş nesliň ukyp-başarnyklaryny ösdürmek üçin giň mümkinçilikleri açýar. Häzirki günde Türkmenistan hemmetaraplaýyn we sazlaşykly ösýän ýurt, bagtyýar çagalygyň mekany hökmünde tutuş dünýäde tanalýar. Muň özi Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we häzirki wagtda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän hem-de beden taýdan sagdyn, ruhy we ahlak taýdan kämil ýaş nesli kemala getirmäge gönükdirilen syýasatyň aýdyň netijesidir. Halkymyzyň çagalara iň gowy zady bermek, olary alada we söýgi bilen gurşamak ýaly milli häsiýetleri häzirki zaman türkmen jemgyýetinde aýdyň ýüze çykýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň goldaw bermegi hem-de tagallalary netijesinde gaznanyň müdiriýeti köp sanly haýyr-sahawat çäreleri amala aşyrdy. Gaznaň serişdeleriniň hasabyna ýurdumyzda näsag çagalara operasiýalar geçirildi. Bu olaň köpüsine saglygyny dikeltmäge ýardam etdi. Şeýle hem howandarlyga mätäç çagalara beýleki bejeriş-anyklaýyş we bejeriş-öňüni alyş çäreleri geçirildi we şeýle işleň alnyp barylmagy dowam etýär. Şeýlelikde, Garaşsyz, Bitarap Türkmenistany sözüň doly manysynda arzuwlaň hasyl bolýan hem-de bagtyýar çagalygyň ýurdy diýip ynamly atlandyrmak bolar. Muň şeýledigine ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzdan we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzdan süýjülik sowgatlaryny alan çagalaň tüýs ýürekden aýdýan hoşallyk we alkyş sözlerinde-de göz ýetirmek bolýar. Paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenýän we bilim alýan çagalar Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli hormatly Prezidentimiziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň iberen dürli datly miwelerden, süýjülikli we beýleki naz-nygmatlardan ybarat bolan sowgatlaryny tüýs ýürekden hoşallyk hem uly alkyşlar bilen kabul etdiler. Beýik baýramçylygyň hormatyna uly sahawatlylyk bilen sowgatlaryň paýlanylmagy asylly hem sogap işleň naýbaşydyr. Munuň özi asylly ýörelgelere öwrülip, jemgyýetçilik durmuşynda möhüm orun eýeleýär. Bu ýörelgeler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe halkymyzyň durmuşynda aýratyn belent many-mazmuna eýe boldy. Bu gün Garaşsyzlyk baýramynda Watanymyzyň parahatçylygynyň, rowaçlygynyň bähbidine päk arzuwlar beýan edilýär. Bu gün agzybir türkmen halky milletimiziň bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmegine, türkmen döwletiniň döredijiligiň we ösüşiň ýoly bilen üstünlikli gadam urmagyna gönükdirilen ähli uly möçberli özgertmeleň amala aşyrylmagyny öňe süren Gahryman Arkadagymyza hem-de giň gerimli başlangyçlary üstünlikli dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza aýratyn hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şeýle hoşallyk sözlerini bu gün Döwletliler köşgünde terbiýelenýän çagalar hem tüýs ýürekden beýan edýärler. Çünki olara beýik Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan süýjülik sowgatlary gowşuryldy. Ýeri gelende bellenilip geçilse, çagalar, olaryň sazlaşykly ösmegi hem-de durmuşynyň rowaçlygyny gazanmak baradaky hemmetaraplaýyn alada Garaşsyz, baky Bitarap Watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrudyr. Bu syýasatda halkymyzyň gadymdan gelýän ynsanperwerlik ýörelgeleri hem-de parasatly ruhy-ahlak gymmatlyklary öz beýanyny tapýar. Häzirki günde ýurdumyzda maşgalany goldamak, enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça toplumlaýyn çäreleriň ulgamy hereket edýär. Ösüp gelýän nesliň mynasyp terbiýelenmegi, bilim almagy, olaryň boş wagtlaryny gyzykly hem peýdaly geçirmekleri üçin ähli şertler döredildi, degişli hukuk binýady kemala geldi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda bu ugurda edilýän tagallalar Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan hem-de turuwbaşdan yzygiderli häsiýete eýe bolan köp ýyllyk giň gerimli işleriniň dowamydyr. Şunda abadan hem döredijilikli durmuşyň binýady hökmünde çagalaň saglygyna aýratyn üns berilýär. Sebäbi hut çagalyk ýyllarynda şahsyýetiň esasy häsiýetleri, onuň ahlak çelgileri, gymmatlyklary kemala gelýär. Gadymyýetden bäri türkmen halkynyň dünýägaraýşy, häsiýeti, ýagşy hem sogap işleri amal etmek, dürli sebäplere görä kynçylyklara sezewar bolanlara ýardam etmek ýaly asylly ýörelgelere ygrarlylygy bilen tapawutlanýar. Häzirki döwürde bu ýörelgeler ene-atasynyň howandarlygyndan mahrum bolan çagalaryň kanuny bähbitlerini goramak, üpjün etmek boýunça hukuk kepillikleriniň toplumynda, şeýle hem aýratyn durmuş goldawyna mätäç bolan ýaşajyk ildeşlerimizi jemgyýetde uýgunlaşdyrmaga, olary özbaşdak durmuşa taýýarlamaga gönükdirilen ykdysady çäreleriň ulgamynda öz beýanyny tapýar. Paýtagtymyzdaky Döwletliler köşgünde terbiýelenip bilim alýan çagalar Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň iberen süýjülik sowgatlary üçin tüýs ýürekden hoşallyklaryny aýdymdyr tanslary, labyzly goşgular arkaly beýan etdiler. Olaryň joşgunly çykyşlary dabara gatnaşyjylar tarapyndan uly şatlyk bilen kabul edildi. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda 27 sentýabrda şu gün gündiz boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25-30 gradus, kenarýaka etraplarynda 21-26 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 27, 32 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda az-kem bulutly howa bolup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 28, 33 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günbatardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa 25, 30 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda on bir-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa 30, 32 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň ýigrimisinde magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Essalawmaleýkum hormatly ildeşler Altyn Asyr Türkmenistan teleýaýlymyna Garaşsyz Bitarap Türkmenistana gulluk edýär atly gepleşigimizi şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli bolýan baýramçylyk dabaraly ýörişiniň halatlaryndan dowam edýäris. Elbetde şeýle pursatlarda Watan goragçylygymyzyň şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny gowulyk netijelerinde garşylap dabaralanýan pursatlary olaryň baýramçylyk şatlygynyň goşalanan pursatlary. Elbetde, şeýle baýramçylyk pursatlaryny göreňde, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň şu ýylyň on dokuzynjy sentýabrynda bolan Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisiniň barşyndaky çykyşynda Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan bu döwlet adamzada ýagşylyk nuruny saçýan beýik döwletdir. Garaşsyzlygymyzyň we hemişelik Bitaraplygymyzyň maksatlaryny beýikdir. Bu beýik maksatlary amala aşyrmak hem Halkymyz hem hemişe beýikdir diýip aýdan çuň mazmunly sözleriniň beýik halkymyzyň Garaşsyzlyk ýyllarynda amala aşyran dünýä meşhurlygynda taryhy ähmiýetli işleriniň dabaralanmagynda, elbetde, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň amala aşyran özgerişlikleri halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň barha gowy özgerişliklerde dowam edýändigini görmek bolýar. Bu babatda hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisiniň barşyndaky çuň mazmunly çykyşynda hem Garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägirt uly işler durmuşa geçirildi. Ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary boýunça dürli özgertmeler amala aşyryldy diýip, aýdan çuň mazmunly sözleriniň beýanyny, elbetde, halkymyzyň uly zähmet üstünliklerini garşylap, şanly Garaşsyzlygymyzyň toýuny uly dabaralarda bellemeginde, toý sowgatlarda gelen halatlarynda görmek bolýar. Elbetde, şeýle pursatlary göreňde Watan goragçylarymyzyň, harby gullukçylarymyzyň durmuşynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiz, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiz halkymyz bilen bir bitewi mukaddesliginiň dünýä dabaralmasdygyny görýäris. Geliň, bu ýerde şeýle bolýan dabaraly pursatlara üns bereliň. Garaşsyz, hemişelik Türkmenistan döwletimiziň şanly 34 ýyllyk baýramçylygyny gowulyk netijelerinde garşylap, dabaraly harby ýörişe gatnaşýan Watan goragçylarymyzyň, harby gullukçylarymyzyň, atalarymyzyň öz il-ýurduny, ar-namysyny gorap görkezen batyr edermenligi nusga edinip, Watanymyzyň ähli mukaddesliklerine janyny aýaman gulluk edýändiklerinden buýsançly başlary egsilmez şatlykly duýgulara gurşalan. Öz söweşjeň hem ruhy taýýarlygyny bedeni berkliginde dabaralandyryp, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna gatnaşýan Watan gerçeklerimiziň şeýle buýsançly, şatlykly pursatlaryny göreňde, şu ýylyň on dokuzynjy sentýabrynda Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisindäki çykyşynda, Watana bolan söýgi ynsanyň tutuş ömrüniň bezegidir. Ynsan üçin Watandan beýik gymmatlyk ýokdur. Bagtly bolmak üçin Watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysy Watany söýmekdir. Çünki Watany söýmek, bu Watanyň asudalygyny gülläp ösüşi üçin zähmet çekmekdir. Şoňa görä-de, Watana, halka hyzmat edip, sylag-hormata mynasyp bolmak her bir ynsan üçin mukaddes borçdur, belent mertebedir. Diýip aýdan çuň manyly sözleriniň bu harby gurluşyklarymyzyň, Watan goragçylarymyzyň aňyny we kalbyna emr edip, güýç-gaýrat, egsilmez ynam goşýandygyny olaryň şeýle şatlykly hem buýsançly pursatlaryny görüp göz ýetirmek mümkin. Hormatly Prezidentimiziň halk köpçüligimize ýaýran Ýaşlar Watanyň daýanjy atly kitabynda hem Biz merdana Watan goragçylarymyzyň öz mukaddes borjuny yhlasly hem döredijilikli gullugy bilen mynasyp ýerine ýetirmekleri üçin ähli şertleri döredýäris diýip, ýazýan çuň mazmunly sözleriniň şu ýylyň 27-nji ýanwarynda Watan goragçylaryň güni mynasybetli harby we hukuk goraýjy edaralarymyzyň harby gulluklaryna işgärlerine iberen gutlagynda Watan, bu şöhratly pederlerimiziň iň gymmatly mirasydyr. Onuň goragynda sak durmak her bir türkmen perzendi üçin mukaddes borçdur, belent mertebedir. Watanymyzyň asudalygyny we howpsuzlygyny, durmuş-ykdysady taýdan ösüşini üpjün etmek, bütin dünýäde parahatçylygy, özara ynanyşmagy has-da berkitmek biziň esasy maksadymyz bolup durýar diýen sözleriniň hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleriniň durmuşynda geçýändiginden. Watan goragçylarymyzyň, harby gulluklarymyzyň bütin gullugynyň durmuşynyň döwrebap derejede özgerýändigi bu dabaraly buýsançly pursatlarda hem aýdyň aýan bolup durdy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň talyplarynyň deň aýak uruşlaryny göreniňde bu günki gün buýsanjy başlygyň belende göterýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň talyplaryna şöhrat! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy mynasybetli baş meýdançamyzda münberden Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Türkmen edermen ýörite maksatlaýyn batalýony geçýär. Görşüňiz ýaly, dogumyndan don geýen bu harby gullukçylarymyz şowhunly geçirilýän beýik dabaramyzy bezäp otyrlar. Hormatly adamlar, Şeýle ine hem görşüňiz harby ýaly, ýörişiň awtoulaglar gülleýän gül kerwenini açýan eziz Diýarymyzda Kia Keltebe toýlar 181 toýlaşýar. kysymly Mukaddes howlanan Garaşsyzlygymyzyň köp 34 maksatly ýyllyk toýuny söweşjeň harby toýlaýas. awtoulaglar Ine görşümiz dowam ýaly, edýär. Türkmenistanyň Döwlet münberiniň öňünden mukaddes Garaşsyzlygymyzyň Şeýle 34 hem ýyllyk Türkmen toýy edermen ýörite maksatly mynasybetli bölümleriň dabaraly ýörişiň, Inkas döwrebap Titan tehnikalaryň hem-de geçmegi BMC 41 biziň Myrat ählimizi kysymly towlanan begendirýär, harby awtoulaglary buýsandyrýar. Bu dabara günki meýdançasyndan barýar. baýramçylyga, buýsançly günlere Türkmenistanyň medeniýet toplumynyň işgärleri hem işjeň Ikinji gatnaşýarlar. kerweniň öňüni Biziň häzirki Taýfun söhbetdeşimiz kysymly köp maksatly Türkmenistanyň towlanan at harby gazanan awtoulagy medeniýet geçýär. işgäri, şahyr Gorag Akmyrat goşunlarynyň Rejepow. iň Akmyrat aga kuwwatly baýramlar gutly hem-de bolsun! ýokary söweş S Bagtyýar kysymly halkymyz söweşjeň Garaşsyzlygymyzyň tanklary 34 ýyllyk Malta baýramçylygyny GS dabaraly kysymly toýlaýar. agyr ýük Ine çekiji bizem şu gün awtoulaglaryň üstünde ýurdumyzyň ikinji medeniýet kerweniň toplumynyň agzybir düzüminde işgärleri bolup ýörişi dowam paýtagtymyzdaky edýärler. Türkmenistanyň Döwlet münberi Olaryň yzy toplumyna bilen geldik. BMW Ine üç şu kysymly ýerde pyýada goşunyň dabaraly towlanan baýramçylyk ýörişi tehnikalary geçirilip geçýär. dur. Ine edil şu wagt biziň gapdalymyzdan ýurdumyzyň Watan goragçylary, harby gullukçylarynyň dabaraly ýörişi dowam edýär. Häzirki döwürde hormatly Prezidentimiziň Ýurdumyzda goldaw üstünlikli hemaýatlary durmuşa bilen, geçirilýän Gahryman harby Arkadagymyzyň özgertmeleriň netijesinde goldawlary bilen ýurdumyzyň raketa we artilleriýa goşunlarymyz ähli ugurlaryny kuwwatly ösdürmek, tehnikalar bilen halkymyzyň üpjün bagtyýar edildi. ýaşaýşyny üpjün etmek, Münberiň parahat, öňünden abadan durmuş artilleriýa barada goşunlarynyň uly aladalar iki edilýär. S-bir Gwozdika Ýurdumyzyň kysymly Watan özi hereket goragçylary edýän söweş özleri hakyndaky tehnikalary, ähli aladalaryny şeýle hem ugrukdyryp, Tatra ýurdumyzyň 816 asudaçylygyny, kysymly awtoulaglaryň abadançylygyny binýadyna goraýarlar. oturdylan döwlet münberiniň Elbetde, Garaşsyzlyk biziň meýdançasyndan halkymyzyň geçýär. baş baýramy, ýurdumyzyň ähli ulgamlarynyň wekilleri bu uly Dabaraly baýramymyzy ýörişiň üçünji özleriniň zähmet awtoulaglar sowgatlary bilen kerweniniň öňüni garşylaýarlar. Ýurdumyzyň Alşibir medeniýet iki toplumynyň kysymly işgärleri-de ýeňil towlanan Garaşsyzlygymyza harby özleriniň awtoulagy çekýär. döredijilikli zähmet sowgatlaryny Mukaddes geldiler. Garaşsyzlygymyzyň şanly 2025-nji 34 ýyl ýyllygy mynasybetli dabaraly harby ýurdumyzyň ýörişe ähli gatnaşýan pudaklarynda bolşy ýaly, medeniýet Mercedes-Benz toplumynda-da uly Atega üstünlikler kysymly gazandy. awtoulagynda Ýurdumyzda birnäçe Baýraktar TB iki baýramçylyk kysymly çäreleri, söweşjeň uçarman festiwallar, uçýan döredijilik enjamy, duşuşyklar geçirildi. şeýle Türkmen hem Falcon medeniýetini, kysymly sungatyny uçarmansyz ösdürmek uçýan üçin enjamy ähli uly işler döwlet alnyp münberiniň baryldy. öňünden Ine, şu gün geçýär. Olaryň Mukaddes yzy bilen Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk Sky baýramçylygy Striker bellenýän kysymly gününde söweşjeň şu uçarmansyz ýerdäki uçýan dabaraly enjamy, ýörişe harby Arbitr gullukçylarymyz, 2B Watan goragçylaryny hem-de bilelikde CW medeniýet 15 toplumynyň D işgärleri kysymly hem häzir şu uçarmansyz ýerden uçýan geçerler. enjamlary geçýärler. Olar özleriniň döredijilikli zähmeti bilen türkmen medeniýetiniň, sungatynyň ösmegine uly goşant goşýarlar. Man kysymly Elbetde, awtoulagyň binýadyna Garaşsyzlyk ýörite baýramynda dolandyryş ulgamy dabaraly ýörişe ornaşdyrylan gatnaşmak her bir Türkmenistanyň raýat üçin Döwlet uly bagt. migrasiýa gullugyna degişli Sebäbi awtoulag biz şu geçýär. ýerde Ýurdumyzyň Ol ähli meýdan ugurlarda ýeten beýik şertlerinde derejesini, migrasiýa işini ýerine gazanylýan ýetirmek üçin üstünlikleri, niýetlenen. halkyň bagtyýar Şeýle hem durmuşyny şu KS dabaraly bir A, ýörişe gatnaşýan FZ adamlaryň 2000, FM 90 kalbyndan çykýan kysymly alkyşlardan iň hem aýdyň kämil görýär. asman atyjy Garaşsyzlyk raketa baýramçylygy toplumlarynyň mynasybetli kerweni türkmen dabaraly halkynyň harby Milli Lideri ýörişi dowam Gahryman edýärler. Arkadagymyzy, hormatly Howa Prezidentimizi, giňişligimiziň ähli merdana halkymyzy goragçylaryna tüýs ýürekden şöhrat! gutlaýarys. Goý, ýurdumyzda hemişe toýlarymyz toýa ulaşsyn! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Hormatly Belent Serdarymyzyň Serkerdebaşymyz! janlary sag, ömürleri uzak, Mukaddes alyp barýan Garaşsyzlygymyzyň döwletli 34 işleri ýyllygy mynasybetli hemişe geçirilýän rowaç bolsun! dabaraly harby ýörişiň hatarlary Sag bilen boluň Akmyrat aga arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size Türkmenistanyň geljekde Döwlet işiňizde serhet uly gullugynyň üstünlik harby arzuwlaýas sag tehnikalary boluň. geçip başlaýar. Sag boluň! Arkadag Serdarly belende galan Garaşsyz Bitarap Watanym meniň! Eziz watandaşlar, hormatly adamlar! Ine mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy mynasybetli baýramçylyk dabaralary giň gerime eýe bolýar. Ine Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Birleşen harby orkestriniň ýokary guramaçylykly aýdym-sazyň astynda dabaraly ýörişi ýerine ýetirýändigini synlaýas. Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Bu gün Serdarymyzyň toý taýsyz toýlaýar tagallalary agzybir netijesinde halkyň. ýurdumyzda Joşa toýlar gelýär toýlaşýar, dutar, ýurdumyzyň gyjak, harby nagara. gullukçylaryna ähli amatly Beýik şertler, bagtyň mümkinçilikler bagşysyna döredilýär. öwrülip, Ine, dabaraly äleme ýaň ýöriş bilen salýar aýdym-sazlar ajap belende dabara. ýaňlanýar. Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň. Bir harby orkestrleriniň jemlenip, bu günki baýramçylyk dabaralaryna işjeň gatnaşmagy biziň ählimiz begendirýär, buýsandyrýar. Eziz ildeşler, hormatly adamlar, şeýle mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýas. Hormatly Birleşen Milli Ýaragly Güýçlerimiziň Birleşen orkestriniň şanly Garaşlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna gatnaşan dabaralanylýan pursatlary, elbetde, Garaşsyzlygymyzyň, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimiziň, halkymyzyň milli Ýaragly Güýçlerimizde gulluk edýän Watan goragçylarymyzyň, şeýle hem Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň Garaşsyzlyk ýyllarynda amala aşyran giň gerimli işleriniň özboluşly waspynyň beýany diýip aýdyp bolar. Elbetde, Gahryman Arkadagymyzyň goşgularynda aýdymlary, sazlary döredýän, şeýle hem Garaşsyzlygymyzy, hemişelik Bitaraplygymyzy aýdymlarda, sazlarda wasp edýän Milli Ýaragly Güýçlerimiziň Birleşen orkestriniň zehinli aýdymçy, kompozitor, sazanda General-maýor Azamat Öwlýagulyýewiň ýolbaşçylygynda birleşen orkestriň döreden aýdymlary, sazlary örän uly meşhurlyga eýe. Ine, şanly Garaşlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna hem olaryň täze aýdymlar, sazlar bilen gelip garşylanyp dabalandyrmagy toý şatlygynyň egsilmez şatlygyna şatlyk goşdy diýip aýdyp bolar. Men Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrap kazyýetiniň kazynyň kömekçisi Öwezgeldi Atageldiýew. Hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda eziz Diýarymyz, milli buýsanjymyz bolan Garaşsyzlygyň binýadyny pugtalandyrýan ägirt uly ösüşlere beslenýär. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň toýlanýan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda paýtagtymyz Aşgabatda we ähli welaýatlarda ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny açyp görkezýän täze binalaryň we desgalaryň gurlup ulanylmaga berilmegi türkmen döwletiniň aýdyň nyşanydyr. Munuň özi sazlaşykly durmuş-ykdysady ösüşiň, ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlandyrylmagynyň anyk beýany bolup durýar. Häzirki wagtda mähriban halkymyz Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk şanly baýramyny ýokary ruhubelentlikde garşylaýar. Taryh üçin juda gysga döwürde Türkmenistan Watanymyz ösüşiň belent sepgitlerine ýetmek bilen, tutuş jemgyýetimizi gurşap alýan kuwwatly, oňyn özgertmeleriň ýoly bilen ynamly öňe barýar. Hormatly Prezidentimiziň mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygynyň öňüsyrasynda, on dokuzynjy sentýabrda paýtagtymyzda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde eden çykyşynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň ileri tutulýan wezipelerine ünsüni çekip, ýurdumyzy yzygiderli durnukly we okgunly ösdürmäge gönükdirilen baş ugruň mundan beýläk-de dowam etdirjekdigini nygtady. Bu maksatnamalaryň ählisi Gahryman Arkadagymyzyň asylly işlerini mynasyp dowam etdirýän döwlet Baştutanymyz tarapyndan durmuşa geçirilýän uzak möhletli hem-de köpugurly döwlet ösüş strategiýasynda öz beýanyny tapýar. Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplyk hukuk derejesi, daşary syýasatymyzyň we diplomatiýamyzyň özeninde dünýäde ýüze çykýan ähli meseleleri parahatçylykly, syýasy-diplomatik ýollar arkaly çözmegiň täsirli guralyna öwrüldi. Şu ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Bitaraplygyň 30 ýyllygy giň gerimde bellenýär. Hormatly Prezidentimiziň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgesi bu berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe dillerimiziň senasyna, köňüllerimiziň owazyna öwrülip, belentden ýaňlanýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de döwlet Baştutanymyzyň eziz Watanymyza, mähriban halkymyza nusgalyk söýgüsiniň, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli beýik işleriniň netijesinde Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan ösüşleriň mekanyna öwrüldi. Täze taryhy döwürde ýokary ruhubelentlikde bellenip geçilýän hem-de agzybirligimizi, jebisligimizi dabalandyrýan milli baýramçylyklarymyz, şanly senelerimiz eziz Diýarymyzyň at-abraýyny, şan-şöhratyny äleme ýaýýar. Türkmen halky toý-baýramlaryny gadymy döwürlerden bäri uludan tutýan halk höküminde tanalýar. Ynha, şu günler hem bagtyýar ulus-ilimiz hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Gahryman Arkadagymyzyň döwletlilik ýörelgelerine eýerip, Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy uludan tutulýar. Ony ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen garşy alýar. Däp bolşy ýaly, halkymyz bu baş baýramyny ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny aýan edýän, ony durmuş-ykdysady taýdan ösdürmekde uly ähmiýete eýe bolan dürli maksady, döwrebap täze desgalaryň açylyş dabaralaryna besläp şöhratlandyrýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Beýik Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllygy mynasybetli gurlup ulanmaga berilýän desgalar we binalar hem munuň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle hem golaýda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäher, Bereket etrap we Mary welaýatynyň Mary şäher kazyýetleriniň döwrebap täze edara binalarynyň açylyp ulanmaga berilmegi aýdanlarymyza doly şaýatlyk edýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýunyň toýlanýan günlerinde açylyp ulanmaga berlen Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäher, Bereket etrap we Mary welaýatynyň Mary şäher kazyýetleriniň döwrebap edara binasy, adyl kazyýetlik işi üçin ähli zerur enjamlar bilen doly üpjün edilmegi bolsa kazyýet işgärleri üçin aýratyn guwandyryjy wakadyr. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň milli kanunçylygymyzy we kazyýet ulgamyny kämilleşdirmek ugrunda alyp barýan parasatly syýasaty ýurdumyzyň her bir raýatynyň hukuklarynyň, azatlyklarynyň, döwletiň we jemgyýetiň kanuny bähbitleriniň goragynyň iň ýokary kazyýet mejlisleriniň ýokary hil derejesini we aýanlygyny üpjün etmek boýunça netijeli işler alnyp baryldy. Bu wezipeler işjeň dowam etdirilýär. Biz geljekde hem kazyýet ulgamynyň agzybir işgärleri bolup, kazylaryň etikasynyň kadalaryny gyşarnyksyz berjaý edip, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň kazyýet edaralarynyň öňünde goýýan jogapkärli wezipelerini, kanunlardan gelip çykýan talaplary birkemsiz ýerine ýetirip, Garaşsyz Bitarap Watanymyza, mähriban halkymyza, hormatly Prezidentimize wepaly bolup, ak ýürekden zähmet çekjekdigimizi ynandyrýarys. Pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Belent Serkerdebaşymyzy hem-de ähli agzybir halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramyny hem-de Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäher, Bereket etrap we Mary welaýatynyň Mary şäher kazyýetiniň açylyp ulanylmaga berilmegi bilen tüýs ýüregimden gutlaýarys. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, il-ýurt bähbitli alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklara beslenmegini arzuw edýärin. Men Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap kazyýetiniň kazysy Sadykow Yslam Muhammetdawudowiç. Bu günki gün Bitarap Watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni-durmuş ösüş-özgerişlere beslemek bilen, sebitde we dünýäde ählumumy parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üpjün etmäge uly goşant goşýan döwlet hökmünde ýokary abraýdan peýdalanýar. Türkmenistanyň parahatsöýüjilik, hoşniýetli goňşuçylyk ýaly taglymatlary milli döwletliliginiň binýadynyň berkdigini tassyklaýar. Bu bolsa hormatly Prezidentimiziň tagallasy bilen döwlet Garaşsyzlygymyzyň esaslaryny pugtalandyrmak amala aşyrylýan oýlanyşykly hem öňdegörüjilikli özgertmeler syýasatynyň netijesi bolup durýar. Garaşsyzlyk türkmen halkymyzyň alnyna ak gün bolup dogan uly bagtdyr. Ol bagty biz Garaşsyz ýaşaýşymyzyň geçen ýyllarynda hemmetaraplaýyn duýup, görüp gelýäris. Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň özboluşly aýratynlygy onuň syýasy durnuklylygy, gysga wagtyň dowamynda gazanylan ýokary depginli ykdysady gülläp ösüşi, asudalygy, agzybirligi, halkara giňişliginde parahatçylygy we howpsuzlygy gorap saklamaga goşýan saldamly goşandy ýaly onuň aýratynlyklary ählisiniň bir döwlete jemlenmegi bolup durýar. Garaşsyzlyk ýyllary içinde Türkmenistan döwletimizde amala aşyrylan ägirt uly işler, ýetilen sepgitler, geçilen ösüşli ýollar asyrlara barabar gymmatlyklara eýedir. Dünýä medeniýetine, ylmyny uly goşant goşan merdana pederlerimiziň parahatsöýüjilik, watansöýüjilik, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgeleriniň halkara derejede dowam etdirmegi binýady berkden tutulan döwletimiziň ykdysady taýdan kuwwatly ýurda öwürmegine dünýäniň ösen döwletleriniň hatarynda möhüm orun eýelemegine uly itergi berýär. Pursatdan peýdalanyp Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Men Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap kazyýetiniň kazysy Annagül Begnazarowa. Däp bolup gelşi ýaly, her ýylyň tylla güýzünde, mähriban Watanymyzda mukaddes Garaşsyzlyk baýramynyň dabaralary giň gerime eýe bolýar. 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda baş baýramymyzyň 34 ýyllyk toýy toýlanýar. Ýurdumyzda Garaşsyzlyk baýramy aýdym-sazly ýokary ruhubelentlikde dabaralara beslenýär. Aslynda halkyň dünýägaraýşyndan bereketli güýzüň özboluşly hasabat pursadyndadygy nazara tutsaň, Garaşsyzlyk baýramy her bir ýurtda gazanylan ösüşli menzillere, şanly sepgitlere, zähmet üstünliklerine baha berilýän müddetdir diýsek, hakykatdan hem, daş düşmeris. Sebäbi her bir ynsan, her bir ildeşimiz bu baýramy öz gazanan zähmet üstünligi, toý sowgady bilen garşylaýar. Garaşsyzlyk biziň her birimiz üçin bahasyna hiç bir baýlyk bilen ölçäp bolmajak gymmatlykdyr. Çünki ol merdana halkymyzyň diliniň, ynanjynyň, milli özboluşlylygynyň, erkiniň, abadan durmuşynyň, millet hökmünde dowamat-dowamlylygyň kepilidir. Mähriban halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimizi mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Hormatly ildeşler, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli bolýan dabaraly pursatlarda bu baýramçylyk şatlygyna gatnaşýan raýatlarymyzyň ýokary zähmet üstünliklerini garşylap dabaralandyrýan şanly Garaşsyzlygymyzyň baýramçylygyny olaryň kalbynyň toý şatlygyna goşalanan pursatlarydygyny görmek örän guwançly. Elbetde, şeýle baýramçylyk sowgatlary bilen gelen raýatlarymyzyň hatarynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň, harby gulluklarynyň, Watan goragçylarynyň gelip, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyny uly egsilmez toý şatlygyny baýramçylyk sowgatlaryna garşylaýan halatlarynda, elbetde, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Garaşsyzlygymyz, eziz Diýarymyz asyrlar boýy edilen arzuwlaryň wysalydyr diýip aýdan çuň mazmunly sözleriniň, elbetde, asyrlar boýy gadymy türkmen topragynda ýaşaýan raýatlarymyzyň, halkymyzyň Göwün beslän arzuwynyň hasyl bolanyna, gadym türkmen topragynda halkymyzyň asuda, abadan, parahat, bagtyýar durmuşda ýaşamagynda ençeme müňýyllyklere barabar taryhy ähmiýetli işleri amala aşyran Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň şanly Garaşsyzlygymyzyň hemişelik Bitaraplygymyzyň binýadynyň mizemez derejede berkidilmeginde amala aşyrýan işleriniň hormatly Prezidentimiziň paýhasly özgerişliklerinde dowam edýändiginden, şeýle baýramçylyk dabarasynyň egsilmez şatlygy gurşalyp dowam edýän pursatlaryna gatnaşýan raýatlarymyzyň şatlygyny göreňde, hormatly Prezidentimiziň şu ýylyň on dokuzynjy sentýabrynda bolan Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde aýdan çuň mazmunly sözlerinde, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe biziň ýolumyz bagtyýarlygymyzyň, berkararlygymyzyň ýoludyr. Geçmişimizi, şu günümizi we geljegimizi berk baglanyşdyryp, mundan beýläk-de bu ýol bilen ynamly öňe gideris. Agzybirlikde, bitewülikde ýurdumyzy ösdürmek boýunça Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan döwletlilik ýoluny dowam etdireris diýip, aýdan çuň mazmunly sözleriniň, elbetde, beýanyny şeýle baýramçylyk dabaralaryna gatnaşýan raýatlarymyzyň toý şatlygynyň baýramçylyk duýgularyna goşalanan halatlarynda, elbetde, hormatly Prezidentimiziň aýdan çuň mazmunly sözleriniň halkymyzyň durmuşynda Garaşsyzlygymyzyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan döwletlilik ýolunyň dowamatynyň dowam bolýandygyndan egsilmez ruhy göterilişindedigini görýäris. Öz halkyny ösüşleriň täze belentliklerine batly gadamlarda peder dowamatynda taryhy ähmiýetli işleri amala aşyryp alyp barýan Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň halkyna bagyş eden egsilmez toý şatlygynyň şeýle egsilmez buýsançlara gurşalan halatlarynda, elbetde, Garaşsyzlygymyzyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň halkymyz bilen, Watanymyz bilen, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz bilen bir bolan bitewüliginiň.